YouTube Mirasım kanalı. YouTube Mirasım kanalı. Çağrı Amangilli, Ahunun ölümü, povest. Bereket Bina Neşriyatı, Aşıva şehri 1996 yıl. Düşteki nur huştaki murat. Savarlı bol eyepti. Matumulu. Gıngırgış gılıcını tıyırıp gelipti. Yere ak postunu giydirse de alla ziyallı. Garın gardan mı, şakar soğuktan mı garad? Gar yerde köp yattı. Bugünem şeyli oldu. Fevral ayı ortalattı. Asman hazinasından mercan däneti allı uğurdap durun yer kanatlı. Gar tozgoları şo keçerent durdu. Dıyız boyu olan galın gar hayvanu insanı ıyınzılıklanıryadı. Mal süne gidip onun meşgulünü çölde geçirip şu gün giyişlik gelen Muhammed Berdi öyün yılısına aladasılı malayım uradı yükkanın mehrine memirap erkiren yal etti. Oyunun tam gözüne uku elmedi. Bir-birinin ıyından kelle geliyen toňsuz pikirler ukuyunu alla orra koptu. Gözünün depesine dikip yatan Muhammed Berdi'nin pikirler yattımalar dünyasını alıp gidiyordu. Muhammed Berdi atadan yekedi. Yöne Hudaya şükür kakasının dirin duran 5 tane erkek doğunu vardı. Doğunlar mallarını bileleş bakyadılar. 7 hazinanın biri bulun. Musa peygamberin nazar düşen oyuncana vurum, seyretme oňurup, iyidegini yetirdim köpelmek bilen. Yapýaňam saany yüze yeter etmez mallary. Görüşü geçen 3-4 ýylda 4-5 eteden ýer köpelipdir. Kakam pahir bolun orada belki mundan artardy diýip ýatdymalar ýumagyny çeşlep ýatan Muhammed Berdi. 3-4 ýyllykda dünýäden ötün kakadan ýatlady. Kakadan ýadyna düşenine galym almagy bolan högüsli, molly ýollaşy Hojagelliň keşbi gödüňi dikelli. Muhammed Berdi alymdan suwara bolmady. Hojagelli ýaly daş ýurtlara gidip okaty gelýärdi. Emma duýdansyz gelen şu majal onuň ardy daragynyň gap beýlen palturdy. Ejetinden zıda düşüp kakasyna ýüregi ile berilen Muhammed Berdi'ni bir ölüm attan ikrany etdi. Tuýar ýa şagaly juwan geliniň bir öýüdini goýup ýa diýillere gidip okamak oňşyna agyr düşdi. Doğun urun agalary gitdi okoýnym. Bu bir Allah işidir. Başgalaryň üstünden guşamyçmy diýip ynamlaýdylar. O bolsa Taňry ýalkadan diýip oňaýdy. Muhammed Berdi oýlandy. Gör bu wagtyň geçişini. Hojagelli ýem bu Kur'anyň medresesini tamamlap ahunlyk derejesine ýetip geldi. Innol ýazda gaýşak ýaly şaraf otlary tozanyna garyp gider. Öyle pikirden hoşal bolup ýylgyrdy. Magtumuly prawynyň bir guýruksy ittir gaçyl, nedigat ýokmy ýani ärdin diýen tetirlerini aýtardy. Belki şair bu şygyryny ýazda gaýşak ýaly kitap tersine tutup ýödüni ılımly kişi taýýandyra bagşlandyr. Ahun ýoldaşyny köpden bäri görmäniniň ýadyna düşen Muhammed Berdi'niň göwüni bir hirwon küýsedi. Häzirem galyň kitaplaryň sahypalaryny döreşdirip oturunlar. Uzaklarda ýeti fesli horozyň owady ýaňlanyny. Daňam atyp gelýär. Muhammed Berdi ýady gawaklaryny ýumyp uklamagy ýanaşdy. Yeniden bäbek sürep, ejetiniň gujogyna gysylyp ýatan 5 ýaşlyja oglunyň üstüne gowja ýapyp, içinden 3 gede kulpallaryny gaýtalap, ýorgonyň üstüne çekdi. Argynlyk gony ýuwaş-ýuwaşdan ukum mannalyp gitdi. Ine goýunjy owasy. Owanyň ortasynda bir beýik depe barmyş. Muhammed Berdi şo depeň üstüne çykyp oturmyş. Şo wagt göz gamaşdyryp barýan şöklü, ýagyty nur onuň ýödüne dolap alýar. Ol hayran galyp töweregine ýokursyna siňe teredi. Gözüne ananmaýar. Görse asmanyň ganatly ak taýçanak göni ýöz üstüne inip gelýärmiş. Taýçanak şeýle bir nur saçýarmyş görün. Diňe bir depeň üstüne asyl tutuş goýunjy owatym. Golydak owarrym şol ak nura gark bolup görünip durmuş. Ak taýçanak pisaýlap gelýärdi. Hiç satdan habarda Muhammed Berdi'niň üstüne gonýar. Oňa agram salman ýere düşübem, altyn eýerli, döýüşler göwswentli, ýeňçeden uzun ayakly, başı belen çyn bedewe gürlýär. Bedewiň irişmesine elini ýyldan Muhammed Berdi asy ýüreg urýar. Galmy gözli, gyýzgylykly dag jerininek buýsanyşly bedew, kä onuň bilen deňleşip käte uýanyny süýräp, nur saçyp ýoňa garşy uş bolup uçýar. Owadan çykyp gitmese de birim onuň diýip nur saçýan bedewiň ýygynyň ylgap, dem-demni ýetmän dalyjygan Muhammed Berdi suwsap bokurdy uğrap gözüni açdy. Ýerden turdy.
Ocak başynyň aňrýanyna duran suwly küýden başyny çekdi. Suwdan ganyp daşykdy. Gaýradan tilki uýruk bolup daňatyp gelýärdi. Görün täsirin düşünden ýenidem oňly aýňalyp bilmedik Muhammed berdi, asmany seretdi. Göwnüne garly asmanyň ýenide şol ak bedew ýenip gelýän ýaly boldy. Ýegnindäki mele postuny akşamlaşdyrdy. Garyň üstüne çukur ýygy goýup, öz bedewiniň ýanyna bardy. Bedewiniň öňüne gyzym penje ot taşlap, ýegbarlan garry goýun saklanýan agylyň agdyna çyp, olaňam öňüne ot döküşdirdi. Daşarda köpeglenmän öýüne girdi. Orada ki eýem ocakda ot yakypdy. Muhammed berdi aýalyna mylaýym nazar saldy, ocak başynyň üstüne geçdi. Ertir namazyny okap bolan soň, onu şol täsin düýüş heýzana saldy. Hut şonuň üçinem, şo düýüşi ol 40 günläp hiç nerse aýtmadyk ýüregine döwdi. Ana şuna görä. Bu düýüş 40 günläp hiç nerse aýtmasaň hakykata görülýärmişin. Muhammed berdi Gaşgaşlygynydan soň bu ýerde gyssagyly şöyle mallara aýlanmaga gitmeli bolan soň dostuny görüp bilmedi. Gaşyň soňky aýy. Ýaz paslynyň başy çopan şolugyny arada hartýardy. Şeýdip aradan 3 aý töwere geçdi. Gaşy garly bolanyň ýaly nurly bolar diýişýäri. Büýüň ýaly ýütgeşip geldi. Meýdanyň at göwsüne ýeten ýaşyl ot çöpü, göwüň götürýän alelwan güller, akly farly bahar guşşagadlary, bökşöklep iki ýany at salýan oglak gudular. Bulan bari antan kalbyny heýzana salyp göwüň götürýärdi. Mele bedewini öz maýdanyna sürüp barýan Muhammed berdi. Suhty gojaly obasyna geldi. Bu oba Hojagelliň obasy. Goýunjudan gelýän atly bedewiniň başyny çekip, bir fäginde de obanyň ortasyna ýerleşýän aýyn adarlar gurdy. Bedewiniň üstüne oturan kişi aýyň deňine ýetip garanjaklady. Ýana şu oturan öýleriň bir ýerinden 10 ýaşlaryna ýigit algaçlap çykdy da Muhammed berdiň ýanyna gelip aýak çekdi. "Assalamu aleykum agam, gelinde geçin, gelende öret" diýipdirler dedi. Muhammed berdi şağa ýar ýylgyrdy. Onuň salamyny aldy. "Wa aleykum assalam. Amanlyk menim. Molla Hojagelli ahun öýdemidir. Hudaýa şükür ahun agamy öýdi. Köpden bäri gara bermediňiz. Getirin özüm atyňyzdan garyn." Mülayim kesligdekçe bedewi amatly gazyga ýiltedi. Ol mihmana ýerine düşürip uranyna öýden zire boýly, ýinçemek ak gözli, gara sakkally, agyra sypatly, mele begres tonny Hojagelli ahun çykdy. Muhammed berdi dostuny görüp begeniş dilgirdi. Iki dost uzak aýrylykdan soň gadarly görüşdi. Hojagelli ahun dostuny töre ornaşdyrylmagyň ýylgyryp görledi. "Keremli Taňry ahyr ýüregiňize mäher salyp durýar. Hene özüňiz geleýdiňiz. Hal ýagdaý bala çağa gurgunmy? Ahun dostunyň ýüzüne siňetine bakdy. Mene mal gara bile başagay bolup gara berip bilmedim. Siz göli kögrüne aýmylyňyz. Muhammedi agtarıp 2 gelek öýüňize berdym. Tagulun. Barıp gaýdyňyz çağıly aýtdylar. Ýogsa özüňiz çopan awulyny nerdiňizde? Aýdyşyňyz ýaltas bolupdym. Mal eýetiniň gözünden suw çermiş diýipdirler. Malyň müňlesin. Ya pasly malyň köpelýän nuri, maly bolmadyň haly bolmaz diýip ýöne aýtmandylar. Mene siziň giden ýaşylygyňyzyň aşagyna näme çyksagymy ýatsam tursam bilýän nälerinde bolun. Molla Hojagelli ahun dostunyň gaňyrgyşyň sowguny gaýdygan ýüzüne syňçy gözlerini Ýöňüne goýulan güllü şaýnakdan käsiri çaý goýuşdyryp Muhammed berdi. Dostuny köp garaşdyrmady. Öýke kinesi jogabyny berdi. "Ras aýdýaňyz ogunum. Malyň köpelýän döwri. Olara ýedi bermesen iş bolaşjak. Adamy ýerine düşýär. Gudulan köpsi urkosy gudular. Işe bir ýüzledibim ýanyňda gelişim. Ýörüte çagyrýan. Siz günäňizi aňsat şeýerden ýuzak golýana dersiňiz-de." Ahunyň sözüne dostlar gülüşdiler. Şaýnahardan bollum edilip töwür galdyryldy. Ýödary gurrunda o çekdi. Şöhratly Buhara, medrese, ahunlar, talip tanışlar hakynda gurrunlary Muhammed berdi gösüredin dedi. Awşamyň haýyryndan ertiýän şeýer diýilip Muhammed berdere gitmek ertiýere goýuldy. Mihman giç ýatanan molda ýyroýandy. Ahunyň ýeriniň boşdugyny görüp adadyk üýeden uka basrynyny duýdy. Daşykdy. Ahun mal gara aýlynyp ýördi, dostuny gözleşdi. "Gelinmäý täre suwun taýin etdi. Işimiz bile boluberelip, Molla Hojagelli ahun dostunyň ýerine zirli hyýy günni unutturdy.
Ertir namazından soň şahy howlukmaz isip ýola düşmek bolýarlar. Ahunyň özüne ahallan berilen iýinse bil, gamış hulak almy gözli bedegini atlanyşyny gören Muhammed berdi. Tölemene mi doğru? Bedew atlanmanyha öwrenipdir. Allah her kime bir urdan beripdir diýip oýlandy. Atlylar owadan skuranny, Agirtirin hereketi başlandy. Olar uly ýola düşenlerini Hojagelda hundamyşlyk boldy. Akşam mertätin düýüş görüp durdy onjan. Herne peýgamber ýolgudy bolaýatdy. Aýdyp oturuň diýen Muhammed Tördiň 3 aýmynyň odalyky gören düýüşi ýadyna düşdi. Ahun bedewini öz baýdaryny sürüp barýardy. Gören düýüşini boluş-boluş ýaradip gurrun berdi. Aýtsam, men bir beýik depäň üstüne azan edip bolupdym. Şo wagt asmandan şar ýal toguluk zat nur saçyp gelişine aýamy gonýarmyş. Şo wagtam sen peýda bolýarmyşyň. Muhammed berdi ýygyny eşitmäge bolupdy. Wah aýdy beriň, soň näme oturdy? Wah. Ýygyny görmän oýanyp durun. Doňjan. Ýygymy ýa ýöňümi gören düýşüňi munun 3 aýgyr gören düýşüme oşaýar. Ya Allah özüňden medet aýt wakaly, sen gören düýşüň nähil boldy. Şeýle düýüşler 40 gün aýtmasaň düýüş hakykata görülýärmiş diýen soň hiç bir nerse aýtman gezdim. Soňam tas ýadymdan çykan eken, hälim siz ýadyma düşüräýdiňiz. Ahunyň dostunyň gören düýüşini sarrak eşdedi. Onun many çykarak geldi. Nähil düýüş orda bolsun sıralaşýan dost ýaryň aýtmak pardyr. Iki ulugum sizdedir. Senin şol ak nur diýen ak taýyňy ululup çyn bedewi gürlüdi. Şar tarapa nur saçyp ähli owulumy ýagtyrlyp sap gitdi. Wah, dogonsan. Sen şo bedewi tutdurdyňyzmy? Kä ýanymda, käti öňe gidýär. Dogonsan Hudaýa şükür bir de Allah ýalkapdyr. Düşdäki nur, huşdaky muratdyr. İnşallah muradymda da ýetersip ahun wagt hoş görledi. Udyň iýinse owadan ak barmaklar bilen gürdelek gara hakkandyrdy. Muhammed berdidir Hojagellahu goýunjy owasyna girip ulanlaryna gün henir özüň görkezmäge ýetişmänni. Şo wagtdan bir toprak goňras bulup geldi, şagardap ýagyş ýagmaga başlady. Ýa-ýaşyna dem salymda edilen dostlar bedewlerini yssadylar. Muhammed Tördiňiň aýgynyň deňini ýetenlerim şoldy. Batly çykan tüpeň dedi. İr bilen öğren terseleri sürgünlerde ýırpyra getdi. Atlylar bolsa Allah'ın çygyp bolup bir-biriniň göreşlerine geň arzylyk bilen bakdylar. Bedewlerinden saparlyp düşen dostlar gulaklaryna ananmadylar. Ýene taň gerek boldy. Gapdalla köýden ýaňram çykan beýbeziň sesi olar rahatlanardy. Bir salymdan kiçik gowany suw sileden bulut nuruny ýer döküp bolan soň tüpeň sesinden gorkunnak asmanyň şahy günün görünjek tarapyna himayet gözleýänlik rawany boldy. Muhammed berdakka, boşluk, oğluňyz boldy diýip goňuştynyň oğul algap gelişine begeniş seslerini. Mualla Hojagellahu içki şahatlygyň daşyna çykardy. Berenne şükür Allah. Dogonjan ýaşadyň bolsun. Ene gördüňizmi? Şu asmanyň iýinin nurumy ýagmyr bolup ýagandy görseňiz. Gudratyňdan aýlanaýan beýik Taňrym. Taňryl kadyn sede ýeterdin diýip begenişden ýaňa degerli söz tapmadyk Muhammed berdi. Ýöňü bilen maňryna galan ýagyş damjaryny syrdy. Ýene sözüni dowam etdirdi. Ýaşy ýigit toý üstüne diýipdirler. Hem ahun toýa geldiňiz. Han o toýa girip arkaýyn ornaşyň. Öýeti mehmanyny ula goýun alyp bardy. Beý ahunyň hem işe gelip ýörenýdi. Daş keşiklerini aýryp arkaýyn ornaşan iki dostun keýip sagdy. Uly güllühüm şäýneklerden käsiri şaý goýun Muhammed berdi. Nesibetse oğlumuza azanata özüňiz bolarsyňyz. Ýogsa da oň adyna näme dakarsydy. Ahun agaraslyk bilen gyryp nat jogap berdi. Oğlunzy gady geldi. Oň ady ýagmyr bolsa göňüňiz aýaly. Ýan kyzy ediliniňizi eýýäm unutdyňyzmy? Aýdanyňyz bolsun. İnşallah her ýet bolup ýetişer. Doguluny ýagmyr ýagdyran ululuny ýylgynyň silany bolar. Bagyt kuşu. Ezirleme, kuşa bilim. Şükür eyle, ýagyş tut pälim.
Yortgun hyzmatyna iyil alkışa täşdir göwnüm. Akşemal satlyk aman geldigiydi. İki ayaklı iki ünne dileni. Muhammed Berdi Gassabyň Muhammed Gulu diýen ogly öz uğurnady. Onun bar bileni biteni şahly alaty gyrdyr. 5 tane ýöküdi, 3 tuýany, 2 erkek bilen 4 maýan bakmaly. Jigiti ýagmyr alyp gitdi. Olaň ýanyna deňduşlar ulu berdi, söýün weli daga moşuldy. Bagar pasly bolan soň daşda görek toýu şaýlanan ulu gyzak görünýärdi. Adam bu ýylgynlaryň gülleriň aýsamy, ýeriň şorunyň aýsamy garad, o kassan geçmejek jengellikde dürli guşşagadaryň saýraşýan hisleri ýegenek oglanjyklarda az ulyk täsir edýärdi. Ýöne ýagmyr görün. Ýa-da daş töwregini algyr gözülen syýyndaýardy. Eýem ýylgyň şagalaryna hüwürtge ýaganyp, mekan tutulan guşşagalaryň şagajyklary bolsa, hüwürtgelerinden kellelerini çykaryp jyk gedýärdiler. Damaşlygy geplemsek ýagmyr boldy. Ýanyna gelýän ýollaşyna garady. Ulu berdi gör, nähir daş töwerek gözellik hem gyzykly. Şu dünýäniň gyzyklygyna buýsanyp, guşlaram öz wagtyny köpelýärler. Ine ýurtgydäk sagajyklar häzir aşdyr. Eneleriniň getirjek iýimlerine garaşýarlar diýdi. Edajadan ýurtgydäk jikjikiniň sagajyklaryna buýsanyşly wagtyda sözünde dowam etdirdi. Howrukman guşsagadlar. Ene hädi men size ganatdyr guýruk biter. Allahyň beren säýätligini uçup başlarsyňyz. Sizem hatara boşlarsyňyz. Allah sizi kiçik ýaradan soň şalt ulalyp gitmäni beripdir. Eýe Muhammed Gulu juma berdi, söýün ýagmyrdyr, ulu berdiden epesler anasypdylar. Taýdylar garlawa süýen akkuş ýagmyryň ýanyna uýup gitmeýärdi. Agada Muhammed Gulunyň ýanyna kellesi gadan ýaly, burun topuz ýaly, gözler käse ýaly, aýaklary şomş ýaly ýapet ýol bardy. Iki dost otluk ýerde çöke düşüp oturdular. Ulu berdi dostunyň ýüzüne garady da sakowlap ýürek maksadyny ma'lum etdi. Ýagmyr, sen bir hili nerse guşuşalar bilen gepleşýän. Bullaysam öňüňizde de mualla hoja geldi, hunyň ýanyndan turman oturdun. Indi sen öňki ýagmyr däle. Ýagmyr mulaýym gördü. Dostunyň ýüzüne anamly garap durşuny. Sag bol ulu berdi. Sen aňypsyň. Biler bolsaň, mualla hoja geldi, hunyň öýümde gelenine men bir köşkös kanaýaly bolýan. Dünýäm giňelýär. O maňa köp saatlar bardy gurrun görýär. Hasan ýanymdan turup giderim gölün. Ýüregim alyp giden ýar bolýan idi. Ulu berdi öýe çygaklanyny. Saňa näme görýär? Ýa-da ýazar edýän gurrunlaryň diňleýämiň. Hawa ikisini medýän mualla hoja gellahun inne kanun öýümde girjek. Onuň köp saatlar öwrenip bilerin. Näme öwrenýän? Kelimäni diýdiňmi? Kelime diýmek Allah'a inanmak we öz diniň bilen kabul etmek. Onuň arapçada boldy. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Bolsa bir Allah'dan gaýry Allah ýokdur. Muhammed onuň resulüdür, ýelçisidir diýmekdir. Innem namaz okumany öwrenýän näme etmeli? Ýagmyr 8 ýaşanyň bolsa agraslyk güle gurrun berdi. İlk öyle täret kılmaly. Günnükdäk suwuň arasy mulaýym bolmaly. Soňra sanjy uýat ýeriň ýuwmaly. Täret kıljak ýeriň açyk meýdan bolmaly. Şondan soň 3 tapar ýeliň ýuwmaly. Tag elim künnü aktyrmaly. Çepeliň bilen bolsa ýuwmaly. Arasy ýer tapyp ýeliň künnükle oturmaly. Ýüzüňi kıbla tutmaly. 3 gedek tag eliň bilen agyzyň çaýkamaly. Çepeliň bilen burnuň çaýkamaly. 3 gedek tag eliňdäki suw bilen ýüzüňi ýuwmaly. Ikeriň bilen ýüzüňi tiýip almaly. 3 gedek saw boluňy, 3 gedek şep boluňy ýuwmaly. Soňra kelläňe mesih tartmaly. 3 gedek saw aýaňy, 3 gedek şep aýaňy ýuwmaly. Gusullypem bir söz bar eken, bu söz iýiniňi päg etmekdir. Täre dalyp kelle mesih çeken soň suwa düşmeli. 3 gedek saw çygynyňdan, 3 gedek hem şep çygynyňdan suw akıtmaly. Sen namaz okumak taýýar bolmaly. Namazyň kaadalary barmy? Hawa ertir namaz 2 sünnet 2 farz. Öğlen namazı 4 sünnet 4 farz. 2 sünnet. İkindi namazı 4 farz. Akşam namazı 3 farz 2 sünnet. Yatsı namazı 4 farz 2 sünnet 3 witr wajib.
Sağ ol Ýagmar. Başga näme öğrendiň? Men sana başga da bir zat barada aýdyn. Muhammed peýgamber şeýle diýenmişin. Daş bileten ursalar, sen onu aş bilurgun. İsa aleyhissalam sen bir duluğuna ursalar, onu sen ona gaýtyrdyp bermedi, beýle kinim tutgun ip götürdipdir. Hiç kim bilen öýkü kiyin etmeliler. Gahar kapırdır. Kiçigünlük ynamyň sakasdyr. Gara geçip giden ulamalar yamanlygy diňe ýagşylygyň bilen ýeňip bolar diýipdirler. Bu arada yaradan Reb, egerde öýüňizde gowy hyzmat edýäne gowy bolsaňyz, erbet, hantiň üýtgüç gedýän aýratynlygyňyz. Muny imansyzlar maşarýanlar. Ýöne men gulum murjak bolsaňyz, gowy ady gowy, erbede de gowy bolmalysyňyz diýe. Ýene de Reb, yıkılsaňyz şaltyrak tura görüň diýe. Oň beýle diýmesi. Bir närseniň göwnüne degen bolsaňyz, tiýrak barynda ondan ötünç soraň diýdigidir. Resul hemmeleriň öňünde haýır sahawatyň tarapdary boluň. Düşmanyňy da şurda onu doýuruň. Suwsuz bolsa gaanlaryň, yaman işleri ýagşylygy mukaddes ýollarla ýeňip geçiň diýip adam oglaryny aýryp geçipdir. Allah Taala bennämiň ýadygyny geçdi. Menem olan eden günah işlerini geçerini bırak aydıptır. Ulu verdi, Ýagmyryň ýoşluk güleberin gürrüňlerini dinläp durşuny doňup galdy. Egerde köpegi ýol bors, ağzyny açyp dilini tallap, ulu ýylgynyň arasyndan geçip gelmedik bolsa, agaty Muhammed uludur beýle koranlaryň 4-5 ýadym gapdarla gürrüňini dinläp oturuşlaryny Ýagmyr duýmady. Ulu verdi bolsa, bu zatlaryň habarsızdy. Ýagmyr ýoşluk gülen ýerinden turdy. Geliberiň. Biläsi uluklara giden röýtdik. Zuma berdiýän şo gara bollugy. Bu taparam suwjordy. Görlemini Muhammed uly Ýagmyr bizden ozdurypdyr. Ýagmyr Molla Hojagellahu taam köp sady öwredipdir. Ýene de bilýän zatlanmamy? Ýöne häzir bol. Bir kemede kelläň köp ölüm berip kellesi ütgäpdir diýilen sözlere bir eýe bolaýma göre. Ýagmyr mysaýyl berdi. Kelle öýül gerek almany alyp berdi, hiç tat bolmaz. Köp bilmek, ertiýeriňe umutly garamak. Ýagmyryň sözlerine hiç kimden artık goşma söz bolmady. Zuma berdi utuluny duýdy. Aradamışlyk düşdi. Enne olanlar bir-biriniň görüşlerine bakdylar. Muhammed uly boynuny ýüp taňyp, ýidip gelen eşeginiň üstünden gazaly horjun aldy. Bir gözünden tüňşäni, ak bir mata doluny, çöregini, gurduny, halwasyny, iki tane käsen çykardy. Ýagmyrym özüne aýtdyrman, eşegiň gaňgasyndan sallanyň meşigiň ak süýpüni çödüp aldy. Tüňşe hudan doğrun soň suwly meşigi türli ýylgynyň kölegleri şagadyna atyp goýdy. Gaptaryna ot ýakalýan tüňşe derew teretdi. Ýagmyr gaýnan tüňşäni gyra çekip saýatdy. Saýam öýde gaýtardy. Orta oýlanlardan her kim ýetdiňini tamaşlady. Çay içdi. Muhammed uly çay içip oturan ýene Ýagmyryň göreşlerine bulaýym bakdydy. Oglanlar teň ýatdy öwrenen howun kumagy mulagamyzyň goşgusyny eşitden nälerler diýdi. Bolýa okap berdiňe okap berýäryn. Magtumuny Pragynyň bu goşgusynyň adyna ýyl geçer diýilýär. Muny maňa Arnafiýet öwretdi. Ay tuğelim ömürde gördün. Anha görürüz. Arnafiýet güýçli kıssasy bolar diýip Ýagmyr ýoşluk gören şo goşgyny okap başlaryna Zuma berdiňiň üstünden sowuk guyruny aldy. Ey yaranlar. Pan jahan içinde. Ýagşy önür, yaman önür, ýyl geçer. Azap sözlän pisti dahan içinde. Dennin düşür. Gammat düşür. Dil geçer. Bir giden meydanlar, azayip saylar. Bina tutulgun ulu saraylar. Döwür aýlanyp gelip gider gün aylar. Ýagşy yaman nowruz, kışı ýyl geçer. Dünya gelip bar gördüğüm pıganlar. Bugün diri, erte bolsa gumanlar. Adana gurulun paany jahanlar. Yigitler gojalyp ömür sal geçer. Belek pıganyň gözüne almaz. Ol derdine lukman dermany bolmaz. Ýagşy yaman geda, şahu gulga almaz. Gara göz galamgaş, ýense bil geçer. Kimse tutup goly hally jahany. Gör ben dedip goýdy ol Süleýmany. Bağı hadan urur, solur reyhani. Bilbil yetir düşür, sergu gül geçer.
pelek, senin birdem aman eylegil. Biz nadan yetire döwran eylegil. Mağtım uli, ağarma, dihsan eylegil. Akıl huş daş düşer, senden iyil geçer. Zuma verdim, söyünem ulu verdim. Yağmurun yürekler tartıştırıcı goşa koyuşundan hoşal olup hayran qaldılar. Hem oğlanlardan ikabırra olanın mı? Başta kupur geplännen mi, näme mi? Bu gedek Zuma verdi, süýtli aşatılan fariýa gelýärep gitdi. Ömrüň uzak bolsun yağmur dogan. Oy mundan beýlegem zehinin gulaşdyn. Molla hoja gellah onuň beren ılmyndan artyk ılym berdin saňa Allah. Zuma verdi. Ulu gurlu höde ýeňi bilen burnuň aşagyny syryp goýberdi. Muhammed Gulu on bir sözlerine hayran qaldı. Görlemini. Zuma verdi. Yana hemme nerse şeyle dile edip paratıp aklı qalbersen bolmandyrmy? Yağmura beren netigadyň şuna ene menem şu şoarja gurduň bir ýerini berýän. Aydanyň gelsin dip Muhammed Gulu ýylgyrdy. Zuma verdi onuň şün gatyrganmady. Gurdu alyp agdyna atdy. Oturunlar hedere edip gülüşdiler. Gün öyle boldy. Oğlanlar maalra aýlanyp çykdylar. Çetrakda kömelek çöpläp aýlanyp ýören Zuma berdiňiň kete gatym gapdalynyň sülgüniň patardap usup gitmegi onu şarpyk degen ýaly etdi. Ol gorkup "Waýa jalo" diýdi. Oň bir hereketini orada beýle gapdalan ýagmyryň bir ösýüne otyrdy. Hatda o sülgüniň höwürtgönden usup gidenini görüpdi. Zuma berdi, sülgüniň usup giden ýerine baryp aýak çekdi. Ine taň gerek gurdy. Asyl otluk ýerde sülgüniň höwürtgösi bar eken. Höwürtgöde bir näçe ganat çykyp uçmagy ýetişmedik düýjeleri ýitije gölleriň balkyladyp durdular. Zuma berdi, net kadaryny tutdy. Ana, bulara sülgün düýjeleri diýerler. Meni gorkularça kim bolsuňa? Gözüňde görkölerini etdi. Ol ikisiniň her tane bir elini aldy. Jüýük gedip, nasy aýaklaryndan tutulup, aşağı sallanan düýjejikler göýe birinden haraýyp ýalylar. Öýlerini ýertäzi uşun penjerine düşen ýaly duýýardylar. Zuma berdi, sülgün düýjejikleriniň ogadanja keşbine üns bermeýärdi. Ýogsa dünýäde guşlaryň arasynda tawusdan soň iň zybalarynyň sülgün guşdugyny Zuma berdi bilen okmuka. Elbetde bilýänler. Eýdem onuň kalbyr pekmike. Ol elinde sülgün düýjeleri nämedirki? Anga ýagmyr häzir onuň 4-5 ýadym gapdaryndan syýynlap, şeýle pikirler kelletine urýady. Düýjejikler oň elinden sypmak üçin de daýadylar. Zarin gyýgyrşýadylar. Düýjejikleriň howaslary burada gaty edip goýa, "Ey insan, siziň bilen hiç şeýle düşmanlygymyz ýok. İlkinji gözümiz gören çağajyklanmada bir degme görýär" diýen ýaly. Ýagmyr sürgünleriň uwatly köýnek geýenlik patyrdaşyp, edýän testlerinden şeýle manada düşünýärdi. Ol şonuň şünem goksuz galmagy Zuma berdiden düýjejikleri halat etmek ýüregine dökdi. Zuma berdiňiň şolyň hereketleri. Maksady düýjejikleri howaslaryny daşdaşdyrmakdy. Erejäniň geň derligini aňan ýagmyr piçik başyny edip onuň arkasyndan geldi. Duýdan ýerden dillerini. Düýjejikleri goýber. Bularym Allahyň yaradan jandarlaryň biri ahyryn. Allah hemme zady hazaply ýaradyar ahyry. Ýagmyryň duýdanty ýaňlaryň sarty sesi ýollaşyň süňüni goşutdy. Onuň gelinäki düýjejikler götürülýäp, dyýdy ýetip duran otlugy tiňip gitdiler. Ýagmyryň duýdanty gelmegi. Zuma berdiň hayran galdyrdy. Doğrudan öýüden ýyraldy. Hırsyny işläp başyny ýaýkady. Egerde häzir ulugy berdi söýün ýa-da Muhammed Gulu şeýle hereket eden bolsa, onu olaryň ýaka tutuşyp, gyzyl ýumurga giýirişe görünip durdy. Zuma berdi ýagmyr öýüniň ýaşamyrda oňa hurmat goýýardy. Çünkü ýagmyr ýumşakdy, sadady, saýgallydy, düşünjeli, manily sözleýärdi, köp bilýärdi. Zuma berdi, uludan demallyda ýürek maksadyny aýan etdi. Ýönetýän bolaýdyňda, ýagmyr bolmasa ha, ýagmyr mysaýyl berdi. Beýle kolundan bir urunly ne ederdim? Agdyny urunu desseň ederdim. Näme üçin? Elimdäki düýjeler tapdaran üçin. Düýjejikler näme çekdiň? Öýde el uşuny saklaýan. Başka da diýen ok. Çiğeti, kuşları ýa-da düýjejikleri ýa. Ýoldaşynyň sözlerini. Ýagmyryň şiginler tilkinip gitdi. Onuň maniýasy görüşlerine bakdy. Gaharlananyň duýdurmalygy çalışdy. Ölen gowy. Ýelguşy Adam aleyhissalam yaradylyndan bäri ata saklanyp gelinýär. Sizinki ýelguşyny Zuma gellerim berdirerim bolupdy. Emma olara çiğet berip meýdanyna gezdirip bolupdyr. Eger desen häzirden ýelguşyny şey diýen bolsaň, birinizden guşun ýalty nanýagy bolar.
Yine görürüz. Eluşy eýetiniň diýenli bolmasa, görkezden aw alyp bilmese, gatylyk öwrenmese, ahyryna açgaryn doketsek bolup, goňşuň zadyny uğurlar ýa-da öz üstüne hüjüm eder. Özüm oňat bilýän näme ýerine, Juma berdiň sümüklerini hamirdek gözleri ýitelip gitdi. Garaşylmadyk burdutdy. Gorkuýda ýaly kelti öýlüp başyly, garynlak nerede öňe tarap özüni oklady. Aýaklary arpady ýaly otlukda togulanan Juma berdi. Helki eliniň gideren jüjejikleriniň birisiniň guyrugyny ýeşitlep ýapyşdy, beýlekde görünmedi. Ýagmyryň kellesine taýak degen ýaly boldy. Özüni el almaga çalışdy. Özünün 4 ýaş uly garaşdaşyny elinden tutup ýör boýuna aldy. Ýagmyr başga ýörpden opdy. Jüjejiklerden näme günah bar? Goýber. Pankelle diýsänim. Beýlekden hem aýagyny eper ýetiripsiň. O beýle gapdalla aýagyny tüýräp barýan ikinji tülgün jüjejigini ýerine alyp aýaklaryny etdi. Dogrudan hem jüjejigin sag aýagynyň butdan aşağı şalkylap durdy. Ýagmyr Juma berdi näme diýjegini bilmedi. Şonda aýtmalysyny aýtdy. Senin adamçylyk ýok Juma berdi. Jüjejiklerde näme günah bar? Häziriň gözünde ýeriňdäkini höwürtgötüne atal. Lähem gögüräň bilen bu jagadyň aýagyny döwpsiň. Bular hem Allahyň ýaşy üçin yaradan zannarlaryň biri ahyryn. Juma berdi doňup galdy. Ýagmyryň ýanyp duran göreşlerini gaýsym murda özüne çekici manynyň bardygyny aňan toňul gowşady. 70'ini düşündi. Tesini çıkarman bardy da elindäki jüjejigi sürgüniň höwürtgötüne goýberdi. Ýagmyryň ýanyna geldi. Bagyşda Ýagmyr günäm geçe göre jüjejigiň aýagy döwülipmi diýdi. Ýagmyr atyp gürlemedi hawa. Sen oğlanyň ýanyna gidiber. A sen näme? Ýerini jüjejigiň aýagyny döwüklüğüne goýmalymy? Ýok, ýok, bu bolmaz. Men jüjejigiň aýagyny odol kaddyna getirýär uğruna çykjak. Ýagmyr elindäki jüjejigi alyp owa tarap gaýtdy. Juma berdi bolsa, onuň ýerinden siňek gapçak gurbagan agyny açyşy dek agyny açyp bardy. Köp wagt geçmäke Juma berdi hokkodan tüýräp, takyrda aşk oýnap ýörün ýurlaşlaryň ýanyna bardy. Nurly kuýoşyň altyn zygalary ösüp başlapdy. Muhammed Gulu bir öýde gelen Juma berdiň keýpsi gördü. Intin sorady. Ýagmyr nerede? Gitdi. Nere öttü? Owa tarap. Näme üçin? Bilemok. Göýnünden gel Juma berdi. Göwünni degdiňmi? Bary özünden boldy. Näme tüpgün turdyňyz? Ondan özüňden 4 ýaş kiçirinden boldyňmy? Tapan tülgün jüjelenmi elimden aldy. Ol alyp näme etjekdiň? Öýdäki ýeruşymy giderjekdim. Jüjelerimi? Hawa? Sana samdyk diýer Juma berdi. Ýagmyr näme üçin gitdi göýnünden gel. Soň ýalňyşyma düşündim. Atanykda birisiniň sag aýagy döwülipdir. Birisini höwürtgötüne goýdum. Aýagy döwülen jüjejigi Ýagmyr ýany bilen owa alyp gitdi. Nire etjegini aýtdymy? Ýok. Muhammed Gulu öz aşyklaryny toplap aldy. Hiç kimden tes çykmady. Eýýäm nurly kuýoşyň hoşlaşyp barýanlygyny bilipmi, näme, töwregiň gylygasypdy. Oğlanlar mallar toplap owa tarap sürmek bile bolurlar. Enesiniň sülgün jüjejigini nire alyp gidenliginiň pikirini edip barýan Muhammed Gulu daş töwregini hediyedi. Muhammed berdi gassap doğanyny ýelbege ýatanyp, ýola tönnen häzir öýüne gelip durşdy. Aýaly Urazbeke şuň öýde guman edip alyp galan şahly gyzyl sygyrynyň dünýä iýinlerini görejigine enesiniň emjeginden emmeni uly diýdi. Gölejik soksap emen soň boýunyna aly jüýüp takdy. Gölejik gapdalla gazyga ýiltedi. Höwlüm diýip öz uruny heňlenip epetli tüý sagwarly. Aňardan gelen Muhammed Gulu gorkun öňürde etdi. Eje Ýagmyr geldimi? Ýok. Hasanen ber onu ýanyň ulak edip bir özüň goýup berýärdiň. Seni mene dişdiňmi? Ýok, mene seni mene sömmok. Juma berdi büdüräp, sülgün jüjejiginiň aýagyny nöwüpdir. Şo jüjejiniň aýagyny nep sagaryp, onu bir ýere alyp gaýdypdyr. Nire gaýdypdyr? Nire etsen Juma berdi aýtmandyr. Olar bekeje aýagyny köýüp oturan ýaly boldy. Akkaňy näme jogap berjek? Muhammed Gulu ýeňden gaçady. Tagyýaryny ýerine alyp takyr kelden diýip bolady. Ýoksa diýje, o jüjejigiň aýagyny bejertmäge da ekdäýdimki? Ine munyň başçy gep. Hani mallary güýmeň edip durwakaly molla hojagellähun mihmançyga gelmenke öýe köwüline aýdy herne diýdi. Uraz bekeje sygyrdan sag bolan tüýdüni ojokda gadyny sizip goýdy. Ojokda ot ýakdy. Guur çöp şatardap alaglap başlady. Ýylgynyň guran şeýbeklerini tarap oda güýçlendirdi. Elini ýuwdy da beýleki ojokdaky buglanyp goýulan palawyň üstüne açyp birincini agyny salyp görüşdirdi. Eşinden göwün hoş bolup
Yine de gazynyň agdyny ýunksy edip ýapyp goýdy. Ýagmyr goýunjy obotunyň çetinine ene ýabyň kenaryna ýaşaýan obodaşy Allahul Tebigiň ýanyna gelip jüýjejigin aýagyny görkezdi. Tebip ýagmyr görünnün Muhammed berdi gassabyň dogma suwuny tanady. Ýaşuly ýagmyryň şeýle haýyrly iş edişine buýtandy. Jüýjejigi tyýynlan Allahul Tebip buýtor etmedi. Ogul, jüýjejigin aýagy ha döwülipdir. Inniň aýagy bitmezmi Allahul hakka? Biter. Etüýür ýerine bola bitmejek zat bolmaz hany ol. Ýaşuly naşakaja agyr saralgy küýdejig alyp agydynyň sargysyna aýyrdy. Jüýjejigi ýagmyryň eline tutturup döwük aýagyny emabile typlaşdyrdy. Ilki bilen küýdede ardylap goýan towuk ýumurtgasynyň ýagynyň 3-4 damjadyny ýerde goýan akşam atasynyň üstüne damdyrdy. Kedijik şakgasy bilen guran gamşyň külem barmak ýardyny kesip aldy. Onu 4 böldü. Basışdırıp siňir ýal edip garnyny saldy. Üstünden taýýarlan hamirini yapdy. 4'e bölünen gamış bölejiginiň hersini hamiriň üstüne basyp 4 santy tün edişdirdi. Ýa uýun akşam atasy bilen emedilen aýazygy mehkem sarady. Ene oglum. Emi ýumuş bolsun. Ýagmyryň şagy goýun galkyny. Allah ýalkadyn, Allah ulakka. Men muny häzir hüwürtgesin elteýinmi? Ýok, inne bolmaz. Birinciden garanky düşdi. İkinciden hem üçüncü günü jüýjäni ýerden ýanyma getir. Sargysyna aýryp bererin. Üçüncüden hem sülgünler diýseň namys şoň bolýar. Ansanely ýanaşan hüwürtgesinden şo gün göçýär. Indi jüýjejik hüwürtgesine eltip oturma ýoksa da jüýjejik saňa ne edip düşdi ol? Ýagmyr ýaşula bolşy ýalgyrryň berdi. Ýaşul uludan demin aldy. Günäsine galma görjene görüň. Sen haýry iş edipsiň. Näme de bolsa 3-4 günden uçmaga taýýar bolar. Jüýjejigim hem silinkiýar atenesi bar. Çağazygynyň symat bolanyna ýürekleri para bolandyr. Ýagmyr aýazygy saralgy jüýjejigini eline alyp örtürdi. Gaýtmakçylygyny ma'lum etdi. Agşam molly, ýollaşlamayýam öýe köwlenendirler. Ýene bir gün ýörüýte ýanyňda oturmaga gelerin. Sag bolun, Allah ulakka. Elleňizde güller bitsin. Allah size uzak ömür bersin. Ýene ýüregi. Olanyň takat tapmaýady. Eger de adamy daş çykyp, hani ýagmyr oglumaň ýerinde diýse, näme jogap bererkä? Daýy aga şeň aňartyna Muhammed Tuli, Jumamrat ulu berdi, söýün nawy, süňk ýudan ýar bolşup, çuwutdyryp otyrdylar. Ýagmyr nirasmat bolluka. Çöplükde yatıp galaydymka, oň beýretmesi ýokdur diýip Muhammed Tuli gözüniň ýaşyny ýeňire süpürdi. Ýolbert garaşylmadyk ýerden ýürüp başlady. Aňardan bedew atlan adam gelýärdi. Bäden lonkullap baran ýolbert ýürmesini goýdy. Gelýän adam tanan bolarly. Muhammed Tuli dew oturdy, pikirini daşyna çykardy. Ýolbert ýagmyr tanady diýen, ýogsa ha ýürmesini goýmazdy. Bedew gelýän moğolly hojagerler bolny. Ýolbert ardyny mehmanyň sesinden dor bedewini tanapdy. Muhammed Tuli gelýän adamy tanady. Algap bardy da onu meherli garşaldy. Assalamu alaykum hojagerlakka. Sagaman geldiňizmi? Wa alaykum assalam Ýagmyr han. Besenmi? Amanet etmeň. Ýok men Ýagmyr däl Muhammed Tuli. Ha, ýören oňat. Saglyk mogul. Ýöýeler ýöýdemidir. Hawa geleriňde garaşyp otyrlar. Muhammed Tuli onuň bedewiniň jylagynyň ýedip uly agyla bardy. Bedewiň eýerine aýyrdy. Boş gazygy ýyltap, ýöňüne ot döküşdirdi. Ýene taň gerek boldy. Heni öýe girip ýetişmedik, ahunyň öňüni bir ýerden zompa çykan Ýagmyr kesdi. Gapdaly temölüp duran ulu berdiğinin eline jüýjegi tutturdu da mehmana salam berdi. Hoş geldiňiz ahuna. Assalamu alaykum diýip Ýagmyr goýa öýden onu garşalmaga çykan ýaly boldy. Saglykmy Ýagmyr han? Ne diýen howun köy öwredilenleri ýa tutduňmy? Buruşny görerek alynan rahuna ýöne harplar öwrenmek agyrrak düşdi. Berekellah senin tamada şeýledi. Eliňiz ýolgumy? 7 ýol kesilip geçiren soň täret bolup gaýtsaňam gelen soň 3 ýola eliň ýumak paradyr diýip ahun Ýagmyryň egine elini goýdy. Ýagmyr künnüge akadyp oň elini ýudurdy. Ahun ýöňüne düşüp onu öýe saldy. Derrewim daş çykdy. Oglanlardan beter ejeri Ýagmyra has goly geldi. Ýagmyr bardy da ulu berde saklamak üçin beren aýagy saralgy sülgün jüýjejigini eline aldy. Mähremene perdenden öýdürünni. Niras mahtulluň balam tassan käýinje iştipdik. Hälim gelişiňe sen toramady. Eger toran bolsa näme jogap bererdik? Nirde boldun? Juma merdi bilen näme dawga boldy?
Urad bekezi yağmur ödürünü. Yağmur ozokdayan yan odun yağıtısına elindeki cüyceği ezetine görködüdü. Ine atanlıkta suzagadan ayazığı dögülüptür. Ömürlük gordun halim Allah ulakka emetti. Ne emetti bunu? İlkiyle küydecikten yumurtlan yağı deyip akmata 3-4 damzasını damdırdı. Onun cüyceğinin ayağını sallı. Üstünden şor hamir yapıp böylecik kamışın ketinletini direk edip her kalksama tabilenin mehkam taradı. Ine bolunu. Yoksa diyece tebibin yumurtlanın yağı diyeni yumurtlan tarısı mı? Urad bekezi sağı yalil gördü. Yok oğlum. O hakiki yumurtlanın yağı. O yağı tavukta var mı? Ne at yumurtlan yağı bol ya? Onun için ayratin kaptı dine yumurtlan sakmalı. Otuda oluyor bolun son. Şo kapta yartı kesire soğukluk galya. Ene şoňa da yumurtlanın yağı diýilýär. Oň başga näme emi bar? Yumurtlanın yağı derde derman oğlum. Ayagyň agyrsa, eliň topugyň çyksa, şoňa salynýar. Onyan sam Muhammed berdi gassap ardynjap taşykdy. Muhammed tulu ezen ayda bar. Naharyň urun çyksyn. Yağmur nerede? Anha berdi. Hemişe ahun agasy gelse, derrew ýanyna gelip oturmasy bardy. Bugün näme mal bakmaya gidip ýadatdyň muny dep ýaşul ýene da ýedine görüldü. Ýok akka. Yağmur ýadatyp bolmada. Ýel ýüzüni ýuwup barjak bolup dur dep Muhammed Guli yağmura künni uzatdy. Yağmur bolsa ulugy berdi bilen jüýjejige ertiýere çenne mudar eder ýaly ketejik ýagap ony şoňa salyp goýdy. Urad bekezi gadannak palawy ketejik kep girilen agdyrışdyrdy. Ulu güllü mezmän ýuwdy. Ulugy berdi yağmurun eline su akıtdy. Palawy yağmur alyp gitdi. Muhammed Guli üzüma berdi, ulugy berdi, söýünna ojagyň başyna çökdi. Molla Hojagellähun bugün ýatymlyk gelipdi. Ol arkaýyn oturdy. Gabadyny ornaşdyran yağmury ahun sırly bakış bilen ýyndy. Hiç kimden ýetişmýärdi. Öýeti oğlunyň synyny ýanyna aňýady. Künsü ýağından bişirilen towukly palaw tagamly bolupdyr. Käşir ýerine käşiri, kişmiş ýerine kişmişi, kişde ýerine kişdeti bardy. Näçe ýetelerim, uly mezmäniň palawy ýetilmedi. Boluşdyk edilen soň ahun tögür galdyrdy. Yağmur mezmänini alyp taşykdy. Künnük bilen taňyr getirip ahun rykakalyny elini ýudurdy. Yağmurun öden birini ýuwup agazyny üçgede saýkady. Saýçyldy. Ýödary gurrun-gurrun oga çekdi. Yağmurun ýadylygy sogulup gitdi. Ol ahunyň öwrüden arap elip bitiniň ägresini aýdyp berdi. Ahun saýly käden elini aldy. Han oğul maňa elhami, soňam Ayatul Kürsü duwaryny okap ber. Muhammed berdi gassap gulagyna anynmady. Şeýle de bolsa ara goşulmady. Yağmur başatyp ahunyň soran duwalaryna başlady. Ahuna ikisine sesli okap bereyinmi? Sesli okap ber Yağmur han. Bolya baş üstüne deyip Yağmur ilki elhami, soňam Ayatul Kürsüni okap başlady. Duwany okap bolan Yağmur ikeni ýüzüne sýerli. Kakady oğlunyň duwalary lawuzly koýşyna haýran galdy. Ara şonda myşlygy Molla Hojagellähun boldy. Ene gördüňmi dogan? Bolja oğlun başda belli, tüweleme dogan, oğluň ýüzüni görüp aýtdym däl. Yağmura Allah tarapyn dehin ýat keşligi hem sesi görüp görme öle berilipdir. Ömrüň uzak gurduny ogullaydy. Ahun käsinde saýy howsly urtlady. Ahunyň dogana koşan ýoldaşynyň ogly Yağmura syn oturdy. Oňa ýene-de 2-3 tane dogany ýatdan aýdyp berdi. Muhammed berdi gassap bir kedeni synlap. Bulary azar bermäýän idi. Saýdan moşan hüm çaýyna galyp taşykdy. Yağmur uldan demallydy. Ahun aga, meni bir zat kylyklandyr. Peýgamberleriň 4 şagiýarlaryň, perişleriň kimlerdigini bilesim gelýär. Eger ýumuş görmeseňiz, şolan kimler bolup geçenlikleri barada aýdyp bilmersiňizmi diýdi. Ahun gurdelek, öskün gara sakkalyny, ýense barmaklaryny daraklady da özüniň taýýardygyny ma'lum etdi. Ondan Yağmur han, peýgamberleriň 4 şagiýarlaryň, perişleriň üstüne durup geçmek, bir her töwer kitaba barabar. Häzirler şolaryň kimlerdigini aýdyp geçsem nähil bolar? Ahtarna aýdyp geçseniz olur Ahunaga diýip Yağmur Fagiriniň aýaty bilen ýüzüni typalady. Bolýa men saňa şolan kimler bolanyny aýdyp bereýin. Biler bolsaň peýgamberler Hudaýyň ýerdäki elçileri, wekilleri, adamlara dogry ýol salgy berjiler. Şerigatyň düzgünlerini iraty düşündirmek üçin Allah'ın yerlere iyi veren adamlar taplanýar. Bir de ma'lum bolşuna göre peýgamberler ýöňden görüji bolup dine inanmayan adamlara dürli hili täsirlikler, keramatlar görkezip olary dine uýmak ünlü edip bilipdirler. Ora Allah Taala'nın emrini adamlara ýetiripdirler.
Biler bolsaň peýgamberleň arasyna İslam diýen döremezden ýöň, hatda biziň eýýämizden ýöň ýaşap geçenlerim bar. Peýgamberleň köpüsi dini tahtlanryjy bolupdyr. Olar dinin kada kanunlaryny kämilleşdiripdirler, onu sürüpdirler. Peýgamberler Allah Taala bilen täsin ýagdaýlarda duşarmyşlar we Cebrail periştäniň gollama bilen aragatnaşdy bolupdyrlar. Ene men saňa şolaň kimler bolanyny aýdaýyn. Peýgamberlere Muhammed, Dawud, Zerjiz, Zekeriya, İdris, İsa, Lut, Musa, Nuh, Salih, Süleyman, Hud, Hadır, Şeyh, Şuayb, İbrahim, İlyas, İsmail, Eyyub, Yunus, Yusuf, Yuşak, Yakup, Yahya da giriyalar. 4 şariyarlar, Pars diline 4 dost diyen man veriyor. Olar Abu Bekir, Ömer, Osman, Al-Dağı bolup, 7-nji ýüzlükde Muhammed peýgamber aradan çykandan soň häkimiýet başyna gelen Arap halifleridir. Allah Taala'nın hut özüniň ýerdäki hökümdarlary bolupdyrlar. 4 şariyarlar şeriata laýyklykda döwleti dolandyrypdyrlar we dindarlaryň Allah Taala'nın emrini ýerine ýetirişlerini gözegçilik edipdirler. 4 şariyar müňlerçe ýyllap musulmanlaryň bagtly ýaşamany galanypdyrlar. Perişteler ýagtylykdan yaradylanmış. Arap diline olara melaýyk diýilipdir. Muhammed peýgambere Kur'anyň sürelerini gowşuran 4 perişte Cebrail, Mikail, İsrail, İsrafil periştelerin arasynda hasa tapawutlanypdyrlar. Kur'anyna Hudaý 2, 3 we 4 kanatly perişteleri ýerçe edip belleýär. Olar Hudaýyň buyrugy bilen adamlaryň hemde Allah Taala'nyň arasynda itaat aratmasy bir jaý edýärmiş. Allah Taala'nın emrini onun yerdäki wekilleri bolan peýgamberlere ýetirýärmiş. Periştere giýje günü Allah'ny taryplap, ähli adamlaryň hereketlerini gözegçilik edýärmişler. Olar ölenlerden sonra gidip günäkärlere jeda berýärmişler. Ene Ýagmyrhan, häzirlik şemen şular bilen gysgarak tanyş edýän. Alanlaryň Allah ýol berse, niýeti bedenden öwrende gidersiň diýip, ahun dogonyny getirip käzine guýan çaýyny ortlady. Dogon, inni wagt bir sene bardy, töweleme oğlum meýem köp saatlar elalypdyr. Namazlary öwrenipdir. Ertir namaza başlaýbersen, inni kanly ony Ýagmyrhany ýaş oglanlara ders berýän ýere meldi. Oy olam okudun, özüne gelegini alsyn. Häzir ol ýatyp diýin zaralýan, Allah ýol berdi entek ýöňde günümi köpdür. Muhammed berdi gassap iç gotow geçdi. Eýem ahunyňam, özüňem ýer taýýar edip goýulypdyr. Ýagmyr ahunyň Oy olam okudun, özüne gelegini alar diýen sözlerini ýatlap begen ýedi. Ol şäýini käsel aýryp, agasydyr ejesiniň otowyna geçdi. Begenjine wagt bilen gözüne uky gelmedi. Ahun ýöýeti Ýagmyr bardy oňat pikir etdiler. Ahunyň ýatkeşligi, kesiniň lawazlygy bardy ýene de gurrun etdi. Olaň ikisem süýüzü kuýunyň ummanyna gark bolurlar. Ertesi Ýagmyr ertelik namazyny okandan soň eýem usmaga taýýar türgün jüýjesini götürip tebigiň ýanyna geldi. Assalamu alaykum Allahu hakka. Mene gelýän wagtyňyz ýanyňyzda häzir bolandyr. Allahu tebip dermanyny üçin toplan ot şeplerini aýratyn boguşdyryp otyrdy. Ol Ýagmyryň sözüni boş goýmady. Gelin döwlet diýipdirler. Geleniň oňat boldy. Wagtynda geleýdiň oglum diýip Allahu tebip elini ýugdy. Soňra Ýagmyryň elinde guşşagadan aýagyny çözüp duruşyny eden emimiz jüpüne düşüpdir. Ene sülgünün jüýjelükden ötüşendir. Uçmaga taýýar, ödem horoz ekeni. Guşlaryň içinde horozlar dowumly bolýar. Sülgün horozlary öýde hurtly guran soň gerinligini getirýärmişin. Bira taýus guşy, birem sülgünlüň şeý diýenligini sağa kam atan pahir aýdypdy. Ol ölemin awsudy. Ene häzirim meýdana ýatymlyk girip, dermanyny ot şöpýigine magy uğrajak bolup durdum. Deňe saňa garaşyp otyrdım. Bulary düýün golay goltumdan toplaşdyran oldum. Bar oglum guşuň wepaly bolsun. Ýagmyr tebibe ýüzlendi. Allah ulakka. Oň ýal burada häziriň özüne öýde ýeliňiz öle ýokary uçuryp görüň. Eger bolsa aýdyşyňyz ýaly bolar, bolmady howsarlaryny gözlemeň uğruna çykar. Alyň, hany uçuşyna bir hine deriň. Allahu tebip Ýagmyryň aýdyşy ýaly etdi. Sülgün ýokary uçup gaty-gaty saýrady da tebibiň igidesine gondy.
Hedredip sayrada da usup gitti. Yağmur onun üçün bozulmadı. Allah'ul tebip bile hoşlaşıp öylerine geldi. İnnol kuşunun usup gidenine bira begen yadi, biram kıynan yadi. Kamıştan yatan kuş söğürt gözünün boşap qaranına kıynanıp içine etti. Ol birden deydin epti. Gözüne ananmadı. Ovanın çetinden neyse sağını bir mengdeş tam keppeğini geçip eyetinin yatap verin hüvurt gözünün içine gözünü balkılladıp duran ayağı kuturan sülgününü. Yağmur hem begenini hem gözünün ovahı doğulun yaşı yengülün tüpürdü. Kuşu elini alıp on gülün gepleşti. Eğer de men sen taşlap gideysem, sen ne hediye getirerken, o kuşu hiç kimin el yetmedi yali hüvurtlayanı özün yatan. Bana sen bir yağıtı zahanına dünyanın gödürlüğüne görk koşup yaşayacağın devam ettirsen bolunu. İşte mi oğudan zahor oldum? Yağmur bugün nakin etti. Kamıştan yatan hüvurt gözünü ulu erik ağzının dipetine çıkarıp iki ulu şahanın ortaluğuna mehkem danıp koydu. Bu onun şemal haratattan hovatelin yanıgıdı. Sondan her gün iyir bilen ulu erik ağzının üstünü sülgünün sayrayan seri udokları yanlanıp başladı. Sülgün Yağmur'un sözlerini düşünürnek öz gününü özgür vurdu. Yöne Allah'ulu tebibin aydışı algırlı. Sülgün horodu köyünü hüvurt gözünün yanından özü tiyadi hüvurt gelip başladı. Ahun şagirdine ders veriyor. Yunus balığın karnına ente tupkan okan geçti. Mağtumulu. Ozegirli Ahun'un aydan anne gününe bir gün kaldı. Yağmurun kakadı Muhammed verdi gassap ezeti oradiyeka dağı düğün oğlunun yoluna aydan zanıtına verdiler. Huda yoluna zepparişan Yağmur'a akpata verdi. Ona ilham bilen Ayatul Kürsi dualarını okudup borun son buyson süreygini kaktı. Ömrün uzak kurdun hanı ul. Huzegillahun sen marada ahlas bilen yöne yere gurrun vermenikin. Muhammed verdi. Oğlun yolu ak kurdun. Allah'ın ona veren günleri manilik hem hayırlı geçtin. Sana adamların köngüllerine vasvas salayan, zanların ve adamların şerrinden pena dileyen. Dan yağıtının tanrısından, Tanrı'nın yaradan rahatlarının şerrinden, Garankı gecenin dünyanı garankırık gülü örtün vaatının akşerinden, düğünleri, zadılayan tölleri, okap süfleyen hatından şerrinden, görüpçülük eden vaatının akşerinden pena dileyen. Okan nurunu, Kur'an-ı Kerim'i doğruyat bilen adam olun. Allah öz penadını saklasın. Tabi olun işanağı. Aydanlarınız Allah eşitinleyip Muhammed verdi gassap zeppar işana minnettarlığını bildirdi. Anne günüdü. Bugün Muhammed verdi gassabın başkaları için şahatlıklı günü. İyir bilen teyade hüvurt gözünden çıkan tülgün horodu. Teyade tapan yollaşı bilen gedek sayrayadı. Yağmur teyade kırıp borun son tülgünlere bu sonuçlu bakıp yürep kayıttı. Demek Allah'ul tebip rafaydan eken sülgün horodu özünü tay tapıptır. Ayda süre Muhammed verdi gassab hem teyade kırıp geldi. Atalıoğul ertir namazın okap bulup sağ için onlar yolu düşmeyen arada süre olurlar. İki közölün ağla horcun bedevun yerine koyuldu. Bir bedevu iki olup atlının Atalıoğul hostarlardır gongşu olamları ak yola sarıp ak arduları bir silah uğrattılar. Yağmur uzun boylu olmadı. Boycan kişidi. Ağacet, topoz burunlu, giyin qabaklı, gürgaşlıdı. Qara gözleri mıdama ışnaqlıdı. Yüzü şəhredik hem mıdama nurludu. Mıdama oylunyadı, kalıp yakdı. Vaqtın geçtiği tayi pikirleneceğini artyadı. Az vaqt maşlığı Yağmur oldu. Akka, men o yerde ne yaşvat okumalı olurun. Muhammed verdi gassap ukudan oyunun yalı oldu. Ha, sen mi? O yerde mi? Ve oğul şuna soğulamanırın. Hasan, eneyini sen moğulluluğa yetiştin Yağmur diyense okumalı olursun. Qalandan baranımızdan son aytmasa sonra deysen sonra ayarın. Yağmur hoğuluktu. Yok, bu bir hili vurrakka. Maksadım okumak koy, ne şoğun oku deyse oka vereyim. Munun mollu. Yoksa diyeceksin seni Arnasiyitten Mağtumulu Pragiyanın şığırlarını yat bella varıpsın diye görüş olsun mu? Şeyler evvede. Neyse hoş günü ürünün. Ona olayı var. Tüğülü mü? Yağmurun kakadı yorgulap barayan bedevunun badını hayırlıdan yal etti. Hanonla şahirin bir şığırını dinleyin deyip sağ çığırının üstünden oğluna sonra olgaradı. Bolya hakka, gereğin şığır bulsun neydi de, Yağmur Mağtumulu şahirin doğun hana diyen şığırını sezine bat berip lavuz okap başladı.
Ýagmar şygyr okap boldy. Kakadynyň aýtjak sözüne garaşdy. Aşaklyk güle ýegilip oňa manilik etdi. Oğlun gözüne alınmadı. Onun ipey gurusy, gadan ýaly kelleli käse ýaly gözlü kakady hamsyp iki gözüniň owasyndan ýaz ýagşy ýaly syryp gaýdan düýmeleri ýeňil öpürdi. Ýagmyram muňa bozuldy. Kakadynyň näme üçin agly ýanyna bardy oýlany, taklanyp bilmändilerini. Näme, bir ýeriňiz agyryp başladymy? Bolmasa ýerinde dolan aýaly. Allah ul tebibe barıp özüňi görkezin. Ahunyň ýanyna baany bolmasa inni kanyna da eltäýin. Muhammed Tördi asap uludan demin alady. Ömrüňiz ok bolsun oglum. Men hiç ýerim agyrynok. Eger ömrüne şeýle şygyry birinji ýola seni neşde oturuşum. Dogrudan magtymulagamy şeýle diýip ýatypmy? Diýdi. Hawa, oň ähli şygyrlary insan kalbyny joşa getirýär. Berekella, berekella. Hala Molla Hojagellahu hujurlary. Adan aýdylýan münmer mesjidi gurbagly görünüp başlady diýip Muhammed Tördi asap bir de gunzulagyny çekip ony saklady da oğluna ýönendi. Endi men biraz aýagymy ýazmak üçin ýöräýin oglum. Ýok, bu bir hil bolar hakka. Siz berdiň ýörep barsaňyz menem bedegiň üstüne galany alyp gelen ýaly bolup barsam, oğlanlar ertir-kun maňa näme hil gararlar? Anhazykka gowy men ýöre berýän diýip Ýagmyr bedudan syryp düşdi. Kakady oňa kelam aýtmady. Ýagmyr apaň ädimläp aýagy täze sarykly ýeňil gopýady. Kellesinin näksünlälenip keşdeneden takyadan eline alıp, onun iç yüzüne derzigen maňlaýyny sıyırdı. Oýunca obasynyň gelenler, hüjrelöň derwezine ýetmän bärsine durdular. Bedo gadyga ýiltelip, eýer aýryldy. Bularyň gelip duranyny gören Molla, beçe gaty ýörep bardy da, mehman geleni habar berdi. Molla Hojagellahuň üst başyny oňarşdyryp daşykdy. Hoş geldiňiz Dogonjan, hoş geldiň Ýagmyr han. Gelin nöwlet diýipdirler diýip, Ahun ataly mehirle garşaldy. Olaram onuň bilen gadarly haranmışdylar. Dogonjan, Ýagmyr oğlumyzyň keýpine ähili. Öýünden sorap görüň Dogon. Ahun gapdarlap ýörep gelýän Ýagmyry bu sonuçly wagtda ýagdaý niçik? Şükür alhamdulillah ölen oňa tahuna. Öwredenlerimi bekallyňmy? Şeýlere göze. Berekella Ýagmyr han. Asyl senen hem işede tamam bardy. Anha şu hüjret ýeňki bolar. Ýagmyr han, goşlaryny goýuşdurdy, nahar etjän oğlanyň okoýuşlaryny gör, olar bilen tanyş, töwre usyňda. Ahun ýanyna Muhammed berdi gassap alyp öz otagyna bardy. Ýagmyr Ahunyň diýeni bilen boldy. Ol elki daş töwre usyňda, gurbaglyk. Anha Ahunyň münmer mesjidi. Anha da bir-birler bilen deňze tepleşdirilip, ahlas siňdirilip ýene dördür 40 sany hüjre. Olar bir meňdeş salnypdyr. Gün ortasyna dergede goýulypdyr. Hüjreleriň içi 3 ädime barabar. Her biriniň gapdaryna ot ýakar ýaly mory tüsleşkary bar. Şol hüjreleriň goly demir gadygyna başga da pes sezip 16 sany hüjre bardy. Gözüň ynany ýaly. Taliplerin okuyan hüjreleriň iç ýüzleri günne göre mahsus bolan nepis, gadar nagaşlarla beleripdir. Hüjreleriň her biriniň tekselerine Arap elifbisinde ýazylan kitaplar goýulypdyr. Anha şu hüjreleriň gory günne görünä boyu 40 ýadım, ýene 40 ýadım töweregi, durnan gözü ýaly suwly, kaşan hogu görüni haýran edýärdi. Ýene ýapda suw ýok wagty, o wilatam şol hogudyň suwuny alýardy. Medresanyň howlusyna erik alma ýaly ýügüri baglaram bir öz boluşly gelişik berýärdi. Bilim sowud almagy gelen talipler agdy berdi. Olar ýol ötünden, temennitden, pendiden gelipdiler. Ýagmyr ýentem täsin zatlary alarak gözü bilen syňlaýardy. Talipçilerim bu görme oy siratly olana syň sözlerini dikýärdiler. Ýagmyr uňdy elip biler daşyndan batly tesir oka oturan orta boýly ogluny haklandy. Oňun tüni böldü. Assalamu alaykum. Oğlan hem sen boldy. Olam Ýagmyryň sözüni gaýtardy, elini uzadyp görüşdi. Assalamu alaykum. Sizem bilim sowud almagy geldiňizmi? Hawa, nigden geldiňiz? Oýunca otunyň geldim. Adyňyz näme? Ýagmyr. Ören ýagşy. Men adymam Kadir berdi. Penniden geldim. İki oğlan şet gözürede köp zatlar bardy görünetdiler. Eýem howluň günne or tarapynda miweli baglaryň gapdaryny iki tany ulu gadyň atarlypdy. Aşper Zumagelli kömekçisi nazar bilen bir gadyny palow, birine de soru taýýarlady. Beri gelýän märeke kim-kimden köpelýärdi. Gozalar toplum bolup oturdular.
Gızıklı gurrun ediyadiler. Gozalaryň köpüdi mardan gelen Moğollu Türahun bilen Moğollu Hocagellahu'nun manil töhbetlerini dinleýärdiler. Burdotdan peýdalanan Moğollu Türahun aşaklyk bilen Muhammed Berdi Gassabyň dygyna ýelini goýdy. Ýogsa da Hocagelliň aýdýan oglany sen dowmaňmy? Hawa ýanyň bile getirdiň emmi? Hawa ýanyň bile getirdim. Nirede? Muhammed Berdi Gassab taş töwrüne etdi. Ýagmyry medresede okap ýüren taliplan kýar ak selle ak köýnök ak balak geýnip bere gelýänden geline su akydyp ýördi. Şeýrede bolsa kakad ogluny tanady. Şondan soň Moğolly Türahuny ogluny görkezdi. Holha, şo berik gelýän udyňok nerse biziň dowmamyz bolmaly. Muhammed Berdi Gassab ogluny ýanyna çagyrdy. Onu gapdalyna oturdup Moğolly Türahuny tanyşdyrdy. Ýagmyr taliplaryň ýanyna bardy. Moğolly Türahun ören gowy edipsiň Gassab. Yüzünü görüp aýtdym däl gülün. Oğlum gözlerini çözülmezi kıyın umman var. Meherli gözlerin sırlı bakışı var. Oğlum sesini dinläp göräýsek nähil bolar? Başysyny ajap bolar. Moğolly Türahun nep. Muhammed Berdi käsini näp şaýdan ogurtlap durşuny aýtdy. Anny güni Moğolly Hocagellahu'nun medresesi köp adamly boldy. Moğolly Türahun diýen etdi. Ýagmyr Magtumulynyň 4 şygyryny labazda okudy. Hasan ol şahyryň dogun hannyň şygyryny okanyna Moğolly Türahunam ogadan gözlerinden syryp gaýdýan ýaş damjalaryny saklap bilmedi. Ol ýagly güli gözleriniň ýaşyny tüpürip durşuny eneýini göz ýetirdim. Allah uzak ömür bersin ogluňa. Aslym munyň ragat labazly sesi bar eken. Ogluň geljegi bar dogun idi. Bu sonuç bilen sag elini ýagmyryň egnine goýdy. YouTube Mirasym kanaly. Sırlı dünýäniň içinde arkaňa ýük urulan, dünýä şeýle gurulan, känäl bile berilen 5 günlük döwranlar. Şähribostan. Wagt tiýip geçýärdi. Ýagmyryň eýýän bilim soňudalyp başlandygyna Moğolly Hocagellahu'nun näleýsem taliplerim dol göz ýetirdiler. Medresede talipler ders berleşinden ýagmyryň göwüni suwuşdy. Ahun taliplerin äresine deň göz bile garaýardy. Deň ders berýärdi. Täze gelininden minämemi ýagmyr edilýän talap güýçli duýulýardy. Tapak sorulmak geregi ýagmyra geldi. Ahunun Moğolly Mıssa harplyk kitabyndan elippi harplarynyň ýazylyş düzgünlerini soruldy. Hani ýagmyr Muhammed Berdi ogly elippiň aýdylyşyny aýdyp ýazyp bersin. Talipler ünsü şuna beriň diýdi. Ýagmyr Moğolly Hocagelli Ahuny çekinmän jogap berdi. Arap elippisiniň 28 san harpy öğrediler. Harplaryň aslyn hem üstünlü ýazylyş hem aýdylyş ýoly bar. Elippi şulardan ibaret. Elip, B, T, C, G, H, H, dal, dal, ral, sal, sin, shin, sat, zat, tay, zay, ayn, şayn, kap, kep, lam, mim, nun, waw, alahi, lam, elip, la, ya, ya. Elippiň üstünde bellik bolanyny a bolýar, aslynda bellik bolanyny da i bolýar. Berekella ýagmyrhan, köp ýagşy. Tölemi anammy öýdäňe minnetdar. Dersten daşgörse bir soraw. Kur'an-ı Kerim'in birinci sayfasında hayta ayet var. Ýagmyr köp pikirlenip oturmady. Kur'an-ı Kerim'in birinci sayfasında Alham ayeti vardır. Ýagmyryň ayet kimin lawazly koýuşyna mail bolan Moğolly Hocagellahu'nun taliplerim şat bolurlar. Kim-kimden köp zatlary suwary öwrenen ýagmyr taliplerden taýlandy. Ýetidehin oňa awra getirdi. Bu orta saada hoşgulaw ýagmyryň köp zatlary bile herjine getirdi. Bugün Moğolly Hocagellahu'nun taliplerle geçýän dersi edip barada boldy. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Biler bolsaňyz her bir musulmany azdyrmak üçin şeytan elmidam onuň ýanynadyr. Egerde her bir nerse namaz ýa-da Kur'an okujak bolsa, ýa-da bu ýanky sowaby işleri başlajak bolsa, şu jümläni berip bilmelidir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Manisi daşlanyp kowrulan şeytanyň şerrinden Allah'dan pena dileýärin. Her bir nerse şu jümläni gaýtarsa, oň ýanyna hiç bir şeytan durmaz. Ýygy süre şu jümläni aýtmalydyr. Bismillahirrahmanirrahim. Manisi
Meherwan we rehimdar Allah'ın adı bilen. Muhammed Peygamber aýdypdyr. Her bir haýyrly we peýdali iş Allah'ın adı bilen başlanır. Şol işin kämil bir zay bolmagyna Allah kömekçidir. Her kime Allah Taala kömekçi bolsa, ol adamyň başlanyşy hem işara waç bolar. Gadyr talipler. Allah Taala'nın penakary Muhammed Peygamberi hem de ähli musulman birnilerine ilkinji buyrugy okumak ýazmagyňyzda zerurdyg hakyndaky ayetlerdir. Allah'ın emri boldy her bir musulman üçin aýal erkek ýaş ugarry farky ýok. Ýa-da bir zay edilmeli farzydyr. Muhammed Peygamber öz mübarek hadislerini aýdan tallançakdan gabr etşeni ilim öwrünün. Her bir musulmanyň aýalyna, erkegine ilim öwrenmek farzydyr. Umuman, İslam dini ilim we bilim dinidir. İslam dini, musulmanyň iki dünýäden hem abad etjek dinidir. İslam dini pany dünýäde her eşretli we rahat durmuşda ýaşamak üçin şu dünýäniň ilmini öwrenmegi her musulmana farz edýär. Kıyamatda baky dünýäde hem bagtly bolmagy, ahirete düşen gerek ilmleri öýüne almagy farz edýär. Mahlady bilir ki, iki dünýäniň ilmyndan hem sowadiýetik, şeriat hökümlerini doğru bir zay edýän arasy ahlakly, ansaply hem de halal hon, belent adam kärçilikli insan perwer saada, açyk göwnüli adam, İslam görkezmesi aslında kämil musulmandyr. Eger İslam bolmasa, Allah'ın peygamberi, dini imany, halal haramy, günän togap seljermek mümkin däldir. İslam dinine Hazret Ali radiyallahu anhu şeýle diýipdir. Ilim mallan 7 mertebe berentdir. Birinji, ilim peygamberiň mirasy. Mal bolsa, paşalygyň mirasy. İkinji, ilim ýer güne näçe köp berseň öwretseň, ol şonça da artar. Mal bolsa, berseň tükener. Üçinji, mala taksy gerek. Ilim bolsa, eýetine taksydyr. Dördüncü, mally adam ölse, malyny mirasçylary paýlaşarlar. Ilim bolsa, gabrda eýetine kömekçi bolar. Beşinji, maly musulmanam käfirim ýygnap toplap bilýär. Eýetini iki dünýäde hem bagtly diýen ilim bolsa diňe musulmana netip edýär. Ilma ähli kişi mätäşdir. Alima ähli kişi mätäşdir. Baýy bolsa mätäş kän däl. 7. Kıyamet günü ilim eýetine sırat köpürdinden geçilenine güýç kuwat berer. Mal bolsa eýetine köpürden geçmäge päsgel berer. Biler bolsaňyz, İslamda edip barda parasatly sözler aýdylan. Bir pähme ser salyp göreliň. Eled bu şejeretun vel ilmi semeretun. En lem yekun şejerestun keyfe semeretun. Manisi edip bir daraýtdyr. Ilim onuň miwesi bolsun. Ene bolany. Kimde özün derdeser edýän suwaly bar. Ýagmyr Molla Hojagellahu öýlerine gelenine özün derdeser eden suwallar berinem bolsa. Häzir bolun çekinýärdi. Şeýlede bolsa, ol ýüregine daş baglap özüni ilerledi. Ahun aga meni bir zat gyzyklanýar diýdi. Ahun ýagmyryň görejinden manyl suwal berjekdigini aňdy. Aýdyp otur Ýagmyrhan. Taif'tan gelenden soň Muhammed Peygamber agşam agasy Abu Talib'in öýünde görendigi şu arada aýdyp berýärsiňiz. Ha, näme boldy? Geçen akşam bu arada taliplere bilişim serek gurrun verdim. Olaň şunny geňlenlerim boldy. Ahun aga çağı ýalyl gördü. Ýagmyrhan, Muhammed Peygamber barada aýdanlaryny menem diňläýin. Waka näme barady? Ýagmyr ýurlaşlarynyň güllerine maniyeli garap çykdy. Eýem sanlyja wagtyň içinde ýagmyr gowy taraplar bilen öýden alypdy. Onuň ýurlaşlaryna bakmagy, maňa aýtmagy ruhsat ediň diýdi. Hemmeler birden başlaryny atdy. Ahun talipliň bir hareketlerini bir bakışda aňypdy. Ýagmyr uludan demin alyp Muhammed Peygamber baradaky bilýänlerini gurrun berdi. Muhammed Peygamber Taif'tan gelenden soň akşamlyk agat Abu Talib'in öýüne barýar. Ol ıskınmıdardan kaçan soň diramasy nähoş ýagdaýda şalyň üstüne gurt bolup ýatyp galýar.
uklap yatirka gen düşürýär. Düşünün ol Käbäniň özündemiş. Şoňa Cebrail perişte oň ýöňüne ganatly ak tulpuraty getirilmişin. Soňra Muhammed ata menip 7 gat asmana aýlanyp çykanmış. Peýgamberler Adam ata, Ibrahim, Musa, Harun, Yahya, İsa, Masih güle duşupdyr. Şonda Adam ata oňa indi munun beýlek menem geçip bilmeýän. Egerde geçäýsem güneş ganatym köýdürer diýenmiş. Şonda Muhammed Taňrynyň tagytyny görünmüş. Şol tagyt asmanyna 70.000 perde bilen gurşulanmış. Onu şol ardyly mekana beýik gudrat ýetiripdir. Hasan Muhammed peýgamber oýanyp gözüne açanna ýö tarapdarlara näme diýjegi aýan bolupdyr. Ol musulmanlygy ýüzlenip onu kytany maslahat beripdir. Birinji, siz ýalyňy Taňra diňe täk öýüdi bolun Allah tygynyň. Ikinji, ateneňizde hemişe mehriban bolun. Üçüncü, doğun garnaşlaňyza kömek edin. Dul biçärelere we musapirlere medetkär bolun. Dördüncü, gysganç bolmaň. Ýöne esiripçilige de ýol bermäň. Beşinji, çağalyňy garyplyk sebäpli öldürmäň. Altyncı, utanışsyz, haýasyz, edepsiz bolmaň. Yedinji, ýersiz ýere gan dökmäň. Sekizинji, yetim ýetirleň malyna puluna göz dikmäň. 9-njy, Hudaýa sığınmagy hemişe berja edin. 10-njy, söwdegar bolsaňyz, dogry ölçäp, dogry çekin. 11-nji, eşden her bir gepiňizde derrew ynanyp bermäň. 12-nji, tekebbür, şöhrat paraz öwünjeň bolmaň. Musulmanlar üçin her günne 5 wagt namaz okumagy, bir ýylda bir ay oroza tutmagy zerurdy hem şunday edilýär. Muhammed peýgamber magraja çykanna 43 ýaşynda ekeni, magraj basgansak göterilmek diýen maňyny berýär. Ina ahuna geçen akşam taleplere şular barada gurrun veripdim diýdi. Ýagmyr oturun ýerine salaja gowsun. Ahun tezden ütgetmedi. Berekellah. Berekellah Ýagmyr han. Gördüňizmi oğlanlar? Boş wagtyňyzy başarsaňyz tapakdan daşary kitaplary okumaly. Kimin bagyty şup gidip bilse Buhara, heýwe medreselerine köp zatlar sorulýandyr. Bu arada wagara beýan edeýin. Talepler begenişip ulagat diňlediler. Muhammed milady hasabı boýunça 570-nji ýylda Mekkede dogulupdyr. Şoňat araplar öýlerini 2 peýgamberiň, Nuhun hem de Asmaýlyň neslinden hasaplanmışlar. Asmaýl öwlatları kem-kemden öýlerini Kureyşler diýip atlandyrdylar. Ula abriýe bolan soň däwe görä Mekke'niň häkimi hem Käbäniň gödegçisi şolardan bellenýärdi. Muhammedin garraty Abdulmutalib Kureyşi tiresiniň başçyny bolupdyr. Hut şonuň üçin ol Käbäniň wezirligine bellenipdir. Kureyşler ensime tirelere bölünip ýöz-ara dynyňy goýup galmagy artypdyr. Şo döwürde Abdulmutalibiň 12 ogly bolupdyr. Oglaryň arasynda Abdullah özüniň akyllylygy bilen tapawutlanypdyr. Ol görmegi ýigitdi. Günleriň bir güni Abdullah öz tiresinden emine diýen gaýda öýlenýär. Köp wagtdan soň zira boýly ziba geliniň ýanyna perişler usup gelipdir-de, "Seniň ilkinjiň ogul boljak. Seniň adyna Muhammed diýip at goýgun" diýip tapşyrypdyrlar. Şo döwür Eminäniň adamy Abdullah bir işi çykyp Şama, Siriýa gelerenje gidipdir. Ol ýurduna gelýär, ýoluny ýasaglap Medinede şehit bolýar. Şeýlelikde o pahira perdendini görmek mesele etmeýär. Açanna sağa dünýä ýerenden soň perişler onuň başyna saýa salýarlar-da, gulagyna hamd etýän okuýarlar. Şeýle hem Taňry Tagala äli peýgamberleriň iň oňa sypatlary şoğlanjykda bolsun diýip emredýär. Şondan soň Perwerdigäriň himayet bermegi bilen Adam atanyň o gylyk häsiýetleri, Şişiň ilmliligi, akyly, Nuhun batyrlygy, Ibrahimyň rehimliligi, Asmaýlyň malaýymlygy, Ishagyň pesperliligi, Lutyň parasady, Ýakubyň taňrlygy, Ýusufyň görk görmegi, Musanyň sabyrçylamlygy, Ýahýanyň durnuklygy, Isanyň dönmezginami, Daniýanyň mehribi ýüregi, Aliýasyň aly jenaplylygy, Dawudyň haýır ihsanlygy,
şu aýbyň ussatlygy, Yunusyň halymlygy oňa mesler bolýar. Çağı bulunduğu baradaky habary Sapar Abdul Mutalib getirýär. Ol begen ya. Gözüniň owasy ýaşdan bolýar. Abdul Mutalib çağany buýsan süle göterip Käbe getirýär. Şo wagt ol Taňryga şükür aýdyp, çağızyň adyna Muhammed diýip at takýar. Şo döwre şeni hiç bir nerse Muhammed diýen at takylmanmyşyn. Başga atyldadylar kimin Emine çağatyna ýeneke tutýar. Ol ýeneke Halima diýerler. Halima çağazyga terbiýe edip bermek üçin ýola bolsun alyp baýdýar. Halimanyň maşgulaty garyplyk tirarly, gün güzerany zordan görýärdiler. Ýöne näme üçin Muhammed şolaya gelenden soň bozugyň oğdu algulaýar, öýüň ýagda ýözgürp başlaýar. Arsygaly semiremeni getiripdir. Gesileriň süýdi köperipdir. Halima Allah köp görmesin ýerine. Bu çağanyň aýagy düşdi diýýärdi, buýsan bärine gurrun berýär. Halimanyň 3 ogly bolupdyr. Olar Muhammed bilen oýnardylar. Muhammediň çağı hüwgeti artypdyr. Köp zatlar barada galyklanypdyr. Günleriň bir güni çağalar oýnap ýör eken. Şo portotda gar ýaly appak kanatly mewjudatlar gelipdirdi. Muhammedi götürüp goýa galypdyrlar. Biýagda gözlerle gören çağalar gorkuşup Halimanyň ýanyna ylgyşyp gelýärler. Bolun ýagdaý aýdýarlar. Hasan Muhammediň goýokdan gaýdyp geleni gören Halima oňa hüwget süreýlerini. Seni goýa götürüp alyp gidenler kimler? Olar perişteler ekeni. Olar ýüregimi nura doldurmaga gelenler diýip ol jogap berýär. Halima bolun wakany hiç kime aýtmadygy oglanjyklary mehkem tapşyrypdyr. Şonundan Halima ogluna hiç kessen göz dildegmezligi barada ul alada galýar, oýlanýar. Burun Halima öz adamyna garapdyrdy. Muhammed deň duş oglanlaryny meňdemeýär. Onuň hereketleri de ýetgeşik. Oňa terbi berip biljegimiz bilmejegimiz gumana. Gowy wagtyna ýenetini eltip berelipdir. Şeýlelikde 5 ýaşyna ýeten Muhammedi ýenetini eltýärler. Näme üçin ýenetiniň gelini köp bolmaýar? Onuň sebäbi bolupdyr. Şo wagt Emine äri ýüren soň ýürek ketenen duşar bolup mizalty ýagdaýdady. Öýdün ýel alyp äriniň gabryna ziýaraty baran Emine şo ýerde de müdümürük gözüni ýumupdyr. 7 ýaşyna ýeten Muhammed ýetim galypdyr. Emine aradan çykandan soň oňa ata seredipdir. Abdulmutallab hemişe Käbäniň öňünde ýaşulylar bilen maslahat edipdir. Muhammed orada bir gapdarla oturup ünsüle olan gurrunlaryny dinläpdir. Ata soňa Ahmet diýip buýzanypdyr. Atyny diýipdir. Gazakly gurrunlary aýdyp beripdir. Emma bir ýyldan soň Abdulmutallib hem dünýäden ötüpdir. Soňra oňa Kakagynyň dogany Abu Talib howsary edip başlaýar. Mekkäniň häkimi, Käbäniň weziri bolan dünýäden öten Abdulmutallibiň ornuny Abu Talib dolandyryp başlaýar. Muhammed köp pikirlenýärdi. Kän ratlary göz ýetirmäge çalışýardy. Ol giyin açyk asmanyň astyna oturup hüwet süren göýüňi ýynlaýardy. Hudaý hakyna pikirler derýasyna guluşlap ýürýän ýalydy. 12 ýaşyna ýetende Muhammed kerwena goşulyp daýatynyň ýanyna Damask diýen ýurda fiýagada ýol rowany bolýar. Kerwen ýol aşyp Barsa diýen wadathananyň goleýyny ýüküni ýazdyrypdyr. Kerwen şo ýere gelýänçe Baheyra diýen bir rafik ýollaşy asmanyna bir ýörek toppak buludyň Muhammediň üstüne saýy bolup onu günüň ýeti şöýlerinden gorap gelýänini görüpdir. Baheyra agazyň düýbünde oturan Muhammediň ýanyna gelip durýar. Ana görse agaç şem ahlas bilen oň üstüne egilip oglanyň ýüzüne ýelpäp durmuş. Baheyra ýoşdyk bilen Muhammediň ýanyna süýjüp ýeti gözlerle onu syýyndaýar. Onuň kalamatlary haýran galýar. Onun gözleri Muhammediň iki gerdeniniň ortasyndaky kepderiniň ýumurtgaýyk epesli bolup duran halyny saklanýar. Ol şo haly ünsüz ýynlaýady. Ene gerek boldy. Ahyl biýe araplaryň köpden bäri ardulap garaşyp gelýän peýgamberi diýär. Baheyra Muhammed barada gazaklanyp kerwen bilen gelen ýoldaşlarynyň şu görmegi oğlun kimiň dogmasy diýip sorapdyr. Abu Talib şolay men dogmam diýip jogap berýär. Baheyra ýok, bir bolup bilmez diýär. Abu Talib billen bu men inim atady göpat boldy diýär. Baheyra dogunjan biler bolsaňyz binerse İsa Mesih'in gelýär diýip şak eden peýgamberi biýär. Biler bolsaňyz
Munno peygamberlik belgili hali bar. Gözüm bile görem soň aýdýan. Küpürä gepleýän ellerine oğusi oğlanı gorawla alın, aýap saklalyn. Allahyň öýüdi berdim diýip berin ola ýetdi. Wagt geçýärdi. Muhammed 14 ýaşy. Şonun iki tigräniň arasynda uruşyň başlanmagyna ol geňergenýär. Uruş berde togtudy, berde mewzalýady. Şondan soň araplar 4 aý mukaddes aý hasap edip başlaýarlar. Şo bagtly aýlardy. Adamlaryň gan ýöküşlügi Muhammedi ulunja goýýar. Abu Talib'in oğlu Zübeyir'in başta durmagyny tigräniň arasynda birleşikdi diýerler. Birleşiň agdalary şu karar gelýärler. Birinci, ýurtda höküm dürýän başdakylyga şäk goýmagy. İkinci, kergenleri ogur hem garakçylardan goramagy. Üçüncü, garry gurtulary, ýoksullary ýakynyň kömek bermegi. Dördüncü, yaramaz adamlar cezalandyrmagy. Beşinci, jinayetçileri Mekke goýbermezlik kasem edýärler. Muhammedde halallyk, dogruçylyk, batyrlyk, asyldadylyk, gaýratlyk alamatlar peýda bolýardy. İlat onu el emin nipülenýärdi. El emin ananyşly diýmekdir. Muhammed yalan sözlemän ýaşamagy, bagtly ýaşamak hasap edýärdi. Bu şonuň üçin onu sadyk, sadakatly, dogry sözlük hem nipülenýärdiler. Abu Talib'in başda durmagyny kemallygy ýetişen, köp hünärler öwrenen Muhammed ýerine gowy görnýärdi. Ol her bir işte halallygyň, berdemsiligiň, dogumlylygyň tarapdarydy. Mekke'nin ehli ilat onu alkış barına ediyadi. 23 yaşan Muhammed köp zatları akıl yetiripdi. Şu zamanla Mekke'de Hatice Ba'un'nin bir dul bay ayal yaşayadı. Ol ırskal dövletlüdü. Hatice Ba'un hem Kureyşlerden dul bay ayal fevde ediyadi. Kergunları Şam'ın şehirlerine yük edip yük getiriyadi. Hatice Muhammed barada ögül sözleri eşdiye. Günlerin bir günü Hatice onu huzuruna çağırıp fevde satı işlerine kömek vermekliğini tavukka ediyor. Ağat Abu Talib Muhammed'e raýçylyk berýär. Şondan soň ol Hatice'nin kerwenine baş bolup ulu şäherde gatnap başlaýar. Bir gedek kerwen gelýär. Hatice'nin hyzmatkary Maysara Muhammed'in üstüne saýa salyp gelýän buludy görüp gözüne inanmaýar. Muňa geň galy hyzmatkar bir ýagda ýygylny gymlatman gelýärdi, Hatice gurrun berýär. Doğrudan bir şeyleken. Muhammed onun hogurtuna girip ýörep gelýärkä, Ziba denan Muhammed'in gözel keşfine bir bölek buludun saýa salyp gelýänini gözü ile gören soň oturan ýerine doňan ýaryp galýar. Özüni ýelalan denan Muhammed ýanyna çağırıp bu ýetmiş mehr bilen umytly gözlerini dikki. Ýigidi özü bilen durmuş kurmagy teklip edýär. Muhammed "Wagt men ýekeze de pulum ýok. Ondan men bir garip koradım" diýär. Onun Hatice "Tapawdy ýok, pul menne bar. Hem ýaly görmegi hem de halal nersen hiç şerin gözläbem tapa bilmerin diýär. Muhammed gelip agasy Abu Talib bilen geňeşdi. Abu Talib intiniň göreşlerine bakypdyrda şeýle diýipdir. Hatice mi? O diýsen ajaýyp aýarlar. Päkide hem Ziba dinana halk şonuň şüýnem tahyra diýip gelýär. Şondan soň 25 ýaşynda Muhammed Hatice öýrenipdir. Hatice bolsa 40 ýaşynda ekeni. Taňry adamlary ýaşamagy öwretsin diýip yer ýüzüne peýgamberleri, öwliýa hem nuranlary beripdir. Şo wagt Hudaý oňa adamlardan özgeçe dünýäge gidip, daglykda ýa-da tokoýlukda zahid galynlar bolup ýaşap ýörmegi tapşyrdy. Amfana goýlaşmak, her ýyl waswaslara galatlaşmak, dünýä teşwişlerinden alyp sorup, pek durmuş geçirmek amatly ýaly. Taňry goýdy. Ýöne näme de boldy? Allah Taala Muhammede insanlar kimin ömür sürmegi, buýsanmagy, goňmagy, gaýgy çekmegi tapşyrdy. Çünki ol ähli insan üçin göreli bolup ýaşamaky wagty. Ene häzir Muhammed peýgamber barada gurrunmy şudur ki, Allah günmerde boş wagtlamaz, ýene de Allahyň dünýä ýenişi, hem de bu ýan kuwakary barada tökül edersip, Molla Hojagellahu akça barmaklar bilen görerek gar hakkany daraklap ýerine turdy. Medresede aşpez bolup ýören Jumagelli Mummynyň bugün keýpi kökdi. Onun ýaş 40-dan geçenem boldy. Görderek sakkar döşüne ýetip durdy. Onun keýpsiz wagty ýokdy. Talepler üçin taýýarlan nahar taýýar bolan bolsa, Molla Hojagellahu Muhammed peýgamber barada gurrunlaryny gulak atyp diňledi. Ahun gurrunu bollum eden soň Jumagelli Mummy pişik başyn edip
atarlı gadanın ýanyna barıp ayak çekdi. Onun dinläp oturuny ahun görenem bolsa üns bermedi. Ýetini skarman öýdi işil boldy. Zumagelli mummynyň öýdillerini ahun ana hala taýýar boldy. Ahun oňa meherli etlerini berekella. Zumagelli ömrüň dokurdun. Tagam taýýar bolsa ony köp garaşdyrmalyň. Oglanlar elleňi ýuwuşdyryp garbak gurbak edineliň diýip ahun meherli aýtdy. Bugün baş aşpez süýtlaş taýýarlapdyr. Tallan sünnälen ýasaran içi ýalpak agaç kertene ilki süýtlaş goýup, kertenin hertiniň üstüne bir çemçe tary ýa goýdy. Nahar ilki ahunyny çekildi. Bugünem ahun nahar talipleri ýagmyrdyr kadir berdirenýdi. Süýdüň içine ýere bürünç taşlanyp pişirilen aş tagamy bolupdyr. Jumagelli mummy şeýle aşy aýda bir-iki rek taýýarlaýar. Özüniň sary, ýegri şahly hygyryna süýt bolmasa, goňşowadan getirýär gara süýtlaş taýýarlaýar. Galan wagt palaw çekdirme we beýlek tagamlar taýýarlap, medresedäki talipleriň gelýänden gögüni aglap bil harmany ýokdy. Ol medresenin gapdyryny ýaşaýardy. Aýaly akşugul ikinji sagatyna dünýä iňlerli we uğur ýokdy. Eýem onuň ikinji sagat 4 ýaşanan bolsa, aýaly zordan içerik taşaryk giyip çykýardy. Ýöne şeýle de bolsa, görgüli 2 wagt namaz okumaga çalışýardy. Ýagmyr tapynlygy Zumagelli mumma kömek berýärdi. Çay başyna gadakly gurrun berýärdi. Garyp ýigidin howsary bir aýaly, birem aýalynyň 2 erkek dogany bilen, birem garry gaýnyny tapar ulejedi. Käwat ak maçeşegine minip aýaly akşugul. Gapdylna adam Zumagelli zantaýa gidip gelämede olar gara bermeýärdi. Büyülüňem bahar ýer geldi. Ýağış köp ýagdy. Medresedäki eriktir alma garaly baglary ak patrak bolup gülledi. Älim jahan ýagtyrly. Uşşagadlar taýraşyp, baglary ýatanan höwürtgülerinden çykyşyp dünýäniň gözelligini syýynlap taýraşýan ýarly. Gün altyn zygalaryň tagyryk bilen saçyp başlaryna. Molla Hojaýallahun bugünem gözüne onanmady. Ol, eýho, bu kimiň işki? Onu da täher bilen edilýän iş. Geçen akşamım giýişlik göremde bir 3 tane alma gaçynyň düýbi ýumuşadyrman ahyryn. Zumagelli mummam boýunlaryna ok. Bekimin işki? Ahun öçünen oýlanyp tögürege gelmetdi. Eýem taliplerim täret gyryp ertir namazyna taýýarlandy. Hemişek täýär ahun ýol başyl getdi. Ertir namazynyň talipler ertirge edinler. Ahunyň gelen hemişek ýenligi şol bir gögün açyklygy. Kiçik gögünlüligi. Geçilmer dert geçildi. Ayetler öğrenildi. Eýem molla Türahun soňky mihmançylyga gelende de Ýagmyr Muhammedderde ogly onuň synyny geçipdi. Şonda molla Türahun hakkallaş görýän göri şogluny Muhammed peýgamberiň ýaşlygynaky bolan ýar häsiýetler görünýär. Ýöne näme diýsem, sen ýüzüň gydartmajak oglun. Şudur. Men türkmeniň näçe medresetinde boldum görün. Ýagmyr ýala gabat gelmedim. Muň desem, haraplardır sözleriň aýdylyşyna görä aýdyşam. Her bir dinläni özüne benni edi. Özüniň başaryp bilden ahunyk derejesine ýeten medrese ýerleşdir. Häzir mardan buhara kerwen köp gatnaýar. Ertir kun seniň ýoluňy dowam etdirýär adam ýetişdirmek uly bagtdyr. Biziň maksadymyz şol. Diýilen sözleri Molla Hojaýallahunyň gulagyny ýanglandy. Ahun produktdan peýdalandy. Geçirilmez her taralyň. Elif lam aýatyny kim okap berjek? Kadir berdi oturun ýerinden şalaza oturnudy. Ahun şol aýaty Ýagmyr okudaýdak nähil bolar diýdi. Ahun han ulunlar siziň pikiriňe nähili? Tüýüz bolar şol ahun aga diýip, beýlek taliplerim Kadir berdiň sözüne makuludur. Ýagmyr ýöňe geçdi. Gaýnap durun tetinne ýuwşudan elif lam aýatyna başlady. Aýat tamam boldy. Ahunum taliplerim Ýagmyra sawurdan aýtdylar. Eýem aşpez Zumagelli mummam beýle tarapda öýe tanysy Sulhalyn talibi Ýagmyryň tetine eşdip begenýärdi. Ahun oturundyra meherli bakdy. Biler bolsaňyz, ilmiň soňuna ýetme ýok. Ýöne näçe okap öwrenseňiz özüňizi sogap gazandyňyz, bütün edindiňizdir. Ýene de taýanlyja wagtdan tez owaňyzy mollaşyk etmäge huk alarsyňyz. Kimiň meýli bolsa buhara heýwa edip okuwyny dowam etdirmäge haky bardyr. Gelin Ýagmyrymyzdan şeriat barada bilýänlerini soralyň. Ýagmyr han gerek sizdendir diýip ahun oňa meher buýsan süre bakdy. Ýagmyr ýok diýmedi. Bolýa ahuna bildigimden gurrun berýänidi.
Şeriatı bize Müslüman ehline Kur'an-ı Kerim hemde Muhammed aleyhisselam öğretiyor. Onu ata-babalarımızı uyup devam ettirip geliyor. Ol beyik Allah Teala'nın buyruğudur. Ol peygamberlerimiz Muhammed aleyhisselam sargıda sünnetidir. Şeriat Arapça şari, günüktürmek, kanunsuluk, doğru yollaymakdır. Şeriatta haram hemde halal düşünceler, esası mühim meselelerdir. Şeriatta amallar günah yada sowap dereceleri arkada bölünüyor. Aydalın, par mümin musulmanların yerine getirmegi en zerur olan amallar. Sünnet mecburi değil, emma mühim. Hükman hatap edilen amallar. Muhab ihtiyarlı kadalar. Haram düğünün keskin kadağın edilen kadadır. İnsan uruksuz yaşap bilmeye. O aslında uruktun, usalın emele gelinir. O söyyüğü ananız umut bile yaşaya. Bular olmasa insan yoktur. İnsan yağıtı cahanın, elim cahanın ruhudur. Ruhu dünyasıdır, sütünüdür. Her bir nerse duygudur, yağın ruhudur. Şeriat, bu adamların amel etme üçün dinimiz tarafından buyurulan hükümdür, düzgündür. Bular öğrenmek her bir mümin musulmana farzdır. Farz şeriatta buyurulan amallar. Onu bir zay eden kişi sevaplı, bir zay etmedik kişi günahlı olur. Onun farzlığına inanmayan kişi imanı azaplanıyor. Mümin musulman olan her bir adama farz edilen farzı 54 sanını varattır. Yağmur oturunur yazarlığı barzın sana peşermediydi. Ahunum tayyiplerim bir kaptırla terseklep kulak salp dinleyen aşpedem baştan attır. Bu orta oların aydı bir dediklerdi. Yağmur parda ayın bulun amalları sanap başladı. Bismillahirrahmanirrahim. Parda ayına giriyen şulordur. Birinci, Allah Teala'nın bağırlığına göberliğine hem de tahiyyat güzel sıfatlarına anançıva uymak. İkinci, Muhammed aleyhisselamın bizlere İslam dinini öğretmek için Allah Teala'nın iyi veren hak peygamberi deyip uymak. Üçüncü, İslam dininin doğruluğunu ve İslam dininin buyruklarının doğruluğuna uymak. Dördüncü, özünün musulmanlığını ve İslam dininin haktığını ikrar etmek. Beşinci, bir gece günlerde 5 vakit namaz okumak. Altıncı, Ramazan ayını her gün oruç tutmak. Yedinci, bağırlı adamların her yıl malına dikkat vermeli. Sekizinci, yol yürümeye güç kuvveti bar kişinin ömrüne bir mertebe Mekke varıp hac kılmalı. Yedin dayhansırığın hasılının onun bir muktarını her yıl öşür vermek. 10. farz olan amal ve ibadetleri öğrenmek. 11. Cuma namazını okumak. 12. Allah Teala'nın buyruğuna razı olmak. 13. her bir ibadeti Allah Teala için ihlas ile verza etmeli. 14. Allah Teala'nı mümkün kadar her daim yada salıp durmalı. 15. Allah Teala'dan korkup günah işlerden saklanmalı. 16. eden günahların için yökünüp tövbe kılmalı. 17. yaradılan her bir nersenin göreninde Allah Teala'nın kudretini ve hikmetine fikir paykat etmeli. 18. beren nimetler için Allah Teala şükür etmeli. 19. yağda yüz veren son her bir işte Allah Teala'nın ihtiyarına bir bağlamalı. 20. başına gelen bela ve hasreti Allah Teala'nın takdiri ve kazayı kadarının nip olarak kail olmalı. Yağmur 54 fardı ayın vuran amallar tamam etti. Ol mağrayının derini yağırılı süpürdü. Ahunağı, fardı ayın vuran amallar aşılordur. Bunun ötürü fardı kifaya, vazip sünnet, mustahab ve bir nese koşmasa sünnet, mubah amallar orun tutarırdı. Haram şeriatta adıl yazgırlayan amallar. Onu bir zay etmek asla dürtserler. Haram amalı bir zay eden kişi ağır günahlı olur. Hasanla günah bolacakduğundan korkup onu kılmadık kişi hayır sogabeyidir. Hasanla haramın haramdığını inkar edip onu halalleyen kişi imansızdır. Mümin musulman kişilere zulümü haram olan amalların meşhurluğu 93 tanıdır. Zulümü bolmadık haramlar. Mümin musulmanları aydırlayan zulümü bolmadık haram işlerin zerurluklu bilmelileri 125'e barabardır.
tahrimi makruhlar we gumanı haram bolan işler. Makruh Peygamberimiz aleyhissalamın ret eden işler. Mümin musulman benneti beýle makruh işlerden daşty durmalydyr, saklanmalydyr. Haçanla günäden çekinip, makruh işten saklanyp, benne sowaply, onu eden kişiler günäli bolarlar. Makruh işlerin makruhlugyny inkar eden kişiler imandan çykmada günäkar bolarlar. Makruh işlerin türü 3 şide bolaydyr. Ene ahuna şeriat bardak bilýän näme şulardyr. Molla Hojagellahu bu son süre taliplerine yetti de. Berekellah Yağmurhan. Oğlunlar yine de näme gıdıklanır da boş wagtymyzda gabatlaýaryň. Yağmurhan näme sorasak yok diýmeli, nähil görýäňiz diýdi. Talipler rat aýdýaňyz ahunaga diýişdiler. Yağmurun gurulmalarına mail bolan Jumagelli mummam ýerden turdy da seslenen duýmany aldy. Ömrüňi uzak gördün Yağmur. Ömrüňi uzak gördün. Merhemetli ahunaga ýüzüňizi görüp aýtsak bolamak. Näme diýseňem hol arada mardan 2 ýakda gelip Yağmura göwün ýeten molla törahun. Her bir kişi beýle bahy beren okmuş. Ýogsa Yağmurymyzy ösüşemme, özgürüşem. Aşpel gelişini Yağmur gujaklady da Allah sana akıl berişi dek uluk ömrüm bersin. Bagtly günem bersin. Görjegiň oňat boldun diýdi. Her kim öýdi işle gumra boldy. Molla Hojagellahu Gadanyň aşagyna ot salyp başdan Jumagelliň ýanyna baryp ayak çekdi. Onun garaşmadyk pikirini orta attı. Jumagelli, birin bir gör bağlamymyzda eýe barmyka? Jumagelli, mumma onuň bu sözlerine teskinip gitdi. Onuň ýüzüne dikanlap, hem zordan dilaşdy. Bir näme diýdiňiz Allah ona? Geňmür ýarlat ýok bu ýerde. Men ýary giýjemi täher bilenmi? Gara bir wagt kimde bolsa bir ýeriniň bagyň düýüni ýumşadýanlygy bar da çek bolýan. Sen neçe kaýjym? Bagyň düýbini kim ýumşadýanlygyny bilmeli. Oho, bir de köp sawal aýtmaly. Talipleriň ýadyna düşäýän okşoý iş. Mümkin obadan gelip işläp gidýändirler. Gara ikimden bir ýoly baglaň düýbini ýumşatmak kimiň ahlakynyň siňýäni anyklaly. Ahun arasyk bilen öz jaýyna tarapy gurady. Jaýyna girdi. Yerine ornaşyp ýuwaşça haslap demally. Galan daşy derli amal depterini sahiplaryny dörüşdirdi. Amal depteri her musulmanyň dünýäde ýaşan döwrüne eden amallary ýazylan depter. Ahun oňdan harplar bilen amal depteriniň sahiplaryna şeýle ýazylar goýdy. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın adı bilen başlan işim şoğulu rawat bolýar. Allah'ın medet berme bilen mennäniň dogan okşanym Muhammed berdi gassabyň ogly Ýagmyryň ýoluna nurly şamsyrak şöwleden taşýar. Meňem hormatly mehmanym Molla Türahunyň ynamyna giren talibimi özümiň katerşat ahunlyk derejesine ýetilenine berilýän şagadatnama bilen ýerim bolan Buharanyň Gögöldaş medrejesinde ýolum dowam etdirmekligiň arzuwy ile ýaşaryn. Men onu bu tagypada hamd tarif edip oturmaýyn. O ýol Allah'ın beren günü beýik mutaliplerin ahunlaň ylymyny öwrensin, öýde ylymly bolsun, ýyl adamsy bolsun. Molla Hojagellahu ýa-da belli eden amal depterini ýerine goýdy. Ak ýagly bilen maňlaýanyň derini syrdy da ýene daşykdy. Gün ortadan nahardan soň her kim öýde işle mötela boldy. Gün ýetişýäňi kütüldip başlady. Jumagelli muhim akşamlyk naharyň aladasyny diýdi. Talipler ahun bilen akşam namazyna durdular. Sırly bakışlar bilen Molla Hojagellahu Ýagmyr tynlaýady. Ýagmyryň şo bir giňişligi, kiçigünligi, talekatlygy. Akşamlyk nahar edildi, çay içildi. Ýagmyr bir ýerde kadir berdiýän sulhanyň soň oň bile bolýady. Hut şonuň üçin ahun ýoşluk bilen kadir berdilen Ýagmyr barady sorady. Hanul, beýle gepurşumy geňleme. Müdürki Ýagmyr Muhammed dogly giýje bir ukagy diýäm ýa-da ertire çenli kitaplaryň taýyplaryny dörüşdirip oturýarmy? Käte kellerini açmak üçin ýar giýje bir öýde gelirin jeme diýämi? Ahuna aýdyşyň diýal okuýa. Emma ýar giýje gelme ha giden ok diýip kadir berdi ýeňden gaşap zordan çekim jogap berdi. Hop ýaşa sawgula ulyp ahun öýde işli boldy. Asmannaky ýyllar giýjelerine hassa ýetiş uladyň taşýady.
Terede otursaň, bir gize hem ýylladylar Saturn, Jupiter, Mars, Venera, Zöhre ýyllady. Merkuri toýuş aýlanan gelinlerdek bir-birini käm ýykmaçylygy barýan ýalylar. Sagat bir çene barpdy. Ýa-da aşpet şuma geldim. Molla hoca Allah unan bağlarım düýbüni anysmy ýa-da janysmy kimin ýumşadýany bilmeksidiler. Ýine taňa gerek boldy. Uzun boýly piyada aňyrdan gelip ayak çekdi. Piýelini ýere tünjüp şiiriň üstüne ornaşdy da aýlat mantyýynlady. Bu sonuçly gepledi. Ey Allah. Görseň her bir kişini bir hil döredipsiň. Magtymur agamyzam, onuň ata Döwlet Mehmet Azadinem külli türkmeni ýol görkezýän, sarlar sözlerlen gögünleri heýzany getirýän kişiler edip döredipsiň. Magtymur agamy feými şemsiýeniň ýene şygyryny, şunuň ýaly aýly gijide ýazanlar diýdi. Şol şygyry höwes süraýdyp başlady. Ýagmar şygyryň iň soňky bendin tamamlanan soň, aý ýagtysyny ulu alma gazynyň düýbüni iki ulukly piýerle ýumşatyp başlady. Olinni öz uğruna bir zatlar hiňlenýärdi. Molla hoja Allah unum. Zuma geldim häzir Magtymur şahyryň bu şygyryny diňläp, gözlerine dolun ýaş damjalaryny tüpürmek gure oňdular. Olaryň her öz ýatýan jaýlaryna çypşyllap gitdiler. Şondan soň ahun rahat ýatdy. Ertir täwirlen oýanyp ýene-de güllän miýul baglaryň arasyna gelmedip başlanyna ýanyna Zuma geldi. Ol ardan zırada da "Assalamu aleykum ahunaga." Men ýerledim käm diýsem, asly size öňürden ekeniňiz. Bä men aýagymda bir gudratyň bardygyna aşam göz ýetirenlerine ahunaga. Oňa piýaskeler men gidenimiz akyl boldy. Ýödüni keseden hyýynly ýanlygymy duýdurun bolsak, goýa oglanyň keýpine soğun dogruryny ýaly diýip Zuma geldi aýtdy. Ahun paratatly gepurdy. Hawa dogrudan şeýitmedik bolsak, oglany uly reper ýetiräýmegden gumantazy. Ol şowa çoşupdy. Onu da Magtymur şahyryň öýüdi ýalyp çoşup durdy. Biler bolsaň her bir şahyryň ýa-da beýleki beýikleriň sözlerini ahlas bile aýdandy. Goýa sen öýüdiň şoň öýüdi ýadyýasyň ahyry. Ine bidinni baglyň düýbüni kim ýumşadýanyna dogry göz ýetirdik. Senem sag bol Zuma geldi. Wagt ýyllarym salplyny ýeşýärdi. Sarly dünýäniň ylymyna ädem köp zatlary bileti gelýän ýagmar medresede. Talipleň arasynda zihýany daşýarya diýilen talipleň birinjisi boldy. Hemmek şoňa hormat goýýardy. Inni ýagmaryň boýum ýür keşfem hereketim gep sözüm başgady. Şenbe güni ýagmar eri dosty kadir berdiğini alıp öýlerine geldi. Ol gelişine eriktir ýydaşlaryny etdi. Ýagmar häzir öz gözüne inanmady. Ogodan sülgünleriň mähirli taýraýşlary gögünne bolmasa, hoş geldiňiz mähirban eýämi. Giden ýeriňden sagaman baş bütýän geldiňmi diýen ýaly. Megerim häzir şonça sülgün taýradýan, eýesin tanany şol aýagy döwürip fagaran horoz sülgündür. Bu dogrudan şeýle boldy. Ýagmyryň öýlerini ýetmäk az garanyna uly sülgün horozy pasardap uçup geldi-de 5-10 adam öňünde gondy. Gat-gat taýrady. Ýene de uçup bardy da bir wagtky jüýje wagty öýüne höwürtge ýalyp goýulan ýere baryp uzyndan uzyn taýrady. Gözüň bile görmeseň anara ýar bolmady. Sülgünleriň 7-8si uly sülgün horozyň ýanyna baryp gonulurdy. Şoň kyýal etdiler. Kadir berdi bu bolýan ýagdaýy düşünmedi. Geňiren sorady ýagmar dogan binäm boldy. Mene heni ürkök sülgünleriň golaýynda taýraýşlaryna birinji gedek duşdum. Uly sülgün horada tas şiginiňe gonypdy. Sen bunaň dilini bilýärmi? Ýagmarmy saýylgyrdy. Ýadyňdamy? Men saňa sülgün jüýjeti barady. Obamyzyň tebibi Allahu hakka barada gurrun beripdim. Biler bolsaň uly sülgün horada şo gurruny berenim. Aýagy döwren jüýje bolmaly. Beýle kiremem başgalasyr, arkalardyr. Gün öýle boldy. Eýem ogodan taýdyrym ylgaşyp geldiler. Enseme wagt geçenem bola taýdyrar itler. Garla başdyr ak kuş ýagmar tanadylar. Uyruklaryny bulaşyp oň üstüne ýokýadylar. İki öň aýaklaryny oň eline goýýadylar. Mallara ot berişdirip ýören agasy Muhammeduly inden tanady. Ýabagyny ýere taşlap oňa tarap ylgady. Gelişine ilki ýagmar uzaklady, soňra Kadir berdi bir salamlaşdy. Muhammeduly on şüle intiniň eginäki horzunallydy. Hoş geldiň doganjan. Gözümizden uçup giden ýaly boldum. Kese gatym ýer bolsa-da, kämre gara bermediň. Bir ýollaşyň ady kim nerden sorady. Ha, ýollaşyň ady Kadir berdi. Ödem pendi ýerinden. Ýagmar soňra Kadir berdiňem agat bir tanıştırdy. Orada bir gece gazanyň atyran sorbasynyň duýduny dadyp durdy. Gece "Assalamu aleykum. Tagalyk gurgunlyk musyňyz?"
Akkamın ýagdaýyna jigilem bolýarmy diýip Ýagmyr ejeňiň ýanyna ýetjekdi. Olar bir keze gözüne de gulugyny dananmady. Doňup galdy. Eline şemşer ýere gaçdy. Birden ýöňü ýarlady. "Hoş geldin balam, tüweleme. Sene ýigit çykypsyň. Eger tanar ýarlärlidi." Ene ýürek paş-par bolan ýaly boldy. Gözüniň owaty ýaşdan boldy. Gözüni ýaglygyň soğugyny tüperdi. "Oglum senem gurgunmyň, huşum gursun, ýagşy ýigit aş üstüne diýipdirler. Täzece kelle başaýan bagry köniň üstüne geldiňiz. Haberden bolsaňyz palowama taýýarlardym" diýip bol Kadir berdi öyle görüşdi. Ýagmyrdyr Kadir berdi. Şaýyn agardan öňürti öýle namazyny okudular. Bereket taşaň başynda Muhammed Guli inesiniň hereketlerini gepurşuny tutturman tyýyndy. Inesinden gögün suwuşdy. Şaýçylaryň orta nahar çekildi. Enileri zumatam, hallam, gylyjam, amanam, maradam bir gapdalyna haryp oturuşlaryny gözden gaýyp bolan Ýagmyra sarla bakışýardylar. "Ýagmyr, meňe sen ýaly okadym, köp zatlar bilesim gelýär" diýip Zumaty agatan güzüne manilik arady. Ýagmyr ýene sözüni ýykmady da meherli jogap berdi. "On gurrun bolmaz Zumaty. Egerde okap bilim arasyn gelýän bolsa, özüňden öwrene giderdiň. Esasy bir zada höwet hyçy gerek. Şeýle bolan ýerde şowulluk öz tarapyna bolýandyr. Allah ýol berse, hemme zat bolar gider. Ýerteden başlap ýöwrederin. Zumaty, sen maňa näme öwredersiň?" diýdi Ýagmyr. "Oň şeýleki harplar ýazmany. Olara asyn üstün goýmany, okamany öwrenmeli bolarsyň. Ene şondan soň köp zatlar okamany öwrenseň, akar uly çeşmeň boýuna gelip keşnelik bilen ganan ýaly bolarsyň." "Sag bolagam" diýip Zumaty has rahatlanyp ýerine durnaşdy. Daşynyň etini ýen gapyrgasyny bir grada goýdy. Nahar ýylyp bolundy. Tögüri öýüň mihmany Kadir berdi gallardy. Orta täzen çay getirildi. Gedekli gedegine gurrun edildi. Kadir berdi Arnafit şahyryň okuyan şygyrlaryny dinläp hediletdi. Arnafit iki tarapy büzmekli, güllü ýastygy tersegiň aşagyna goýdy. "Indi men size namazyň döreşi barada gally diýeni şygyr aýdyp bereýin. Muny soňky wagtlarda pendiri nowat bagyşy, goýunçyly tagyn bagyşymy toýlarda aýdýarlar" diýdi. Ýagmyram Kadir berdim. Bir-birlerine ünsüzlük arap düşünürler. Olan bu bakışlarını dinlep many almak gerektiğini alamat bardy. Arnafit güllü käsesinde çaýdan uğurtladı da gally diýeni şygyr sesine bat berip okap başlady. Arnafit kıssasy şygyr tamamlady. Ýagmyrdyr Kadir berdi başlaryna gidiler. Bu orta olaryň şygyryň äli sözlerdir saýdylan. Hiç bir sözüň araya ýeri ýok diýdiklerdi. Ýagmyr dosty Arnafit'e bir şygyry täzen gaýtaryp göçürip aldy. Derrewim 3-4 gedek gaýtalap ýa tutdy. Muhammed gassap giyişlik geldi. Yel yüzünü ýuwup oğlanyň oturan otagyna girdi. Oturanyň äli soňa salam berdi. "Assalamu aleykum akka. Saglyk gurulmukmusyňyz?" diýip Ýagmyr kakasy bilen ikeni tutup görüşdi. Soňra Kadir berdim görüşdi. Oğlanlar arkaýyn oturup beriň diýip ýaşyl beýle kutow geçdi. Zumaty kakasyna çaýyna eltip berdi. Gize bir çene bardan soň oğlanlar ýatmaň alada film boldular. Beýlep goňşy oğlanlar öýleni edip ýatsalar da Arnafit dostunyň ýanyna galdy. Giç ýatanan boldy Ýagmyr ýyr oýuny. Daş çykyp töwregi syňlady. Eýem sülgünleriň zaksaklaýan sesleri täsin bir mukam ýaly bolup eşdirip başlandy. Ýuwaş-ýuwaşdan horazlaryň, sygyrlaryň, eşekleriň sesleri, uýunly gijelep gabanyp ýürüşen itleriň garaq haýwatly sesleri, gozalaryň ardyna çyryp doganlaryň ýelbege ýatanyp malgara aýlanyp ýörüşleri o bir ýerine gelişik berýärdi. Ýagmyr bu gödüllügi ürsiz ýyndaýardy. Ol hatda dosty Kadir berdiňiň gapdaryna gelip duranam duýman. "Ýagmyr, aýtma da etmen turup gaýdybersiň-de. Näme ýertiň täsiriniň syňdaýamyň" diýdi. Ýagmyr mulaýym ýylgyrdy. "Hawa, owamyň ýertirini sülgünden syňdaýan. Owamyň dur howasyndan demalýan. Görseň, gür bagly birini oturun owam madyr" diýdi. Muhammed gassap Arnafit Ýagmyr Kadir berdi dagy ertir namazyny durdular. Ýaşyl oğlunyň kämillik etenligine şonda dogry göz ýetirdi. Ertirlik edenip her kim öýde işi boldy. Ýagmyrdyr Kadir berdi. Daşly, ýoguzguly, agaçly, ýaty diýen deperde çykyp gördüler. Owaň içine aýlandylar. Arnafit kıssasy bugun arkaýynny keyip kökdi. Ol gün baty berenne ýoguzguly depedine geldi. Bir depe Ýagmyrlaň öýlerine ketek atym golaýdy. Ýagmyram dosty Kadir berdiň ýamlyny alyp şo depe bardy. Kadir berdi ýem Arnafit'iň nähili adamdygyny dol göz ýetiripdi. Arnafit
Gırma doğanı düýürläp terteginiň aşagyna goýdy. Daşy tünnelenip keşdelenen sar nas kädesiniň agzyny açyp aýatyna gerigse nas goýdy. Ve ikiňizem hiç keýp söýmeýäňiz. Mene göýüklem soň göwnüm joşa gelen ýaly bulaý ýa diýdi. Nasyň diliniň aşagyna eňterip goýberdi. Ýagmyrym kadir berdim diňe ýylgyr boňdular. Yine de arna teyit olan üntünü çekti. Olar kän bir agzyna asly wagt geplemeýän boldy, o bir tapar gepledi. Ay ha ola, we beş günlük dünýäde. Keýberseňem gidýäsiň, etmeseňem. Men şu ýerden goý etmedik keýpi aýdaýdyn. Bu wagt gadim döwürlerde äýhele bar eken. Äýi 100 ýaşyndan soň başyny ýassyga beripdir. Äri o saýdaşyny alypdy. Olardan naknasyny ýere tüýkürdi. Üstüne gum sürdü de sözünde dowam etdi. Oho, näme diýsiňiz hem nasyň bir keýfi bar. Goza iň soňky deminde ogul gyzlarla hoşlaşyp, diňe kempir bilen bir öz jaýda galypdyr. Gozanyň kazasy dolup başlapdyr, o gözüni sara jasypdyrdy kempir. Ikimiz 100 ýaşyň 90 ýyla bolýany bile ýaşaşdyk. Göwün kiýini etmedik. Göwnümizi hoşlaşyp ýaşadyk. Oğul yerine oğulun, kıyır yerine kıydın ve sen menden radi mi diyenmiş. Onun ayali yok radi değerlip başını yakanmış. Eğer vurgulu yere tutup ayalını toğranmış. Ne için sen menden radi değerli? Erkeklik 5 pardonma bir zay ediptim. Ne olur? Vah yentegem sen şu pek gerin kempir. Sen meni köp gürletmüsün yağışı. 5 par değil ya olur. Birincisi nesil yetiştirmek, ikincisi zay vurmak, üçüncüsü köprü vurmak, dördüncüsü kuyu kazmak, beşincisi bağ oturtmak. Yine bunu. Seninle var menden razı mı? Batımra gayda var. Yok, razı değil. Birce kemin var. Näme ol? Häzir senin näme üçin şo kemçiligimi aýtmadың? Ben seninle kemper, şo kemçiligimi aýt. Bolmasa men dip goza iň soňky demini sorapmyşyn. Kemper uludan demini alypdyrdy, ýerine şeýle diýipdir. Wah, näçe şeýle bile bolan bolsak, erkeň edýän keýpleriniň, azylarynyň birisinem iýsi agzyndan gelmedi. Goza wah diýipdirdi. Käse ýar gözlerimi düýmelik ýumupdyr. Ýagmyrdyr kady berdi diňe başlaryna ýakadylar. Goza tirýegem temmäkem çekmändir, nasamatmandyr. Uzagam ýaşapdyr. Allah onu uzak ömür beripdir. Ondan barna teýit. Allah öz yaradanyna dünýä iýinin güni. Daşy kepemäke İsrail periştan uradyp, näçe ýaşamarlygyň çağızyň maňlygyny ýazyp gidýärmişin. Maňly ýazrany bozma ýokdur. Şo kempirin gojady keýp edenem bolsa, etmedigem bolsa, Allah'nyň maňlygyna ýazany şol 100 ýaşyny ýaşardy. Keýp etmek, etmezlik bolsa öz erkine bagly, öz işten alyşyna bagly. Maňly ýazrany bozma ýok, diýdim görün. Muň öz rawayaty barmydyr ýagmyr diýip, arnaty tirtegine galdy. Aýby doşuny gurap, dostunyň görejini ünsü garady. Hawa öz rawayaty bar diýip ýagmyr, şol rawayatlardy görüňer başlady. Biler bolsaň gadim eýemlerde 2 dost ýaşapdyr. Olaň birdige ýurdun padşahy, birhem owada daýhançylykly günni görüpdir. Bular dogun ýar bolupdyrlar. Padşa dostuny öz ýurduny ýaşamaga çagyrypdyr. Emma daýhan towşana dogduk tepedilen edip öz owasyny ýaşapdyr. Thomas Pasly padşaň bir öz dostunyň kamyk maşyra geripdir. Gün matyp garanky düşüpdir. Daýhan sen bir ýurdun padşasy bolsaňam kyn görmede jaýyň üstüne ýat diýipdir. Onu padşa bolýa. Dogun mihman öýetiniň gullypdyr diýipdir-de aýdyryn ýere çykyp ýatypmyş. Thomas gün bolun soň giza talkyny. Emma padşanyň gözüne uw kelmändi ol. Be dostum men näme üçin jaýyň üstüne ýatyrak diýip daň atýança ýatmandy. Şo wagt jaýyň içinde bäbejigin tedeşdiripdir. Padşa gulugyny ynanman hem bolupdyr. YouTube Mirasım kanaly. Şo wagt jaýyň daşyny, ojugyň aptylyny asmanan inen bir garadat gönüpdir. Ol günü jaýa giripdir. Çağız ketini goýupdyr padşa. Ey Allah. Bu zat näme bolýar diýip oturka. Şo jaýa girende hatda çykypdyr. Padşa, "Hany saklanyň. Siz unutmaýasyňyz. Çağızga näme etdiňiz?" diýenmiş. Onda ol, "Men İsrail perişti.
Meni Allah Taala uğratdy. Sagıjygyň maňlaýyna ömürni ýazyp barýan ipdir. Padşa, "Bine hil beýli bolýa. Oglun näçe ýaşaýar?" Ezrail perişdi. "Oglun 20 ýaşaýar." "Şoňam kadar dolar." Padşa, "Bine hil bolýa. Hiç bolmanda sagıjygy peýgamber ýaşyny berseňiz bolmaýam" diýipdir. Ezrail perişdi. "Ýok, ýok. Allah haýdy kişäne näçe gün ömür berdi, şonça da ýaşamaly" diýipdirdi. Atmany çyp gidipdir. Padşa bir ýagdaý dostuna beýan etmändi. İçinde saklap ýurduna gaýdypdyr. Ezrail perişdäniň aýdan sözler gulagyny ýaňlanyp durupdyr. Günler, aýlar, ýyllar kerwen gurap geçip gidipdir. Şo çagy 10 ýaşapdyr. Padşa dostunyň ka gelipdir dogon. "Şu körpe ogluňy men ýanyma alyp gideýin. Alymly bilimli bolup ýetişer ýaly okudyň" diýip padşa dostuny öýlenipdir. Oglunyň kakadyr ýezedi, muňa rady bolup başlar. Şondan soň o görmegi ýigit bolup ýetişipdir. Padşa ýigit barada köp pikir edipdir. Ol erter ýigidiň 20 ýaşy dolmaly güni. "Men onu ölümden alyp galaýyn. Ezrail perişte aýdan töden ýatdan çykaranlar" diýipdirdi. Körpe gyýdyn ýigide bermekligi müwessa bilýär. Ertesi ýigit bilen gyýdan nikah edilýär. Gün batyp garanky düşýär. Ýigit bilen gyýd öýler üçin bederin otogda bir-birini öwrenişip başlapdyrlar. Gyýd ýahlady taýýardy. Gizi yarımdan ağıptı. Gıydınını dene ýigidin ıssy mehrini garaşýardy. Şo wagt ýigit, "Oh, men orada çykyp gelen" diýipdirdi. Näde kereşme bolup ýatan gelini goýup çykyp gidýär. Denan ýüregi gürsür diýdi. Olynny gyýyrlyk döwürli hoşlaşmaly. Enne dene şo galypdy. Ol şo barada ardy edip gözüni tüp ýatyrdy. Ine taň gerek boldy. Şo wagt kapaçylýar. Ýigide derek ajdarhanyň ýuwuşdyk görün gapdarynaky ýumşak düşekde ýatanyna göz düşen gyýr Allahny çygyp bolýar. Ol wagtly köýnek geýennek gyýgyrýar. Beýle ýanyna ýatan jüwür pysagalyp iki elden mäkem tutýardy. Ajdarhan şep gurdugyny ýetişip bilgenen syýklaya. "Wah, benem etdiň boldy" diýip gyýdyň gözüne ajdarha bolup görünen ýigit garagan vuran ak köýnüni çykaram ýetişmeýär. Gyýy gözüne ananmaýar. Asal ajdarha diýen öýe ýigide ekeni. Ol dady perýad edip saýdan daşykdy. Onuň gany bulaşyp, dälrenlik saçyny hüzürdip, içkeçikde gyýkylyklap barýany görüp saklaýarlar. Padşa, wezir, wekiller, möminler äýre ylgaşyp saýa gelip görseler, ýigit garagan bolup boşup ýatanmyş. Padşa, "Wah, biýe bolmady. Asal biýigidi öýderim bile öldüräýdim. Maňlaý ýazylany bozma ýok eken" diýipdirdi. Pök güzi eliniň ýylmana gaýaty bilen ýigidin käse ýaly açyk galan gözlerini sypylap ýumdurypdyr. Ýagmyryň agraslyk bilen beren gurrugyny ünüstli diňläp oturan Arnaseýdem. Kadir berdem gözleriň owasyny ýaşdan nolup uludan demallar. Ras aýdýasyň ýagmyr dogan. Dogurdan bir şeýledir. Men äsli gorkuda tadan gurrun beräjekdim göri ýüregimi perişan eýlediň diýip Arnaseýd ýerden gowsundy. Ýagmyr, "Gorkuda tabarda gyýsgyrak gurrun beräýdi" diýip ýülendi. Kadir berdi, dostuň sözüni gullady. Arnaseýd, "Bolýar, men size häzirlikçe gorkuda tanyň käbir aýdan sözlerini aýdyp bereýin" diýdi-de, köňüje dogyny düýürläp terteň aşagyna goýdy. Magatmada nafkädeň daşyny sypylap gurruna başlady. "Ölen adam diýilmez. Çykan jan ýygyna gaýdyp gelmez. Bir ýigidin gara dagyň böle uçamaly bolsa-da, ýygar, düýrer, talap eýler, emma nisibetiniň artygyny ip bilmez. Tekebbir taňry söýmez. Göwnüni ulumsy tutan adamda döwlet bolmaz. Ýatdan ogul bolmaz, küllen depe bolmaz. Yapa garlar ýagsa ýada galmaz." Şo wagt bulan gurrun orta birini kesildi. Muhammed ul geldi, howlup gepirdi. "Tas başga tarapa gözlemäge gidipdim. Hälim Arnaseýdiň sahtly tezi gulagymy ýylaýdy. Üçüňde öýe barmaly. Arnaseýd egirikmi ödi?" Muhammed ul, "Molla hoja geldi, onu gysgalyr gelipdir" dedi. Ýagmyr, "Egirikmi?" Muhammed ul, "Hawa, ýüzüniň syraýy açyk. Akkan bile pynhan gurruna başdan soňlar gözleňize çykdym" diýip olar eýine terkep öýe geldi. Orawy kece ýem künji ýagyny ýakyp towukly palaw atarpdy. "Ece, ahun agamy gelmäge geripmi?" "Ha oglum, ýöne ahun agyny gysgalyr görünýär" diýip orawy kece ak ýer tüýün ýuwup durşuny aýtdy. Oglumlar ellerini ýuwdurar.
Üç başlarına terin zam verip zayı girmeye hedirlendiler. Zayı ilk salam verip yağmur soňam Kadir berdi girdi. Molla Hocagellah on mehirlen olan salamlarla. Olar bir gapdar ornaşdylar. Ahun käferinden saý ortludy. Yağmur han Kadir berdiğini obaň geldirdin mi dedi. Yağmur hawa asıl arna heyt kıssa söylenem tanıştırdım dedi. Ahun gelişim var elinden. Akkan bilenem maslahat etdik. İnne kaýyň başyna Mardan Garahanın kerwany Buhara uğraýarmyş. Kerwenlen özmem giderin. Seni öz soğudaran yerim bolan Gögöllaş medresesine tapşyrmakçy. Oňa senin bolsa ýene-de köp saatlar öwrenirsiň. Wagt bar diýdi. Ýagmurdan ses çykmady. Kakadır beýlekler oňa bu ýonuşly bakdylar. Jumaty oturanyň ellerini ýugdurdy. Orta palaw getirildi. Buharaly meselesi ödüldi. Ýagmur üçin Molla Hocagellahyň medresesi mukaddes yer boldy. Ol bir ýerde köp saatlar öwrendi. Bugünem özara pikir alşyldy. Ahunyň şolur mähreligidi. Olüňündäki galyň kitaby ýapdy-da kimden ähel sowal bolsa aýdy bersin diýdi. Ýagmur Ahunaga Ali'nin doguluşy barada düşünje beräýäňiz diýip ýerini gowsundy. Ahunyň ýüzünde şatlykly alamatlar peýda boldy. Ol sakkalla sag ölen diýip bolady-da sag bol Ýagmur han. Ýöň şu barada soň söhbet ders diýipdik. Bolýa men size Ali'ň döreýüşi barada gysgyrak söhbet edeýin. Biler bolsaňyz, milady hasaby boýunça 600-nji ýylda Abu Talibiň ogly dünýäge indi. Oňa ýalyna Fatma bika as diýerekenler. Dogruny Muhammed peýgamberiň gyzy Fatma öle gatışdyrmalyň. Fatma diýsen akylly edepli diýenler aýar eken. O bir gün Käbe ziýaraty barýa. Oňa gaýypdan gelen ogaz içeri girdi. Şowa diýwar tüýşi. Oňa ýol açylýa, içeri girdi. Diýwar tüýjüp ýunkyýal ýapylýa. Kureýişler tigireti biýagdy geň görüp dogula düşýär. Olar gelip Käbe'niň gapysyny açar bilen açmak bolýarlar. Näçe urun bolardy, gulpy ýerini açarlan boş tolanypdyr. Ahyryň Käbe'niň gapysyny açyp bilmeýän soňlar takdire boyun bolupdyrlar. 3 gün ýylynda olan gözleriň öňünde gulplar öz-özünden ýalypdyr. Hasan Käbe'niň gapysyny açylandy. O ýerde kidizik Ali'ni bagyryna basyp Fatma gelýärmişin. Ol gelişine Ali'ni Muhammed'in eline berýär. Şeýlelikde onuň dünýäge gelip göz açyp gören mehriban adamdy Muhammed bolýar. Köp wagtdan soň Fatma Ali'ni Muhammed'e terbilemek üçin berýär. Bu orta Ali'niň Muhammed'in hemdemine öwürmegini getirýär. Taňar tarapyndan insanlara iýilşi beren Muhammed Allah'ın sözünü adamda getirmekliğin arada bilen ýaşap başlıyor. Ali Muhammed'e sırdaş bolýar. Muhammed Allah meni sizi dogry ýol etmek, o mukaddes ahlaky we gahar gadabyndan äge etmek üçin ýerdi. Musa bilen bolan Harun kim maňa sırdaş boljak diýdi. Hiç kimden tida çykmady. Diňe ýaş Ali ýerinden turup, "Ya Muhammed, men size sırdaş bolaryn. Size delil getirenlere karşı göreşermen. Size hemişe miletkerdirin ya Resulallah" diýdi. Abu Talib sizin oğlunuz Ali'nin öňünde baş ýegiň sebäp diýsen olenni Muhammed'e ýoldaş waris boldy diýdi. Şondan soň Ali Muhammed'e miletker boldy. Howp hatarlarda ýanyna boldy. Cebrail perişte Muhammed'e kuddata teredip namaz okumak öýredi. Günleriň bir güni Abu Talib görse Ali Muhammed'in ýerine durup namaz okap durdy. Namaz tamam eden Ali menden ýani kim elimde güýädir. Muhammed onuň resuludur. Onuň öwredişi dek tagatly ibadet ederin diýär. Abu Talib Muhammed sen öwredýäň täze diýinmi diýip soraýar. Muhammed ýok täze diýinler. Bilýän Hazreti Ibrahim'iň tälimidir diýär. Abu Talib oğlum Ali sen Muhammed'e eýerip tagat ibadet edibergin. Ananızym hasym kim? Muhammed yaman ýola başlamaz diýdi. Wagt ýetşädi. Muhammed'in dosty Abu Bekir hem İslam dinini kabul etdi. Ol şo wagt ýasana siýaga edip gelipdi. Şo ýerde az kabylatyndan bolan bir garry danışmende akyllary duşýar. Danışment Mekke'de bir peýgamber, ýanyna da bir ýaşyt. Ýene de bir garry kömekçi bolýar diýdi. Abu Bekir Mekke dolundan soň Muhammed'e duşýar. Muhammed oňa özüniň Resulallahdygyny aýdyp, ony İslamy kabul etmäge ünnedi. Abu Bekir sözüňe bir de ýarym delil barmy diýdi. Onda Muhammed
Garry danışment birin duşşununda o men barada gurrun bermedimi dedi. Bu gepeşten Abu Bekir gen galdy. Hem peygambere iman getirýär. Şondan soň Ali hem Muhammedin arka durmagy bilen öz gudratyny görkezip başlady. Ine Ali'nin döreje şeýlerek köp kitaplan sahypalaryny agtarsaňyz, Ali barada maglumatlary has aýdyn göz ýetirersiňiz. Ahun sözünü tamam etdi. Talipler onun hoşal bolup herdi öz yerine bardy. Molla Hojagellahu'nun kerwene goşulyp Buhara gitmeli wagty ýetip geldi. Muhammed berdi gassabyň ähli ýeren salany, goňşy bolama Ahundyr ýagmary ulak ýoly uratmagy ýarandy. Ahunun ulama bilen Jeppar işan olara ak pata berdi. Muhammed berdi gassap, saparla usudagy olar bilen mara geldi. Üçüncü gün ýerine kerwen mardan Buhara tarap süýşi boldy. Buharada Adaşma göre, kergünüm, ömür var ya doğama, şehri botsan. Mardan gaydan kergün az yürep, köp yürep, gün batı verenine Buhara geldi. Gelin kergünün erte değer bir gün sehevlen yola düşşenligini Ahun me'lim edildi. Ulu bağlara kergünün yükü yazdırıldı. Ahun Qarahana köp sagurtuna edip, köyünü dostu Sabırzanın köyüne verdi. Oğlunun ağırtına dayağı git, gatı yürüdü. Ahunun büyüye gelip gideli bari 10 yılı olayı vakit boluptu. Öýesi başka tutunuptur. Ağardan gelen öýesinin kimdir bu diyen hedeştirdi. Ahun, oho, Sabırcan, bimen Hojagellahu'nun neydi? Sabırcan, hop meyle rahmet deyip ulu kapıyını açtı. İki dost kadarlı görüştüler. Hop meyle, yavaşı bir çağın bor. Medresege alıp geldiniz mi deyip, öýesi ýağmurly görüşdi. Ahun, hawa, medrese okar ýaly taýýarladym. Rehini var. Meniň beçäm däl, ýurlaşmyň biçesiydi. Öýesi Molla Hojagellahu'nun ýağmurda akşam namazyny durdular. Şol akşam iki dost köp gurrun başyna agyrtdy. Ertesi ýerlen Molla Hojagellahu'nun ýanyna ýağmur alyp, ahunlyk derejesine ýetenligi barada katerşat alan Gögüllaş medresesine tolguna geldi. 10 ýylyň içinde bir ýerde özgörçlük bolupdyr. Tanış ahunlaryň ikisi şehit bolupdyr. Şeýle de bolsa, bir okan kokan ýoldaşy Kerim mady. Kerim ahunyň näme maksat bilen gelenini sorady. Şoňa bilen 5 adamdan ibaret ýagmyr Muhammed berdi onuň düşünjesi barlandy. Haýdy aýaty Kur'anyň käbir sürleri soruldy. Ýagmyr şöp döwrüni ýaletdi. Şoňa medresede ýaşar ýary ornuň közdüler. Giýişlik Molla Hojagellahu'nun bir yerinin ulamaları bilen hoşlaşıp gaýtdy. Ertede bolsa keyipli ýagdaýda yüklü kergün bilen marary wana boldy. Wagt salt geçýärdi. Ýagmyr özbeklerini salt öwrendi. Taliplan kırkıdy bir tarpordy. Şo topora Kerim rahmet ogly başdan gedýärdi. Ýagmyram şo topordady. Ýöňara pikir alşmak burdadyna Kerim rahmet ogly sowal jogap alışdy. Başyk tapak ýaly barda atdy. Muňa medreseýanyň ulamalaryň alty gatnaşdy. 40 talibiň arasynda ýeki türkmen bardy, o da ýagmyrdy. Medreseýanyň başdanyny gurdelek gara hakkaly mümin ahuny, ol ýagmyr öýlenni, musulmanmysan? Elhamdülillah musulmanmyn. Hop ýaşy. Hasandan bäri musulmansan? Elmisakdan bäri musulmanmyn. Elmisak manysy nedir? Elmisak manysy Allah Taalanyň ruhlary ýaradyp, olar bilen ähli peýman eden wagty diýmekdir. Mümin ahun başatdy. Töwregine manilik etdi de sözüni dowam etdi. Hop meýli. Sen musulmanlygyňa men şekim mi? Senin şekiňiz bolsa meniň şahadatym bar. Şahadatyň nedir? Eşhedü ella ilahe illallahu ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. İman nedir? İman tiliň bilen ikrar etmek we kalbyň bilen ananyp şoňa da amal etmek. Kimiň guly bolarsyň? Allah Taalanyň guly bolarmyn. Kimiň zürriýaty bolarsyň? Adam Safirullah'nyň zürriýaty bolarmyn. Kimiň milletiniň bolarsyň? Awraim Halilullah'nyň milletinden bolarmyn. Kimiň ummatynyň bolarsyň? Muhammed Resulullah'nyň ummatynyň bolarmyn. Kimiň dosty bolarsyň? 4 şariýarlaryň dosty bolarmyn. Awlar kimlerdir? Hazreti Abu Bekir Siddiq, Hazreti Ömer el-Faruq, Hazreti Osman Züneyr, Hazreti Ali el-Murteza. Kimin mezhebinden bolarsyň? Hazreti İmam Agzam mezhebinden bolarmyn.
Mezhepler näçedir? Mezhepler 4'tür. Hazreti İmam Azam, Hazreti İmam Şafii, Hazreti İmam Malik, Hazreti İmam Ahmed. Kimin silsilesinden bolardyň? Hoca Ahmed Yasawy rahmetullahyň silsilesinden bolar men. Silsileler näçedir? 4'tür. Hoca Ahmed Yasawy rahmetullahy, Hoca Abdul Halik Tijduvani rahmetullahi, Hoca Şeyh Necmeddin Kubra rahmetullahi, Hoca Abdul Hasan Aşık rahmetullahi. Seni halk eylegen kimdir? Barçany yaradan Kadir Allah'dır. Dinin nedir? İslam dinidir. İslam nedir? İslam Allah Teala'nın buyruklaryny berza edip, gadagyndan dağıtlaryny etmezlikdir. Peygamberin kimdir? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Hop meýle diýip, ol ýerinden turup bardy da sağ ýerini buýsany süýen ýagmyryň ýerine goýdy. Beýle koturunlaryň türkmen ýüdüniň talipleriniň arasyna daň ýyllara diýen şöýle taşyp başlanyna haýran galdylar. 1895-nji ýylyň toňsy. Tesi ýognap Murtugarlaryň gördürek sakkally ýagmyr 20 ýaşdan geçenne medresede ahunlyk derejesine ýetdi. Oňa uly anam bilen Kater şat berdiler. Ulu ahun olup Buhara medreselerine galmaklaryny ünlenlerine ol. Allah size uzak ýaş bersin. Öýüňiziň bereket artsyn. Siz maňa köp azap siňdirdiňiz. Toşuna dogduk tepe diýipdirler. Menem dogduk gowamy barayyn. Şo ýerde de halifamyň uğru bile gideýin. Allah gün mertese söz berýän. Köpür geplemäyin. İnşallah. Talipler o kadar ýaly medrese döretmegiň ardy bile ýaşaryn idi. Ýagmyr Muhammed berdi oğluna medresenin adından derli don mesig eýdirildi. Ol şol wagtda hem Maragaýdan kerwene goşulyp Mehriban diýaryna dogduk gowasyny tarap ýagyş umytlarly gaýtdy. Köp gün geçmäke kerwen günertanlar Mar bazaryna geldi. Gozo Murgap derýasyny alkymda oturan bazaryň gapdalyny derýa sen tewdügärden dukanyny tutýardy. Ýeginine zerli dogan bolsa da ýagmyr owadan alyp giden horjunyna halwa ho süýji tarışdyrdy. Ertesi ýol ura ýagmyr molla Hojagellah onuň medresesine geldi. Ony Jumagelli mummy garşardy. Ýigit kim bolarsyňyz? Näme hyzmat türegeldiňiz? Uzun moýly hellesi dogan derli aýagym ýeteli ýigit saga ýalylyrdy. Assalamu alaykum Jumagellah diýende ýaşul hem boldy. Gulagyny da gözüne tanınmady. Ol inni mehmanyň ýagmyrdygyna göz ýetirdi. Algap bartdy onu uzaklady. Görlemini, oho adamlar. Biziň ýagmyrmy diýerler. Hoş geldin hany ullydy de Jumagelli mummy algap talepler daşyny üşürip oturan molla Hojagellah onuň ýanyna bardy da ahura boşluk diýdi. Ha, näme boldy Jumagelli? Bilýäňizmi? Bir wagtky talibiňiz Muharadan geldi. Anýere ol. Hala gelýär. Ahun sısırap ýerinden turdy. Ol aňardan agraslyk bilen özüne tarap gelýän ýagmyryň eginindäki geýmini görüp, ahunlyk derejesine ýetenligine göz ýetirdi. Onuň begenişden, tolunmadan ýaňa gözüniň owazy ýaşdyryn oldy. Talipler bu purtata haýran galdylar. Ýagmyr "Assalamu alaykum ahun ağa" diýip oň bilen mähli görüşdi. Ahun hamsykdy. Sesan dap çykdy. Hudaýa şükür. Adamym birine düşüpdir. Ahunlyk derejesine ýetip kater şatam allym diýsene. Hawa ahuna. Hemmeler size köp dua salam berdi. Häzir şo ýerden gelişim. Öýe siziň bilen barmaksy. Jumagelli hem beýle tarapda ahun ýagmyryň hereketini höwüstirýän lapdy. Ahun Jumagelli. Howun kü münşeden bedegiň atlanna. Göni goýun zogosyna bar. Ýogul depýanyň bärsine jaýa bardy. Boşluk. Oğluňyz ýagmyr ahunlyk derejesine ýetip geldi. Öýlenler molla Hojagellah onuň ýetip gelýär diýip aýtdy. Boşlugyny Muhammed berdi gassap ýetirýär gerek. Menem saňa şu täze garmy don boşluk hakyň bolsun diýdi. Jumagelli mummy aýdylyşy etdi. Muhammed berdi gassap daş eşikde aýar bilen jügün däňlerini halta gapyp durdy. Aňardan atyn täpşidip gelen atly demen tozap durşuny Muhammed berdi gassap gördüm tarandan. Assalamu alaykum. Boşluk.
Oğlumuz Ýagmyr Buharadan ahunluk derejesine ýetip geldi. Ýager molla Hojaýella ahun bilen bile gelýär diýip Jumagelli bedewiniň syparlyp düşdi. Ören gowy. Sen şo aşpedmi? Hawa? Ören o. Hani Jumaty uly gözü getir. Kemper. Senem bu uşluk saberen diýip niýetläp goýan gyrmyzy duanyň çykar diýip Muhammed Berda aýarynyň ýüzüne bu ýytanyşlyk aldy. Uly göçtür gyrmyzy duanyň Jumagelli ýydyna medrese begenişli geldi. Eýem ahun bilen Ýagmyr ýoly düşmüň arada süýlen bolup durdular. Oho Ýagmyr han. Mena bu uşlugyma göç bilen gyrmyzy alyp gaýdandyryn. Akkaňam ýezeňem doganyň öýde ekeni. Derre goňşularma habar edildi. Şowat ak öwgözüň aýagy ýürünni. Gara barýan saňyz toý gadan atarlar diýip Jumagelli bu uşlugy beren datlary öýneltdi. Kakady Muhammed Berdagady. Ejeti Ural Bekejedi. Ogullar da ahun geýmine girip gelen Ýagmyr guzak açyp garşyladylar. Molla Hojaýella ahun dostunyň ýanyna geldi de bu ýytanyşlyk gepirdi. Doganjan, inni meňe marmanym ýok. Özüm ýaly ahun ýetişdirdim. Inni Ýagmyryň işi oňar. Men 7 ýyl medreseýäni tamamlan bolsam, Ýagmyr han töwereme 5 ýyl ahunlyk derejesine ýetmegi başarpdyr. Diýmek ogulumyz ýygalyp bilendir. Eger näki derle doňam kellesin näki derle sellesem, aýagyna näki metesem, ýanyna alyp gelen kater şadam ahunlyk derejesine ýer ýetişenligini gögetşi. Muhammed Berdassap ogulumyzy ak maýan ýoly ýaly ak ýola salan siz şeýle derejä ýetmek üçin suwar goýdun siz. Oý Allah asyllyk hyzmatyňyzy esas sowap işi diýip kabul etsin dedi. Gün öýrüdün agdy. Ulu toy gadanyň nak palawy owaň aşperi tagan çary bişirdi. Owa ýaşullary molla Ýagmyr ahunyň deň duşlary geldiler. Utladylar. Hemmeleri on bilen mehel görüşdiler. Şol akşam molla Hojaýella ahun arna het kıssasy molla Ýagmyr ahunyň ýanyna galdylar. Ýar gijaçenni gadakly gurundy edildi. Peder Pendi. Bir dilegim bilbalam. Bükülýän şäbil balam. Maňa hiç tat gerek däl, ýylyň ogly bolwalam. Gurbanylar Eriýew. Goýunzy abi bugün hem durnan gözi ýary dursugyny güjüňleýännek mes bolup akýatyrdy. Inni gollu maşgalada atarlyan gadanyň gögrümi de artdy. Molla Ýagmyr ahun gelen soň gelim köpelýärdi. Muhammed Berda gassap soňky döwürde ýaralysyzlygyny duýup başlady. Käwat içinden tutýan sanjugyny öz guruna goýmaýardy. Inni ogullaryň öýürmek nobaty Molla Ýagmyr ahunyňkydy. Ýokarky sukto bolsundan ortadaýhan meres sary bilen gudawurly. Derrewam toýuň tägedi bellenni. Molla Ýagmyr ahunyň nikany Molla Hojaýella ahunyň öýüdügidi. Toy uludan tutuldy. Tagyn maýş aýdym aýtsa, Arnatet kıssasy desanyny höwes süraýip berdi. Göreşe ähli ýerden peýalwanlar gatnaşdy. Wellek peýalwanyň arkadan ýere degen bolmady. Ol towuk badagy, islan wagty çopon badagyň salmany, ýanmaşy götermän uksatlyk bilen başarýany üçin her bir toýuň göreşinde ýeňiş gadandy. Bu da param şeýle boldy. Wellek peýalwan öýde oturuny göreş tutdy. Muhammed Berda gassap göreşe 2 ýaşar, gözi gyzaran, goňras renkli epey ýokdy. 6 ögözi, 4 keçini, 4 gyrma dony, 4 gyrmyzy dony 8 gyňaçy goýdy. Ýokdy, Ýagmyr ahunyň goňuşdy wellek peýalwan aldy. Lebap ýerinden gelen asyl peýalwanyň arkasyny ýere degirdi. Wellek peýalwan märekanyň şeýle 2 tarapa arkaýyny kule gedim etdi. Onuň ballarlary ýylaşan somsýaldy. Ýetgan ýerindäki berdaşly ýigit maňlaýynyň derini ýeňi bilen hyýrdy. Dogonlar. Molla Ýagmyr ahunyň toýy meň toýum. Ot şoň şüýnem öýdüme berilýän ýöküdi bina etjek münmerni. Üzerlerine goşant berýän idi. Märekan üstüne sowuk su guýruny ýaly boldy. Birden hoşu şartdy. Arnatet kıssasy ömüňde gordun ha peýalwan. Sen edäjeňem şudur diýdi de gelip oň epey çigirine ýerine goýdy. Wellek peýalwanyň bir edähedi. Goýunjylardyr beýleki obragyny gelmäre kaýarady. Goňuştunyň öýüne berilen ýöküdi ýerine daňdyryp durany gören Molla Ýagmyr ahunym gat-gat ýörüp oň ýanyna geldi. "O goňşy binäm etdiň? Sen garşylaşyňdan 2 edegim üstün çykdyň ahir ýa-da ýöküdi hor gördüňmi?" diýdi. Peýalwan haýyrly iş edýär ogul. Goňşy edäjegem şu diýip Muhammed Berda gassap hiç tatdan habarly oguluna sözüni dowam etdirip ýagdaýdan habarlatdy.
Asıl pehlwana münver bilen bina ettirce küzürülüňe goşon tip ýöküzi şoňa berdi. Molla Ýagmyr Ahunyň at ýüri ýagtyrly. Wellek pehlwana öz içki şatlygyny beýan etdi. Sag boldyň, ömrüňi gursun. Ýerde geçdi bu haýyrly işiňi gaýtararyn. Toýdan soň Muhammed Dördi ashabyň derdi artdy. O inni ýöreteni pennädi, marada gitmesin goýdy. Mallaryň garamatyny Muhammed Kula goýdy. Muhammed Kula inleri Jumaty Harly Gylyç Aman Murat Mehmet daga başgurly. Molla Ýagmyr Ahunyň bolsa işi ödüne ýetikdi. Altyn güýdüň agyr kaýdy. Eýýäm ýigide gazyň ýapraklarynyň köpüsi alaşdyr ýagdaýda ýere keýpsiz düşýärdi. Gün baty berende göýök gördäp ýyldyrym çakdy. Birdenim güýçli ýağış ýagyp başlady. Muhammed Kula dagy mallary agyla gabap o timini berişdirdiler. Orada bir keze gıydılar abadani, mamazani kırıştırdığı daşını üşürüp uğnaş ketip boldy. Gadanına gaynap yumşap başlayan şänik galyn oýwanyň ýygy çykyp başlady. Kendrikde ketilen uğnaşy tilkişdirip, gadana taşlanan mehrem enen güne gaýdygan ýüzü keýpsizdi. Oturda alada adamsydy. Ene bugün Muhammed Dördi oğullarla oturup şaýnahar edinmegi, ýödara maslahat etmegi gözüňe tutupdy. Orta şaýnahar etirildi. Ulu maşgala oşulan Gurbangul gelin göýe dağ jerini ýaldy. Oleýem 3 aý boly wagtyň içinde adamsy Molla Ýagmyr Ahunyň aýatlary 2 wagtyna namaz okumany öğrenipdi. Bu wagt Muhammed Dördi gassap uly togda ogullary bilen, orada bir keze bolsa gelinler gyýlary bilen beýle kotogda noýgoly unaşdan hediledip işýärdiler. Atogullar nahardan bollum etdiler. Tögüri Muhammed Dördi agallardy da aýat okumak oguly Ýagmyra boltyan oka berdiğini işaret etdi. Häzir otogda siňeň sesi meşdilmeýärdi. Diňe ýaşulynyň haşlap alýan demeşdilýärdi. Molla Ýagmyr Ahunyň gaýnap çykýan nabyzy sesine kakasy dogonlary da haýran galyp ünsü dinleýärdiler. Hally bilen Gylyjam mollalygy ýetişipdi. Şonuň üçinem Hally Gylyjyň ýüzüne sarılyp bakyp, "Ene, gör agama nädip aýat okuýar ekeniň manily garady." Ýagmyryň sesli okuyan aýatyny ejesidir gelinem, aýarly oňlarym ünsü dinläp otyrdylar. Bereketli saçagyň başynda näme barada gurrun çekdigini Molla Ýagmyr Ahunyň habarsızdy. Orta ýene de çaý getirildi. Muhammed Dördi tirteginiň aşagyna yumşak ýastygy çekip aldy da tirtekledi. Käsedinden çaý urtlap ara şundymyşly boldy. Her bir nerse ýoňda goýan maksadyna ýetmek üçin alady diýe. Şo maksat bolsa onu ertirküne ymtyrlar ýa. Ýagty jahanyna ýaşanyna göbek ganyň damany ýerine. Enen ataň dost ýaryň göpaly bolmaly. Hadisde bir-birlerine haýyrly, insaply bolun. Mehr muhabbetli bolup el berip hal-ahwal soraşyp ýörüň. Sonra kalbyňyzdaky ýamanlyk aýrylyp gider diýilip, ören ýerlikläýdiripdir. Men sizi Magtymul agamyzyň atazy halipasy Döwlet Mehmet Azadynyň Wagt Azat diýen dana sözleri baý kitabyna Ateneýanyň öňünde perdenden 40 pardy bar diýip bellep geçen sözleri tanışdyrmakçy. Mümkin bu 40 pardy Ýagmyr bilýändir. Belki muň öýe aýdar diýip ýaşuly oğlunyň göreşlerini umytly bakdy. Molla Ýagmyryň ýüzü boz ýaz bolup gitdi. Ýüregine näkin beýan etdi. Ýok, bu bolmaz. Gowy özüň daýdyň. Hemmemiziň ýadymyzda galar. Olar syk biledi kellidi. Kakadynyň boşan käýlerini çaý goýdy. Ýaşuly çaýly käýlerinden 2-3 gele gowurtlady da Ateneýanyň öňünde perdenden şol 40 pardy barady gurruna başlady. Her döwrüň öz ustatlary bolupdyr. Döwlet Mehmet Azadyň şeýle ustatlardan bolan. Onda da ol beýik söz ustady bolan. Onuň Ateneýanyň öňünde perdenden 40 pardynyň oňdy ten bilendir. Oňdy dil bilendir. Oňdy köňül bilendir. Oňdy mal bilendir diýip bir zaý etmelidir. Muhammed Dördi asap oýkonjurap ýeriniň gowsundy da ýagly bilen maňrynyň derini syrdy. Ogullarynyň göreşlerini aşaklyk bilen bakdy da sözüne dowam etdi. Ine şu paradylar hem türkmeniň ganyna guýlan bolmaly. Şu paradylaryň älisini bir zaý etjek bolmaly. Biler bolsaňyz Kowsnamy kitabyny düzüji. Musulman ummatynyň mümini we huşum bolsun. Ýagmyr kimdir şo diýip ýaşuly Molla Ýagmyr Ahunyň görejine bakdy. Molla Ýagmyr Ahuny ol musulman ummatynyň müminine unsur ol Miyali Keykous ibn İskender ibn Kabus ibn Uşmagir ibn Zayir ogly Gulan Şaha sargyt goýutnam hükümne ýapdyr. Muhammed Dördi asap berekellah üstüne bardym.
Ýene şu kitap 44 fazyldan ibaret edilip beripdir. Birinji fazylda şeýle diýilýär: "Ey oglum, bilip goýgun. Dünýäde bolan bolmadyk we bolup biläjek zatlaryň baryna adam ol göz ýetirip bilýändir. O diňe Yaradanyň işlerini akıl ýetirip bilýänler. Asyl oňa akıl ýetirmegiň alazam ýokdur. Sen gudraty güýçli jeppara diňe ähli zatlary akıl ýetirmekden garyn halatynda akıl ýetirip bilerdiň." Bir yerde Muhammed Tördi Gassap özüniň sowatlydygyny ine şuň beýan etdi. Dogry, Molla Ýagmyrahuň kakasyň düşünjesiniň ýetikdigini, Molla Hojagerlahuň medresesinde okap başdan döwürler göz ýetiripdi. Mene şuň köpem gürledim öýdýän. Kimin ukudy gelip başdan olsa ýatýan otony geçibermelip, Muhammed Tördi oğul Ýagmyryň göreşlerini ünsüz bakdy. Bu orta onuň terente otur diýdi. Ýatmaly pursat bolandyr diýen dogonlary bir-birden turdy. O tawda diňe Muhammed Tördi ulu Muhammed Tuli Molla Ýagmyrahuň galdy. Yine de ýaşul tede başlady. Sen kim bolsaň bol? Ýagty jahanyna pek gürekli ýaşadan ýoluň akmaýan ýoly ýaly ak bolýar. Neslin ýüzüne gara çekilmeýär. Sen kimin oğlu bolarsyň diýip sorarna. Senem men planyň oğullarsyň bolun. Soran adam ýüzi ýagtylyp gider. Çünki seniň ataň pek gürekliligi, açyk göwnligi bilen ýylyň göwnüne ýarap gidenler, ýyl galyp gidenler. Nirde bolsaňyz bolun, ýöne adamçylygyňy ýitirmeň. Tarpany beren tutun. Ýyl adam bolmak üçin ýöz adamçylygyňyz oňat bolsun. Ýylim günüm bolmasa aýym günüm dogmasyn. Ýyl ýyle goşulsa döwlet, ýyl ýyldan bölünse mehnet. Ýyl öten ýerden ýol düşer diýip atalanmaz, ýöner aýtmandylar ahyryn. Mahlasy hemişe agdy bir ýaşamaly. Bir günüm hoş günüm diýilen sözlerden many almaly. Agdy birlik aş getir. Agdalyk kış getir diýipdirler. Hiç wagt hemişelik zat ýok. Şeýle-de bolsa parasatly sözlerden uğralyp atalanmadan ardygulap giden ýoluna ýermeli. Ýogsa da Ýagmyr anny güni Molla Hojagerlahuň mihmançylygy gelýär. Saňa minberiň hemde talib okar ýaly hüjreleň onu kişiniň nähili gurulmalygyny maslahat bermekçi. Indi gözleri uky gelip başlady. Ýer-tereçeni Allah öz penahyna aman saklasyn. Muhammed Tördi öz otogyna gitdi. Muhammed Gullen Ýagmyram ýerlerine geçip derre ukladylar. Pelek. Din gılıcın ursam, tenne doğrum yok. Mätäze nan bersem, elle derim yok. Pakir menem, senin ayrı yerim yok. Bir teselli bergil, köňülme meniň. Magtumuly. Gök gördüdi. Asmannak bulutlaryň ýüzi bolsa süýtli sygyryň gölesini ýitirene oşaýardy. Göğüň dertli dogmasy mysaly ak ýagyş we 9 melew görüp gelen ýaly. Pelek nagmasy ýal toprak, suwag ýerip çykan uly gyýdy ýada salýardy. Goýunjy ýabynyň alkymyndaky baglar bolsa täze gelin ýal sürmüleşýärdiler. Ak ýagyş ulygy çekmedi. Şonu da diýmeň ak ýagyşyň suwundan ganan ýal boldy. Baharyň ahyrky aý bolanyndan menämi meýdan otlar pars bolupdy. Anny gün gelip ýetdi. Muhammed Tördi Gassabyň aýaly Urazy kece bugünem uly toý gadan atardy. Künji ýagyna böleklerini ýükletini gogurdy. Uşgurtogy diýip tügden tagamly palaw taýýarlady. Palawyň kişmişem käşirem kişdesem duzam ýetik bolupdyr. Günortanlar ilki Arnaset kıssasy Jeppar işan. Momataýdan Molla Akmuhammed Ahun ulu berdi. Seyit Kılıç Gurban ulu geldi. Henir nahar ýöňalmaka Molla Hojagerlahuň ýetip geldi. Bugün olar Molla Ýagmyrahuň minberiniň 12 tane hüjresiniň nirden dikeldilmeligi barada pikir alışmalydylar. Bellenen ýerde de şoň ilkinji gadgyny kakmardylar. Çaý içilip nahar edildi. Oturanlar Molla Hojagerlahuň pikirine garaşdylar. Şeýle-de boldy. Ýaşuly gürdelek şar hakkany typalap ýürek maksadyny ma'lum etdi. Maslahatly biçilen dogan gysga bolmaz diýipdiler. Ilki bilen minberiň, soňra hüjräniň gadygyny ýerden dikilmeli. Ondan olar ýene ýabyň golagyna dikildilse, has soňatdylar. Rahat ýagynda onyp Muhammed Tördi agadaş töwrüni garady da sözüni dowam etdi. Gowy nirden başlanjak ýerini baryp göreliň. Hemmeler ahun rüýetiniň pikirini unadylar. Dergeşip goýunjy ýabynyň petinäki ýoda bilen ýeriň gaýmagyny bozmanmardylar. Bir-birinizden suwa ýakynny. Ikinizden hem şo ýer tüýs bolaýjakdy. Bir goňluk baýyň ýugurdy. Onun günorta tarapynda ýabyň ilerisinde parsy baýyň huglusy bardy.
Molla Hojagellahu unumy bilen ilki minberiň soňra bolsa 12 kan hüjräniň galyklary kakyldy. Ene şu ýer Allah'nyň nazar salan ýeri ýaly. Gün şöhretiniň düşüm täsin. Bir gapdalyň suwulyap, bir gapdalyň gurbaglyk. Niçik diýip Molla Hojagellahu Molla Ýagmyrahunyň ýüzüne bakdy. Molla Ýagmyrahu tüýs bolaýdy şu ýer. İştejek degenek ýigitler taýýar. Ahunaga bir iş hasan giriştek bolar. Eýýän bir ýökü, iki ögöç, bir şebiş getirildi. Molla Hojagellahu oň ýaly bolsa täýetli güni işe girişmegden öňürdi. Hudaý ýoluna iki ögöçüňi ber. Şo günem märekat alatar. Ýene de kömek bermäge höwetoklar tapylar. İşler dogry tamam bolandan soň bolsa, öküzüň sadaka ber. Kömek berenler sag bolsun aýtdy. Ondan başlajak işin ýeňillerler. Askarna işletmez. Oğlanlaryň garynda ok bolsun. Bolýa huna. Aýdyşyň diýeli dersip, Molla Ýagmyrahun töweregin nakyleriň ýüzlerine buýtançlyk arady. O gün goýunjak oturan ýerden ýöräni täze bina edilmeli. Münmerdir hüjreleriň düýbüniň tutulşyna gatnaşdylar. On adam münmerdi işledi. 5 adamdan 4 topar hüjreleriň dikeldişine höwetle gatnaşdy. Bile hem iňjigi sylgalan degenek ýigitler öýlerini görkezlen ýerlerde badyny gowşatman palçyk diýip girediler. Hasanna bollediler soň her topar öýlerini degişli kendiň içinden palçyk çykarýardylar. Beýle gapdalan ýaş şagalar gaýmalaşyp münmerdir salynıp başdan hüjreleriň dikeldişine hedeledip terediýärdiler. Kalbyna diger bolmadyk sada Molla Ýagmyrahunam beýlekler ýaly gareder bolup işleýärdi. Ol palçyk basgylamagydy. Hennekden palçyk çykarmaga da kömek berdi. Bir görseň Mollaýany ýigitler bilen henneň içini aýagyny zor kulladyp palçyk tepeleýärdi. Hemmer Ahunyň hereketlerini tyýynlap buýsanýardylar. Ahun häzirin başgalary ýaly palçyky kepse bile gädip, çukuryň daşgyragyny tümlüklep çykarýardy. Şeýle purda da tyýynlaýan hiç bir nerse agydyny hiňe gapsak gurbagan agydy ýarasyp durman derrew işe girişýärdi. Her gün gıdıklı geçýärdi. Goýunjak oturan ilaty her gün toy gadynyna tarıp tagamly nahar taýýarlap işleýändiýärdi. Köp wagt geçmäke Molla Hojagellahu bire geldi. Ol gözüne anmady. Ey Allah. Sen bulary gudrat berdiňmi? Palçyk bilen işlemek en kyn iş görün. Bular eýýän bir beýik münber bilen onyň kysgan hüjräni geldipdirler. Bular gizaw ýatdyrarmy kadip ol oýlanyp durdy. Hatta ýana salam berip Molla Ýagmyrahunyň gelinden soň duýdy. Şägirden gören Ahun tiskinip gitdi. Ya Hudaý, wa aleykum salam Ýagmyr. Nisi kala halatlar. Öýüňde sowulman dogry şöyle gaýdy berdim. Tügeleme işiň awurypdyr. Muň ýaly bolsa depäň goýgy ýetsekli diýip Molla Hojagellahu şägirdi Ýagmyr bilen meherli görüşdi. Molla Ýagmyrahun halipatynyň göreşlerine buýtançly bakdy. Ahuny maksadyny ma'lum etdi. İşimize bolledi verdik. Daş töwreginiň çöp salamyny sapyşdyryp, soň bir gün Hudaý ýol beräsek nähili bolar. Molla Hojagellahunyň ýüri ýagtylyp gitdi ol. Ören gowy bolar. Inniki juma gününe gabatlaýyn. Diňe bir goýunjynyň däli hem goňşy bolan ilatyny çagyryň. Ýerin soň bir talipleri tapmak kyn bolmazmy diýdi. Ýok, talip toplamak kyn bolmaz. Ýo dawamyzdan gatnamalar ony ýetşek. Hana bir çaýyň başyna geçeliň diýdi. Molla Ýagmyr Ahun halipasy bilen tirkeşip uly tut kölegine bardy. Ahunlaryň ikisem ýeni diýdilerini ýep ýetişmänkä aňardan ylgap gelen inisi jumaty hamsyp kepledi. Akkamyň ýagda ýagyrlaşdy Ahun aga. Size berdi keniňiz, üstüňizde habar ýolladyk, saltyrak baralyň. Jumatynyň hereketi bir ýerde işläp ýörenlerde gowluň alamaty diýeli ýaly. Molla Hojagellahu Molla Ýagmyrahun salatyny edimläp Muhammed berdi gassabyň otogyny kurdyp girdiler. Ural bir kezanyň gabaklary uksudyň derdinden pök görüpdir. Onuň sanraýan elindäki suga batyrylýan paýty Muhammed berdi gassabyň dodugyny etdi. Guran dodoklary çaraja gymylady. Kemper Molla Hojagellahu Ýagmyr oğlundur nerede diýenne. Gapydan Ahunyň hem hatyrlap girdiler. Ine hemmeti geldiler diýip mehrem aýaly hamsykdy. Derrew gözüniň içi ýaşlaryny urly. Gyňazynyň çoğu bilen göz ýaşyny syrdy da bir kapdala çekilip oturdy. Molla Hojagellahu Molla Ýagmyrahunam eýýäm ýatan bennäniň ýegwarlap başlaryny göz ýetirdiler. O şonuň üçin Molla Hojagellahu synnaqa herekete geçdi. Dogan zaten men tanadyňmy? Dogan senmi? Awa men razi bol dogan.
Ahun Allah'ın çygdy boldy. Han Orazbek'e Muhammed Tulu. Ýagmyr ähliňe bennäniň ahyrky ýoluny razylaşyň diýip wotly köýnek geni ýaly boldy. Ol häzir ýeketäk bütün ömrüni sulhalyşyp tirkeşen, göwregullyk artlan ýürekli gerçek bilen boşlaşmaly. Molla Hojagallahu dogon razy boldy. Gerek Orazbek bejaý etdi. Oň hessan rap çykdy. Yerini sen meni ýek hoýup gidiberjekmi? Mena ölsem bile ölerim käwü diýdim. Ey Allah, sen hem şemuny men söýüp berýärsiň. Molla Ýagmyr ahun ejedini köşeşdirdi. Eje, Allah'ın işi. Maňalyny ýadylyny şu ömürdür. Meýdip ýeli gurasyn akkamyn bozular. Mehri meni adam sürün razylaşyp bir gapdarla ýygyrlyp oturdy. Gerek Molla Ýagmyr ahuny gerli. Razy bolakka. Men Ýagmyr diýip oň elini tutdy. Muhammed Berdaga çaraja gözüni sildi. Dodoklar men külledi. Ýagmyr. O joň ody etmesin. Akmayan ýoluna garasar gonnurmagyň. Şo ýolun iyil bile gittin. Gadan ýaly kelle ýasykdan bir ýana ýşyrdy. Biýagdaý synla oturan Molla Hojagallahu razy boldyň diýip Muhammed Berdi gassabyň açyk galan käfi ýal gözlerini pökküzi eliniň ýumşak aýat berip bolap ýumdurdy. Onuň kellerini dogurlady. Daş çykyp "Ah, doganam o. Senin tek ýaşamalyň o" diýip sezetdi-de öýe girdi. Öýlenen soň benden zaýlamak dürsär. Bir gece mihman alars. Dogan garnaşlara tanış bilişlere ertir namada gelmeliğini haber ediyorum. Galan işleri üyedimiz yerine yetirir Molla Hojagallahu sınlaka harekete geçti. Ertesi Muhammed Berdi ashabın namazyna köp mereke ýöneldi. Böyle uçur ýuliýadan gelen soň merekem ýöňüne çaýnagar çekildi. Hasan onuň üçüdügini Molla Hojagallahu göze haber berdi. 1901-nji ýylyň güýt paslaryň soň kaýryna ýolutun etrabynyň goýunja owasyna Molla Ýagmyr ahunyň münmer bilen 12 san hüjreti bina edildi. Wellek pelwanyň Molla Ýagmyr ahunyň gelin toýunyna göreşdirsin çykyp, eýetine berilen goňras renkli öküzüniň etinden 2 adan palow, 2 adan çekdirmedildi. Galan eti bolsa gowurma edilip şo ýerde goýuldy. Bir ýerde goňluk baý, sary baý, arny berdi baýdagam aýak üstüne boldular. Günler kerwin urap geçip durdy. Son kitaplarda Molla Ýagmyr ahun gollanma kitaplaryny köpeltdi. Perdeli oran ýaz. Akümmet bazar ağazan ýaşy geldi. Ogullardy ýöge Jomart Gully, Recep Artak Gurt agaly, çok pekiş. Orada Orfelli, Aky berdi, Yakup Gurbany ýaz. Anyny Ýuliýa ahunyň hormatly taliplerdi. Orfelli baý ogulyny ýördi, ul toý tutdy. Çok iyice ýad berdi ganyny bilen borjak silap berdi kedi. Juma berdi jümmüniň baý goýunyna urlaýar. O hula gidýär. Şoňyň erteri Orfelli baý gahar galabyna atlanyp, goňşobadan berdi ýeşiň getirýär. Ýeşilňişmany. Goýun borjagyň eşigine ýüklenip, agaçly depäniň aňartynaky ozorly getiripdir. Şo ýerde damagy çalynyp et paýlaşypdyr. Orfelli baý ýeşiň ýanyndan galmady. Ähli zat dogry boldy. Odur Molla Ýagmyr ahunyň tersine gidip Mollaçylykdan koglun ýad berdi borjagyňkyda meýil surap oturdylar. Olar geldi baý bolsa, gönüm Molla Ýagmyr ahunyň ýanyna barıp soradylar. Ahun näme etmeli bolar? Ahun hiç tatyna bardy. Nämäni? Sen talipleriň ýad berdiganyň bilen borjak silap berdi ogulny. Olar näme ýerbe diýetdilermi? Toýuň agşamy goňşym Juma berdi jümmüniň baý goýunyna urlap, agaçly depäň aňartyna soýup 2 bölüşipdirler. Ahunyň şekkezli atardap gitdi. Orfelli ola bolmandy. Inni epertugundan bäri olaň ikisem maňa gatnaman okumadyny kessiler. Şeýlemi? Hawa. Onda men olaň ikisinden hem geçşek, bellerine etşek. Bir hil bolar. Gowy şo goýuny tölesinler. Ýalňyşlaryny düşünerler. Men siziň ýanyňyzda gideýin diýip Molla Ýagmyr ahun taliplere iş tapşyrdy. Öýde atly gelin Orfelli baýyň gapdaryna ýörep gaýtdy. Borjagyň gara eti gaty-gaty ýürüp lonkullap olaň öňlerine çykdy. Itiň dedine borjagyň aýaly akçyl tatap çykdy. Orfelli baý bilen Molla Ýagmyr ahuny göz düşen ýeran tiskinip gitdi. Derrok ýyňyzyň agdyna tarady. Başat salam berdi. Aman taglykmy, borjak öýdemi ki diýip ahun mülakatly ýülendi.
Aksugul baş atıp öýe girdi. Neşeden humar bolan kelliler ýene de köp ardylar gark bolupdy. Aksugul ärine ahun Orfiyerli baýan çagyrýan 3-nji gede gaýdandan ýadyber tetgenip gitdi. Borjak öýkenki. Gelenden habaryny özüň alyp, ýadyberdi gannym goýunyň şöýür ýaly galan tirýegi dolaşdyryp şypyrmagyň içine galdy. Maňlaý dersigen borjak garny gäberdip, aýakly garpy ýagryp taşykdy. Orfiyerli baýam ahunam haýbat durnyýady. Borjak aljyrady. Maňlaýyň diýerin fageriniň ýeňüle ýygyrdy. Assalamu alaykum baýagy. Gelinde geçe görüň diýdi. Orfiyerli baýan şygynlar tilkinip gitdi. Haýbatly gürledi. Täladan mahluk. Ýa-da ýanynda kim barýan? Göňüňden gel. Bolmady durun ýerinde maňlaýyndan gapaçaryn. Baý tapansyny elini ýetirenni. Borjak soğuk açan ferse ýartaňyllap gitdi. Göňüňden geldi. Ýanymda ýadyberdi gannymma. Orfiyerli baý. Goňşym Zumaberdi jümmeniň işiginden goýuny kime gurlady? Borjak goýuny, awa goýuny. Göňüňden gelmeseň duran ýerinde. Baý sözüniň ýerine ýetirmän goýdy. Borjak ýeňden gaşady. Oň bolup durşundan ýadyk kyldygyna ahunam dol göýdiripdi. O şonuň şunu öňürtdi. Eden urdan ettimdi. Bolmada sünk gülüne ýaryp durma. Biýaşda gelişmejek iş edýäňiz. Ýelgün söýläme diýer. Borjak ahunyň görejine gaharly garady. Harçyny işledi, başyny ýaýkady. Onuň bir hereketi ahundan çekinmeýändigidi. Orfiyerli baý muňa badybat göýdirdi. Algap geldi, onuň ýakandan ýepşetläp tutdy. Tapansanyň ýeňtedi bilen maňlaryna suw şurup goýberdi. Borjak düýünden palturlaryny garryp pidedek agyp gitdi. Maňlaryna sygyryp gaýdan gaýan menemi, aňşarman uly ýülelme öňürdi. Oň biýesine ýadyberdi tatap taşykdy. Ýa tapansal Orfiyerli baý görün ýadyberdi doňup galdy. Borjak gaýany tartyryp ýerine galdy. Ýadyberdi näme siňilmedi. Ýüzüne şaksalmakdan başga alaş tapmady. Näme temerip durdyň? Goýuny kime gurlady diýip baý ýadyberdiň ýakandan tutdy. Ýadyberdiň agzyny uçup gaýnady, göňüňden geldi. Goýuny borjak kime gurladyk baýagy? Meredetdik. Näme etdiň ony? Ýadyberdi. Agaçly depäň aňarsyny aky ýürgenlikde damagyny salyp iki bölüşdik. Baý, ene gördüňizmi molla ýagmarakun? Şu ogurlar bir wagtlar dara gyzyny atypdylar. Ýa-da tag gelini sapdylar. Onu da uliligini apşeýdipdiler. Menem şeýletsek. Molla ýagmarakun. Orfiyerli. Näme bolsa bir gezeklikçe alan mali eýetini etsinler. Egerde ýene-de bir gezek gaýtalasalar, uliyle halatalar. Nähil bolar şu? Baýdan bir wadihet çykmady. Onuň gyzaryn gözleri iki oba urusunlady. Uludan demaran Orfiyerli baý ahundan dalaşdy. Siziň aýdaryňyz bolsun. Gün watýan salan goýunuňyz ýaly goýun. Zumaberdiň işigine durmady. Ondan meniň oňurly garaşmaň. Ýör, gideliň ahunnyp, Orfiyerli baý atynyň zylogyny eline alyp, molla ýagmarakun bilen başlaryny ýakap gaýtdylar. Gün batberenne Zumaberdi jümmi Orfiyerli baýyň ýanyna geldi. Goňşy bol bir öç getirip gitdiler. Ennur olara azar bermäweri. Öýlerim ötünç sorap gitdiler diýip Zumaberdi jümmi goňşundan soň bu habary molla ýagmarakuny getirdi. 10 ýyl Alaşa obasynyň meýdanyny tutuş portuja otdasy. Galgaşary işler wagtly watyny geçerler soň goýunjy ýabynyň suwy püre-püre bolup akyp durdy. Alaşa obasynyň ýaşullary Rehim uly kürtünke maslahaty geldiler. Ewliýa ultat Rehim uly egerde bir goýunjy obasynyň aýagyny göçüp baraýsak ýabyň suw ýetermika? Rehim uly kürt ýeter ýöne ilküren molla ýagmarakuny bir salasalyň. Ol razymy? Ondan häzir goýunjylaryň güni geldi. O mötberdi gassapdana molla ýagmarakun dürän soň. Hatice gyrnakdanam gellek pälwan dürän soň goýunjyň gedegi gelen. Çekinmäňde göçüberin. Ýumrugyny näme söýtse şondan syrkyp gaýdan suw sedekler. Ýewliýa ultat ahun garşy bolmady ýöne siziň pikiriňizi diňläýärledik. Goýunjy ýabynyň akar suwy külli ogodan tam diýen ýerlere ýetdi. O ýerlere ak pasçaň adamy bol köýnek gelip, o adamlaryna gowy çekdirip bol paýta agynalypdy. Arnewerdarçynyň mülkü bilen molla ýagmarakunyň münberiniň arasy sesýetimdi. Köp wagt geçmänke mülkü artyp başlan arçyn mesçit gurdurdy. Sapar çalak molla ýagmarakunyň ýanyna geldi. Ahun abi nähil boldy? Çinne uýsanyp Arnewerdarçyn mesçit gurdurýar diýdi. Onahun goý gurdursun.
Talepler islen yerini okumak haklı dedi. Şondan Arnaverdarsyn Hudaýberdi mollagyny getirip şo ýerde de talepler okutdy. O bilaty Arnaverdarsyň sözüne ananýady. Olen ak padşanyň namdar adamsydy. Garamaya kalka pagtektirip ardan bagadan alyp urulýady. Berdi çopon oğlunyň Arnaverdarsyn bilen söz alışmady. Toprak göle iş talyşyp gelen daýgan ýaşuly oň güdüne durdy. Besserenlersin. Allama oğlun ýaşy Hudaýberdiň garryny etsek bolma. Kapyryň toruny düşüp bidem guşgurdak ak buğdaýdan diýinler ýasyň. Men ýerime gogosa çigideni istetemekçek. Garamaya kalkyň aňan däherlemekden başga hiç täp dälmeniň. Diňe garty dünýälik gün-günden ak buğdaýyň öýürsün daraldy ýasyň. Arnaverdarsynyň gahar bokurdygyna tekki bolany döndü. Ol gaçlap demally, toňkun aýtdy. Ýene de bir gedek şeýle tamakuldasaň, gözüň gadamatdan açdyraryn. Ýadyryň gözünde gümüňi çek, eşdýämiň? Ozor, geldim ras şuýundan şeýle küçtetellim mahlugy, ogula goýberseňiz gümüňi çekerin. Arsynyň jigitleri ogurlukda tuturýaly bolurlar. Yumruklaryny düýüp, ýaşy 60'tan geçen Berdi çopony haýbatly nazarlaryny dikdiler. Erjäniň geň därligini aňan gözü özüniň orun tutmanyna göz ýetirip, keýpsiz gaýtdy. Ol bu ýagdaýy molla ýagmyr ahuna ma'lum etdi. Siz arkaýyn gurun. Arsynyň ýözüm gepleşerip ahun ýaşyla takik sowap berdi. Soňra ýüzüre öýlenler Arnaverdarsynyň ýözi agatyny täpçi edip ahunyň ýanyna geldi. Ahun, hoş geldiňiz Arsyn. Gelen döwlet diýipdirler. Menim siziň ýanyňda baraýyn diýip oturdum. Arsyn, eýgilikmidir ahun? Ahun, eýgilikdir Arsyn. Ýöne şu garamaya halkyň azabyny gözüňize tutýaryň. Türkmeniň guşgurdak ak buğdaýyny köpersek nähili bolar? Arsyn köpelýänler. Şo däneler wagtyna dänesi ýygnalman guştur alaka iýim bolýady ahun. Olar möýüt yrskalyny ýanrar Arsyn. Onu näme diýjek bolýasyňyz? Pagtada pagta görün ak buğdaýyň ýerini daratmajak bolmaly. Ine Berdi çoponyň sül sagasy bar. Olar şo nerse öz ýerine buğdaý ekip, sagalaryny ekläp gelýärdi. Indi bolsa ýerine gowy çekdiripsiňiz. Başaryp bolda soň ýaly garamayak adamlara näçe kömek berseňiz sowapdyr. Onu ölmem bilýän. Öz işiňizdir bolun ahun. İş ýokmaz garamayagyň şo ýerden bol pagaty asyryny almasa, o ýerinem diýiler. Ýa-da onu şeýle dogula siz düşürip goýberdiňizmi? Men ýanymdan çykyp, gün siziň ýanyňda degip geçipdir. Näme etmelini ýödüm oňat bilýän. Ýyldan çyksaňam ýoldan çykmarsyn. Sarhypelek aýrynyp durdy. Allah öz yaradanyň näme iş edýänligini hasap alyp duranlar. Arnaverdarsyn başga iş tatdymady. Şepaýagyny eýerden sallanyp duran öýüňe basyp, özüni zordan eýeriň sunatdy. Ýetini çykarman atyny täpçi edip gönüňe sarap gaýtdy. Molla ýagmyr ahunyň kıssasy Molla Arnaseýit ýaşlykda bile terkeşenlerden minämemi? Hemişe birek küýseýärdi. Ogun Molla ýagmyr ahun dosty kıssasy Molla Arnaseýit bilen marag aýtdy. Seyit Nasır babanyň deňine bagara goly ýerdip, giýişlik bir ýeriniň öýüne barýarlar. Gapydan çykan baý aýal Molla ýagmyr ahuny petepet gawat gelýär. Badara geldik. Artık şaýyň bolsa ertir sen mehmançylyk alyň diýip ahun baý ýaly ödünýär. Onda baý ýal artık gelmek ýok diýip sowap berýär. Tomuz giýjedi. Kese gatym berde erkek çöküren ahun kıssasy Molla Arnaseýit ýüklerini sürýärler. Şo wagt kıssasy Molla Arnaseýit gülbülbül destanyny gadala başlaýar. Bitedeşden diýen dawanyna köz basaran ýalty sürap ýörtürýär. Nirde bolsa da şu benimle sarığın kıssasy Molla Arnaseýit bolmaly. Ýanky gelenem Molla ýagmyr ahundyr diýip buloň ýanyna atlygy turady. Bite daşarda ýatan eşdýärler. O adam reýgynýar. Ol atly gelmäne "Assalamu aleykumler. Tanamadyk seýlema diýipdir ahun aga. Sizem ýanyňyzda kıssasynem baýenemi tanamandyr. Ýörüň siziň üçin şaýçyr taýýar edip goýdy. Derrew gelsin diýip atly piýada bolan ýanyna gelip atdan sypyryp düşdi. Bir ýere gelenlerem iki mehmançylyk ýakderman boldy. Onda ahun biz ilki barap 100 ton öýümde baraly. Sizem şo ýere baraýyň diýdi. Mereka ahunyň pikirlerini alaşdy. Şol akşam olar giýjen şirmetmän geçirýärler. Kıssasy Molla Arnaseýit Merekaň isteglerini kıssadyr şygyrlaryny okap alkyşy baryn alýar. O bar şonu Arnaverdi eden diýär.
Onun ilat nägili bolýar. Ol kıssasy moğolly Arnateýdiň moğolly Ýagmyr Ahun bilen dostlugyny ýöňden bäri bilip gelýär. Gözüni okuwursa Arnateýdem Ahuny matçakdy. Göwnä bolmasa ikisi ilaty meşe görýän ýaly. Arsyn içini hümledip ýördi. Arnaberdi Arsyn kıssasy moğolly Arnateýdiň öz ýanyna näme üçin gelenligine bir bada göz ýetirip bilmedi. Ol gönüsini aýtdy. Arsyn, maňa da ýylyň kiýaly mellek yer ber. Menim yerime ağekin beýleke kinekçek. Sen moğolly öýüňde bolman kıssa okapýordyň, yere eliň degmez gowsy, sen şu boluşyňa gediber. Arsyn yer berseň ber. Bolmasa ertir ýylata ýabyň gaz-gaşary işine etdirmerin. Näme üçin? Yer bermäliň üçin. Onu şowat görüp ýersip, Arnaberdi Arsyn ýeňden tüňgördüp öýdi işi bolýar. Ertesi ýylyň kıssasy moğolly Arnateýd ýabyň gyrasyn çykýardy, öňüne çaý çöreğini alyp arkaýyn ornaşýar. O sesine bat görüp zeýin araptyn. Şirin perhatdyr gülbüllen okap başlaýar. Gaz-gaşary işine barýan ýylat oňdaşyny üşýär. Öýlendir bu habar Arnaberdi Arsyna ýetdi. Ol gün baty berende gelinede meýäreki kıssasyň daşyny alyp turmany tutýardy. Bä Arnateýd sen gudratyň baş ekeni. Ertir bar, geren yer bolsun. Men sen bilen degişen boldum diýip Arsyn atyny öz maýdanyna sürüp gitdi. Ertede Arsyn sözüne tapyldy. Kıssasy eken eker ýaly yer aldy. Kısmat. Lal bolsam dilime düşer diýejem. Kör bolsam ýedeklerdi ýakynym. Doňup dur gözlerimiň alynyna geçen hem okuyan geljeginiň hökümün. Asyr berdi. 1928-nji ýyl bahar pasly guzak açyp ýer geldi. Moğolly Ýagmyr Ahun talepler bilen suwly ýene ýabyň kenaryna öz ara pikir açyp oturdy. Uly ýolan geçip barýan 20 goly eşekkileriň arasyna gelýän gurduluk sakkally daýaw piýada Ýazberdi gannamyň öýüniň deňine girip saklandy. Ýazberdi şep aýagyny ýürep taşykdy. Mehman Ýazberdi diýen, "Şo gudratly Ahunyň şuň maskara daýsam gerek. Ýüregime daş baglap gelenden." Ýazberdi gannam, "Wah, şeýsen menden bir çewişdiýlegiň bar." Mehman, "Ýara oýagan, bir çewişdime hiç bolmana bir ýöküz diýe göre." Ýazberdi gannam, "Ine şu ýollan çepe gürlüseň men berem, öjürlerim görner. Göni barda meýärekäni ýüşürip maskaralap gözüni baglagyň. Ýöne men o ýerde görünmäýin." Mehman ýoldaşlary bilen salyk berilen tarapa eşeklerini ýorguladyp uğrady. Eşekler birden aňlaşyp başlady. Owanyň gabynyň itler toparlanyp gelen eşekleri birinji gedek görünen menämemi teslerine bat berip haýbat atýardylar. Aňardan gelen eşekkilleriň niýetiniň bozukdugyny moğolly Ýagmyr Ahun eýem gödetiripdi. Ol ýeňiljek demarlyda taleplerini öýlendi. Perdeli Ahmedmet Agajan, "Jomart barňda eşekli mehmanda garşalyň." Ýazberdi gannam bilen gürleşip gaýdan epey piýada gara gurduluk sakkalyny şepellen darady da agdyny aky nasy ýere dökdi. Nasyň köpüsi ýere düşmän gurduluk gara sakkally sarkyp galdy. Mehman eşekden düşdi de güpläp gepledi. "Hansydan gudratly Ahunyňyz?" Ol öňünden çykan talepleri ýasgyrman görüm moğolly Ýagmyr Ahunyň ýanyna gelip üstüne diýen tutturdy. "Sizmi şu Ahun?" diýip bol çylpyklasan gözlerini tyýyp boldy. Ahun, "Gelin döwlet" diýipdir, ilki bilen çaý başyna geçsin. Ondan mehman öýüsiniň guly diýipdirler. Mehman ikelini bıkınına tutup duruşuna hassa çiğişti. "Wagtymyz ýok. Çaý ýene bir ýerden içeriz." Ahun şynlaka ýerekete geçti. Şonda da ol tapaçyr gelen vermedi. "Taglyk-mydyr ulandyr, näme hyzmat?" "Hyzmat, ilkesiň gudratyny görjek. Soň birisi de gudratyny görkezjek." Ahun, "Gudrat diýer gudrat ýok. Bu bir Allahyň beren işidir." Bolýa, hananna şol işin görülip mehman ýene çiğişdi. Ahun gürläp oturuşuna igidäniň iki tere ýaly şiýugyny çakka ýöreketi barly. Daşynyň gabyny artman, taýazygyň iki tarapyna galamynky dek uç çykardy. Talepleriň birisine uğur çäge getirdi. Çägäni ýere döküp gazynyň gapagy ýalyp tegeledi. Ortadyna oýmagyň agdy ýaly deşik etdi. Hereket etdi Turka. Ol içinden bir zatlar okuýady. Öýden ýalaldy. İki tarapy uçly igidi taýagyny güpläp oturan mehman geline tutturdy. İkeri bilen ýene de çägän gözüni tyýyp alady da mehman gedek sizinki. Şu taýazygy şeperiňe saklap, çägede edilen şu çukura dikseňiz, ul iş bitirdiňiz bolar diýdi. Mehman edýaka ak köýnüňiň ýeňini sylgady. Tüýlek goşary garran somusýaly görünýär. Ola Ahunyň aýdysy ýaly etmäge çalışdy. Çygylypdy dedi. Emma on goşarydy.
Yumruğu da hereketden galan ýaldy. Yumruk beýlesine gürültede boljakdy. Onun kähi ýaly gözleri ýersiz çök öküdüň ýaly gydardy. Topoz ýaly burun itiredi. Inne aýagyny aktaýazyk gylypdy. Onun maňlaýyna burçak der peýda boldy. Egerde epe piýada yumlun yumrugyny açyp bilse-de, taýazygy eliniň ýeten ýerine zyňaýmak akmaly. Ahun goýun gözlerini dikip durdy. Asla mihmanyň sesi de açkan okdy. Ýagdaýyň geň gurunyny aňan ahun ýumşady. Han mihman yumrugyny açyp galyp, ahunyň göreşlerine bakdy. Taýazyk ot ýargylyp onuň aýagyny gydardyp ýyl goýupdyr. Mihman her kibadyny ýitiripdi. Ahun ýene de herekete geçdi. Taýazyk dikilmeli çägedäki çukurjugy elülendirdi. O pikirini ma'lum etdi. Innem şu çägäriň üstünden men tarapa ýatläp geçsin. Mihman şepaýagym bilen mi ýasaýagym bilen. Ahun aýak öýüňiň gaýsa ýaňyzly geçdiňiz geçsin. Enne hemmeler ak selleri, ak edýäki köýnekli, ak balakly gürdelik piýadan fiýinleýärler. O şepaýagyny galdyryp, ak çägäniň üstünden ahun tarapa ýatläp geçdi. Ene gerek kurdu. Onun hareketleri başkası boldy. Kellerine ak selläni bir gapdyly, edýäki ak köýnüni çykaryp bir gapdyly, aýagyna uly sargyny bir gapdyly, giýiňiş ak balagyny çykaryp bir gapdylaryndy. Ennol çağı ýaly aglaryny oýnap otyrdy. Hemmeler uly wakyrda berdiler. Epe piýadan piňine de däldi. Ahun irejäň geň därligini aňdy. Derwe çägäniň ýüzüni ellerini ýadyp barmaklaryny typ bolady. Mehmany hem boldy. Daşda guruny garady. Ulu akma çeşeginin aňarsyna gidilenip egin eşiklerini geýinni. Adam typatyna giren soň ahun oň ýanyna bardy, ýüregine näken aýtdy mehman. Seniň şagylykdan galan garawuş keseliň barmydy? Hawa. Ine şo kesel golaýyňa gelmez. Indi sen akşamdan arkaýy ýatarsyň. Ýöne käwat kölegede guradylan ýandan ballagyny, bolmady aşkyny saýatyp içi bergenip ahun äpet piýadanyň hagygyna kakdy. Mehman o ýerde dokturmady. Utanjyna ýegeni ýad berdi gannymyň kada togulman ýoldaşlar bilen gaýrak ýoluna gitdiler. 3 günden soň ýad berdi gannym daýatynyň gejera bolup, owadan gaçyp gidenini barda habar eşitip galdy. Indi onuň bir duşmany bardy, olum owadaşy molla ýagmyr ahuny. Döwür ýetdi. Emma sen bay ýoly. Sen öp barýan sosializmiň öňüne böget bolýaň diýip, külli türkmeniň menden oglary çetleşdirdi. Indi owa şuraty etaty herekete geçipdi. Owa baýlarynyň köpsüniň üstü gupbasy edilip, ähli baýlyk ellerini alyndy. Ýygnaldy, köp sola hereketden aňyr geçip geçdi. Gonluk bay 1927-nji ýylda öz hasabyna Likbezi okaryal mektep gurdurdy. Şeýle de gurdu. Onuň ýydarlanýardy. Eýýäm 28-nji ýylyň tomsy höküm sürüp başlady. NKB'de Goýunjyly, Orskulu baý, Gonluk baý, Ozanadar baý, Nazar baý, kıssasy molla arna seýdigini apdy. Maryň türmesinde Goýunjyly, Orskulu baý 3 aý etmänke ardan çykýar. Gonluk baýyny çary baý, epesligini mar türmesiniň töweregine geçirýär. Türmen açarlygynyň nirde ýaşaýanyny dolgu getirip, agşamlyk ýüregine daş baglap, gönoň öýüne bardy. Gapyny öýe taşdy. Çarybay pıttık gorşy gepledi. Assalamu alaykum atam. Meni agam Gonluk baý uratdy. Öýe tifirip gitdi. Näme bolýan türmeden gaçdymy? Ýok. Men siziň üstüňizden şonu boşatmakçy. Anhada 100 sany altyn teňňäňiz. Ýöne saltlan. Bolar ýaly bolsa ertereň oljak bolun. Pişke murtly loppuş ýyllarys, möýle gözlerini haltajykdan çykarylan altyn teňlere dikdi de bolýa uğruna bolyn. Sen türmäniň günne or tarapynda bolgan diýdi. Aýdyşyň ýaly bolar diýip, çarybay gaty ýöräp öýdi işi boldy. Ertede türmäniň naçarlygy Gonluk baý ýanyna çagyrýar. Etaty meselen beýan edýär. Ýene de bir sagatdan ýanyňda biri baryp, kim 20 diýe ojar getirjek diýse, men getirjek diýen. Sen uğrunda iniň çarybay hereket edip ýör. Ýöne bir zat. Gaçyp gutullugyň güni Owganistana geç. Ikilenji gedek ýere düşden türmede ýürärsiň. Gonluk baý bolýa aýdyşyň ýaly ederdi. Onu işim öyle bolýar. Men ýanymdan çykyp gideniň hiç kim sızmasyn. Bolýa aýdyşyň ýaly bolar diýip, Gonluk baý pişik başyny edip ýöräp gitdi. Bir sagatdan tutsaklaryň arasyna baran şilliň piýada, sen 20 diýe ojar getirmelimi diýdi. Gonluk baýam hawa, men 20 diýe ojar getirerin diýip öňe çykdy. Şilliň piýada Gonluk baý ýerine düşürip alyp gaýtdy. Sürgün ortanam pozatdan peýdalanyp daş çykartdy. Oňa türmäniň daşyny günne or tarapa saltyrak ýöräp gitmek tapşyryldy.
Sarbay ulukdun ağazyny tanady. Ağazynyň münmeli atynyň ýene-de bir gezek eýeriniň çekini barlaşdyrdy. Aňardan gelen ağazy bir salanmaşan Sarbay atyny ýöküp münüdi. Derre owa baryp, ýerbirin owany ýola düşürdi. Nogry işanam bile garaşýa diýip, Sarbay atyny sapara goýberlen bedegudek ýöňe tarap zyra goýberdi. Daň saz berenni. Dogonlar nogry işany uýurdylar. Ähli iş oýlanyşyk edildi. Derre goýunlyk bay, inilleri zümolog, Sarbay çopanlardyr. Nogry işanyny 5 erkegi, 5 türü goýuny, ondan gograk sygyr sürüp ýola düşdiler. Kerwen penni tehrasynyň 5-dejik diýen depediniň aňatyry bar ýady. Sürgün ortanlar garaşylmadyk ýerden atışyk başlandy. Şol aralykda Sarbay bilen nogry işan terketçi güllütiniň pidaty bolýar. Goýunlyk bay aljyrya. Ey Allah, özüň penandy sakla gör diýip, mallardyr çopanlar taşlap, dogony zumolog alyp, haldyr horjunlaryny ikata ýükläp gaçýar. Goýunlyk bay gaçyp barşyna boýundaky tumor diýip olaýady. Ol tumoryň içinde Mekkeden getirilen merjen daşy bardy. 1929-njy ýylyň aprelinde Türkmen topragyna güýçli çekirtge ýagdy. Goýunjy obasynyň ilatam çekirtgeni ýok etmek aýagy galdy. Hatda Molla Ýagmyr ahunam talipler bilen sukur galyp, olar gömdi, otlady, tüssetdi. Çekirtge birasy gök baksany, agekini, äli söp salamy ýalmap gitdi. Ýadberdi bilen borjogyň Molla Ýagmyr ahunun işleri kitully. O şonuň üçin ahunyň her adymyny ýygyrlaýardylar. Olar bir günem uzak ýol töküp, ýol ötüniň enkebedetine bardylar. Ýadberdi ýeňsetiň aşady da owamyň ahun halky zäherleýär. Doğrudan gününü görýän garamayak iraty ýölenip, gapyňyzda goýunlar geçýäňiz bolmasa, towukdur horadan sadaka berin. Bu Allah'ın işidir. Ýoş-ýoşdan o şokkat baryn ýagdyrýar. Münberine çykyp adan aýdanlarda da sözlerini gaýtalýar diýdi. Dilmas ilki ýad berdiňiň, toňra borjogyň aýdan sözlerini rus tiline geçirip berdi. Loppu şüýrli, garynlak rus kişi burnunyň gylyny ýoluşturup ak kagada bir zatlar birleşdirýärdi. Gizi ýarym bolupdy. Ahunyň inileri zumaty, hally şan, molla gylyş taýynalýar. Olaryň hersini 7 ýyl edilýär. Ahun ýödün näçe giňligi talsada, aýyny düşülýänini duýýardy. Oň garnaşlary Molla Ýagmyr ahun, kapyr başga oýun edip başlady. Başymy dik wagty Owganystana geçeri. Gyňanyp türmede önümizde gowurar diýdiler. Onun ahunda onlar, towşana dogduk tepe diýipdirler. Göbek kanymyň daman ýeri şuýar. Ölsem öz toprağımda ölecek bolýyn. Başa gelenini görmeli orada diye. YouTube Mirasım kanaly. 1930-njy ýylyň gyş agyr geldi. Mart aýyna çenli ýer ak postunyň ýeginden aýyrmady. Gyşyň gyştyramadygyň ýa-ýasyramaz diýip ýer eýler ýöne aýtmaýar ekenler. Bagar pasly ýerlem göli ýeriň ot şepi odalky lakydan bolboldy. Apreliň ortaky aýdy. Molla Ýagmyr ahun mardan gelenine 3-4 sany başga geýimdäki adamyny gyzyna türkep. Ýadberdi çologyň gelenini barda habary aýal Gurbangul ahuny ma'lum etdi. Ahun güýde agarp gitdi. Özüni ýelalmaga çalışdy. Çagalary akçany, göýüň murady, äpini daşyna ýüşürüp çaýna haredini. Döwrüň ýa-da bulaşykly ýagdaý bardy tanyşdyrdy. Näme bolsa, göbek kanynyň daman ýeri şu ýerdir. Hasan açyny kapyr türkmeni bir-birinden çetleşdirip bilerke. Allah badyr. Olaňam bir gün ýynjygyna kakar diýdi. Molla gök garaşylmadyk soňra gortatdy. Akka, ýadberdi çolak bilen ata-baba gelýän näme düşmançylygymyz bar? Hiç hil düşmançylyk ýok. O nerse? Heze detsen geçege, hyzyn rurdu şok edýär. Ýedenjetiniň azabyny bugün bolmasa erte bolar. Hasanna ýadberdi borjak bilen Juma berdiňiň balyny urlanlaryna. Orskirli we tapançady bilen tas maňlaryny gapaçypdy. Ýene men oň eden ýagşylygym aşy. Birem ikidem molla sulu taşlady. Biler bolsaňyz, o nejisler enkibedäniň adamsymyş. Hol gün maňa innikedek sizinki diýen bolup aýagyny füýräp gitdi. Takladyrar, bolmasa ak saplyny böwrüne geçirecekdim. Hiç wagt düşmanyňy da içki kütüğünü duydurmajak gorun. Mülayimlik tutaşıp başlan oatdan ürsem çıkýanlar. Hiç wagt menmen gitmem. Şu günüň ertiri badyr. İl halkyna näçe ýagşy gedip berseňiz, şonça da hormatyňyzyň boljagyny unutmaň diýip Molla Ýagmyr ahun şair käderini ýerine aldy.
Anny günüdi. Günortan Ahunun hücrelerinin ýanyna berilen Hudaý ýolynyň gap-gaçlary ýurup durdy. Ahun talipler bilen bir gapdala durdy. At arabasynyň tigirleriniň zygyrlysy tizetimden eşdildi. Talipler duýmady. Häzirki gelýän araba ýönelüň araba särli. Insan akbalynyň kesip bolmagy ýa-da bolmadygy araba üçinem. Kellesini ırgıladyp gelýän baytal üçinem. Arabanyň üstüne oturan iki tane nätanış adam üçinem nämelim. Arabanyň tigiriniň zygyrlysy golelaşdygyçy. Ahun şün sargı peleğin ayrılışı ýaly bir zat bolup geçtildi. Arabanyň öň ýany ýylan tiňigi ýaly ýad berdi solak aýagyny tüýrep, oň deňinden ýylgyryp geçip gitdi. Ol da gitmedi. Ol tuğda gazyna o tür ýerini direp, häzirki borjak kedillige uýsanýady. Araba gelip saklandy. Arabadan harbi ýeşikli Azerbaýjan kysmy bir murtly piýada düşdi. Beýaşatlaryny bir eline saklady. Bire moğolly ýagmyr Ahun gerekdi. Biziň adam şoňa geldi diýdi. Ahunun şo bolşudy. Sorayan adamyňy men bolmaly. Näme hyzmatda gon? Biziň adam sizi alyp gider. Nire? Ýol öten enkebedesine. Oň ýaly bolsa, öýe bolup şagyra habar getirip giden. Ýok, bolmaz. Siziň kitaplaryňyz gaýdy ýerde. Olary näme işiňiz? Ine berilen buyruk bar şu kagızda. Hemme kitaplaryňyz ýakmaly. Nätan şu adam bu sözlerini eşiten perdeli hüjreye girip bir halta kitaby gamşyň aşagyna gizläp ýetişdi. Eger de talyň bereketlerini ýad berdi solak gören bolsa-da, şunu amala aşyrtmazdy. Ahun araba minen soň iki nätanış iki halta kitaby araba ýükledi. Ol umytly gözlerini töwerege bu sonuçdaýlady. Talipleň ikisi algap Ahunyň başga agdaryny ýola çykardy. Gurbangul gyňazynyň soğutuny aglyny ýetirdi. "Bine boluş. Seni ile ýagşylyk etmeseň ýamanlyk eden ýeriňe mä ýokdy. Ey Allah, bine emedillige, özüň garaşyga da göri. Hasan ýydyňa dolanursyň" diýip 4 şagany kemale getirdiňden özüni ýere goýberdi. Ahunyň başy dikdi. O takkany diýip bolady. "Bu bir pelegi işidir. İnşallah duranyp gelýärmi mümkin. Dowduk diýardan daşlaşman. Bir gün küllü türkmeniň öz ýoly, ak maýanyň ak ýoly bolar" diýdi. Araba owadan çykmanka, o zorlukda saklandy. Arabada gelen iki nätanış uly ot ýakyp, haltyda kitaplaryň iç aşyny çykarýanlyk, sahypalaryny ýyrtyşdyryp owda tutuşdurýardylar. Arabanyň üstüne oturan moğolly ýagmyr Ahun ömrüne birinji gezek ejizläni gördi. Oýun gözlerinden syýryp gaýdan ýaş damjalaryny taklap bilmedi. Çiginler tilkinip gitdi. Ola hakykati beýan edip, ýygyma geler diýen umytly barýady. Bolmasa özüni alyp barýan kişileriň ikisini hem uklada biljekdi. Ayak ýalan baş açyk egneçikli uğur ýerde suwa düşürüp biljekdi. Ol diňe hakykaty özleýärdi. Bir sagada oly ýanan otdy, Ahun öýdi ýanan ýar boldy. Muharadan getiren moğolly hojagerler Ahun'un alan kitaplarynyň köpsiniň kül bolup galynyna hamsykdy. Ol bir ýerde düşünşmelik gadyr. Bu ýalňyşlykdyr diýip oýlanýardy. Araba akşam ara ýol öten şäherine geldi. Barın madyny ony darazyk otoga getirdiler. Ulyň boýly çypar urus sülçüdi ýanyna Dilmazy bilen moğolly ýagmyr Ahun'un ýanyna geldi. Dilmaş sülçüniň sözlerini türkmen diline geçirip başlady. "Siz şu ýere näme üçin getirildiňizi bilýäňizmi?" "Bilemok." "Bilmeýän bolsaňyz, siz dikelip ýoly düşüp başlan jemgyýetimizde töhmet atýarmysyňyz. Ýylaty diniň kerebini soluşturmaga çalışýaňyz. Şekert ýagandan soň, o wagtda müňe goly maýda malyň, 200 goly şahly ýyry malyň, müňe goly horalar toguň damagyny saldyryp Hudaý ýolyny berdiripsiňiz. Şekert ýanyň ýagmagy Allahyň gudraty öle diýýärmisiňiz. Siz münbere çykyp azan aýdaňyzda adamlary Allah asnaşdyrmaga çagyrýarmysyňyz. Benem etdiňiz. O bodaşlaryň edýän şikaýetler dogrymy ýa-da ýalan?" Ahun maňlaýynyň derini ýagyrulasyrdy. Çalyp başdan gürdürük sakkaly Ahunyň mulaýym ýüzüne gonç alamatyny duýdurýardy. Şeýle de bolsa özüne berilýän soragyň töhmet duýuny göz ýetirdi. Iki sözlemedi. Her kim öz ýagdaýyna görä Hudaý ýol berýär. Onuň o bodaşlaryň bir zat diýen bolsa dogrudur. Sülçi kene ýaly ýylgyrdy. "Siz diňe adamlaryň aňynda herleýärsiňiz. Harsy dünýäge edýärsiňiz. Munyň dogry däl sülçi. Men öz dinime, urp adatyma, medeniýetime uýýan. Ene bir söz rastdyr. Siz garipleri ağırlap, peşeş almaktan, olar dine uydurmaktan, şagırı ağırlap, günüňizi geçirmekten başka iş tapmadyňyzmy? Bolluňyz men başyma okumuş. Ahun ýollaşdyrçy. Musmusyň Mustapasy bardyr. Näme diýjek bolsaňyz sözüňi gyçyrtmanaýdym. Sülçi
Küpür gepleyen ulayman Ahun. Siz özüňizde yapılan aýyplamary dogry hatap edýämisiniz? Ahun, oğdaşlarım aýdýan ultara asdyr. Tülçi, Allah barmy? Ahun, ady baryň özüm madyr. Ahunyň süňklük agerler tanrap durdy. Tülçi Ahuny şeraýynlykla gysdy. Talipleňe zähir marny şän nirlekdirýäň. Ahun Tülçe nazarına eyledi. On kokoşon at yüzünü çağırıp baştan gürdürüp sakkarına tukatlık duyuluyordu. Ahun, yine munun görün töhmet Tülçe. Tülçe, yok. Bir töhmet olaymaz. Yine şu ötümlük sizin neşe deyip ektiriniz değil mi? Ahun, men sizin bu soruğunuza cevap vermekten saklanyan Tülçe. Demek ki Belinskin aydaşı yani. Karar bardat okuyan adam. Hiç tat okumayanın ipesli bilenttir diyenleri de onu. Ahun, dana adamlar. Adamın ehli zady gözel bolmalylar diýen bolsalardy, yollaş Tülçe. Şo gözelliği özüňiz alyp ýetişmändiňiz. Tülçe, men şahsiýetime ýetjek bolmaň. Senin bilen iş tamam. Ol gorra sesine bat berip gygyrdy. Köp bilmiş bile iş tamam. Gözüme görkezmäň muny. Iki tane ulus kişi algap geldi de molla Ýagmyr Ahuny idirdi edip ýoňa salyp alyp gitdiler. Ahuny ýer bilen ýabyň goraýynda ýerleşýän depowyň jaýyny etdiler. Şu haradan gaptal bolsa ştapdy. Ahun o ýerde owadaşlary hojanadary bay, doganlar Ýasy Ahmet, Koýly Arna Gylçdaga duşdy. Ahun olara bolan ýagdaý ma'lum etdi. Owa şurasy roza artyk ertir kuny bardy pikir etmedi. Günäsi adamdan batylmagyna goşuldy. Şo ýerler ortaýda ojar urudylýady. Oýunja wagtyndan hem onan mäş duýa 3 ağızdan ojar ýüklenip getirmeli. Ýagda ýerbetleşenden bilemmi? Roza artyk 3-nji gedegem 3 ağıza düýelerini uradyp bilmedi. Biz jemgyete garşy gidýär, dönükli gidýär. Asal binerse, baý guýurga kenelip ýary giýje ýygnaly. Ýöletini sonra gedilen soň olam molla Ýagmyr Ahunyň saklanýan ýerine eltildi. Oğdaşlar gözlerini almadylar. Roza artyk nire bir ýerine. Roza artykdan içi kitugul ýady eline agazap topuldy. Ah nejiz. Sen bir ýere gelmejek ýalyň. Kapryň garlygyna düşüp, näçe günähe benden ýogyna ýanyň. Depene ýerin taýagy roza artyk elle saklady. Onu ýansa, ýadynyň ýygy bilen Koýly Arna Gylçdagy ýumruklaryny dup paýyş töler aýdyp roza topuldylar. Ahun bilen hojanadar bay ara düşdiler. Ahun doganlar düşünýär. Roza artyk näme iş edýänini düşünmedi. Kime hyzmat edýänini göz getirmedi. Gögünlerine yaraman soň üstüne atylan töhmetlerlenem gelenler. Bu bir pelegi işidir. 3-4 günden soň doganlar Ýasy Ahmet Koýly o ýerden ekidildi. O ýere ussa artyk aýnalar baýdagam getirildi. Şo ýylyň aýagyna molla Ýagmyr Ahuny 10 ýyl berildi. Ol mar türmesine eltildi. Köp gün geçmäke Ahunam ähli zada dol göz getirdi. Tutsagyň ählisi öz ýar günäsi adamlardy. O gün onuň ýygynyň talibi molla perdeli Uran ýazy bardy. Ahun şo ýerde ona ak pata berdi. Senin molla çulga ýetişipdiň perdeli. Ýöne iýlen çykmadyn. Pan dünýäde ýyl gallarsaň, oňa taraplaryny gallyrgyn. Ýogda da çagalar nähili. Olar dogudyk owadan hiç ýere gitmesinler. Menem bir gün doranyp baran. Münberi hüjrelere göz ulak bolup görsinler. Şondan bir aýdan soň 12 adam Daşkendiň türmesine urudyldy. Şolaň arasynda molla Ýagmyr Ahuny umady. Dogudyk diýär dokda galdy. 2000 oğlu tutsoň arasynda dörre milletiň wekili bardy. Bir aý olay wagt içinde molla Ýagmyr Ahuny ýoldaşlaryna öýüň aldyrdy. Ahun birdäkilere aýat öwretdi. Namaz okumanam. Ol dersleri tebipçiligim etdi. Lukman Hakimiň emlerini donny. Bu şeýle bolandan 2000-den gowrak adamyň äglisi Ahunyň diýenli boldy. Oňa uly hormat goýuldy. Indi olaň äglisi namazam öwrenni aýat okumanam. Tatar ýigidi Şamil düňüňki ketelini sürdi. Ahunyň ýerinden ýerine emetdi. Indi 5 aýdan bäri onuň ýatışy. Sürüýüniň agzakly bolmaýşy ýaly bir ýerde de şeýle boldy. Kawkazly Gafar Ahunyň hereketlerini türmen açalygyny getirdi. Ahun geleli bäri hemmer namaza durýar. Iş wagty ýetdi. Indi hiç fırsatda doktory tutmaya. Ahunyň öýde bolar emedi. Türmen açalygyny tulum ýalçy içdi. Beýle dady ýol berip bolmady. Türkmenistanyň türmesine öz erkine goýulan mahluga beýletmäge ýol bermez. Gafar han,
Sen hareketde bollu, ähli ýagdaý günni üsgedek, ertir günörtan agşam habar berip dur. Bir hepde geçmän köýelbek gigdi, Mämmedşan Gafaryň türmen açarlygyna bolýan zatlar şuwlap durka eşdip ýetişdi. Ol bir ýagdaý ahuny ýetirmän, ýollaşlaryny habarlatdy. Tustaglar bile ýatyp, bile naharlanyp, bile işleşip ýören Gafaryň her adymyny ýydarlady. Indi 3-nji güni Gafaryň berýän maglumatlarynyň diňe moğolly ýagmyr ahun barady anyklandy. Moğolly ýagmyr ahunyň 4 adam aňyrda ýatan Gafar ertiri wagt bilen oýunmady. Ahun bolsa ýary gije Mämmedşan ýollaşlarynyň güdüne agyr ýatsyk ýapyp sessiz ýönüp hiç ýerine tegmil bermesi Gafar öldürnüklerini habarsızdı. Ahunyň Gafara tarap ýönelenini gören Kamil çaltyk gülýärip geldi. Ahun baba, öýde işime dogulalyň. Olenni ömürlük uka giripdir diýip ýany bilen naharlanýan jaý alyp bardy. Ahun şondan soň näme-nämedini gözetirip galdy. Ol oturan ýerine we oğlunlar Gafaryň iki ýüzli diýenini duýup durlar. Indi näme ýültüp gön turarka? Türmen aşarlygynyň adamsynyň ýene-de aramyzda bar bolmak ahmal. Gafaryň beri bolmak üçin kimiň üstüne tökmek atylarka? Ey Allah! Ölmeden köp zatlar gözüň bile görjek ekeniň diýen tüýleri kellesine urip çykdy. Ölenler 50 adamdan ibaret. 4 brigada yatak jaýy getirildi. Eýem Gafaryň ölündigi anyklanypdyr. Türmen aşarlygy 200 goly adamdan birme-bir sorap çykdy. Hiç kimden takik jogap bolmady. Soru bir ay çekdi. Gafar şo giýje kimiň öldürenligi barada moğolly ýagmyr ahunyň soňragyny soruldy. Türmen aşarlygy Dilmazyny ýanyna çagyrdy da söze başlady. Ahun, araňyzda bolan ýagdaýdan habaryňyz barmy? Habarym ýok, ýoldaş neçelnik. Ýöne Gafaryň şeýle bolanyny eşitdim. Ekspertiň çykaryn netijesi bilen Gafar hopukturly öldüripdir. Ýüregi dem alyp bilmän şeýipdir. Ana şu ýürek şoňkol mollep bol bankaň içine talan ýüreg görkezdi. Ahun titrenip gitdi. Ýoldaş neçelnik. Her bir insan ahirete uğradylyny ähli zady bile gitmelidir. Adamyň ölmegi ölmezligi Allahyň başda durmagy bilenler diýip o dermanyny bankaň içine goýulan insan ýüregine siňe teretdi. Türmen aşarlygy sigaretyny iň soňky edek sordy. Onu kullany hallady. Gögünme bolmasa siz köp biljek bolýasyňyzmy? Dewleňizdaky maglumatlary taýdansa, siz diýsen howpla demek ekeniňiz. Indi siz şu ýerde de bet pygyryňyzy amala aşyrjak bolýaňyzmy? Ýagdaýyňy seredin. Ýaşy iştide gerek, ýa-da indi aýdyňda dolanyp barmak barada pikir ediňiz okmy? Ýagdaýyňy seredin. Soňky tüýkürük sakal ezmez diýdi. Ahun türmen aşarlygynyň ýanynyň keýpsiz ýagdaýda çykyp aýtdy. Ol köp oýlandy. Iki bolup edilen gurrunun ýöne däldigine bolsa ol şonu göýdirdi. 1934-nji ýylyň tomsy öz hökmüni ýöredip başlady. Ahun günörtanky ýylyň naharyndan soň işiniň sanjylap başlandygyny Mämmedşan beýle kolundy aýtdy. Ýöne ol bir wada Sergey Volkowyň höwes süren naharyny öňüne getirendigini ýollaşlaryna aýtmakdan taklandy. Ahunyň maňdaý derlep ýüz keşfi ýütkap başlady. Mämmedşan öýdürenip sorady. Ahun baba sen hem boldy? Bilmedim oğlum. Nahary kim getirip berdi? Sergey Volk getirip berdi. Oturanlar ýylan görennek boldular. Mämmedşan titkinip gitdi. Wagt görlemini. Ýerini bir näme etmeli. Ahun irejan geňdäligini aňdydy. Nanyň içine alyp zamymda galan aşdan garyňdy. 2 saatany ýumurtga ýalydyňdy. Üstümizde kuşgurlayan möjek piten itlerin hersine bir yerini berip görün diýdi. Oğlunlar aýdyrşy etdiler. Yarım saatdan möjek piten itlere seredenlerine olaryň ikisi gözlerini peteredip garynlaryny çiğşerip ýürüp galypdyr. Mämmedşan gap gelip Ahuny ýagdaý etdi. Ahun baba, size awu berilipdir. Sergey Volkov size elken şereket eden eken o. Bidenini size näme medeli? Ahun. Dügnükme keserlen yatan Şamil'in ayağına kirli zorağı sorap getirin. Zorabi suwa salyp çykaryp, şu jamy kirli suwuny sıkyp alın. Siz onu näme etjek? Ahun, işşek. Eger şondan soň gaýtaryp bilsem, hazırlanır üstten çykdygymdyr diýdi. Oğlanlar Ahun gaýdy etdiler. Zorabyň kirli suwy içildi. Ahun gareder bolup, sary jerk dedi. Zordan gaýtardy. Öýdün ýelaran Ahun. Oğlanlar,
Sergey Volk güle işiniz bolmasyn diýip bir taly uka etdi. Ahun öýlendir ýözüne geldi. Şondan soň kä wagt agzyndan burnundan goýgan gelmek ketele başlady. Bir ýagdaý 3 aya çekdi. Gepe gidip Ahunun aşına ağı watan Sergey däli ýaly saňsar boldy. Olar spaý gepläp ýören närsäniň gep södemi ýetdi. Akyl huşum, türmen aşalyny ony tezlikde därgana urutmak bardy aly edip berdi. Daň taýy berdi. Gadim buthananyň zaňy ýaly sarlanyp duran sudury ilk bilen komendant Vasilowyň gözü düşdi. Ol gözüne ananmady. Algap bardy da 2 saat ýatagyl ýerine terkep alyp geldi. Derrew ýüpük edip ýere ýatyrdy. Vasilov gözüne ananman äm-säm boldy. Dili tutulan ýaly boldy. Bir Sergey Volkov ýaly diýip ol onuň ýüregini barlady. Vasilov Sergeýiň eline ak kagaz aldy. Kagazdaky ýazylan sözleri okudy. Men gudratly agyna hyýanat edipdirin. Gepe gidip özümden palturdum. Şondan bäri bir zat meni öz erkime goýman, çaltyrak boýnuma syrtmak saryp asmaga çagyrdy. Öz erkime goýmady. Ýöne ahun gülün ölmeli adam däl. Öz elim bilen ýazýan inni men günämi kim ötörke? Sergey Volkov. Şowun ýer bilen ahun oýunmady. Mehmet Sanly gapbardy da ahun baba, siz bugün köp ýatdyňyzly. Hani oýunyň şuň hammamy gitmeli günümiz diýdi. Ahun ukuda ýaly ýatyrdy. Ýaşy 70'e terrorun Sabureke gelip Moğolly Ýagmyr Ahunyň açyk galan goýun gözlerini Saýelynyň gataňy aýaty bilen sypylap ýumdurdy. Sabureke gönüne geldi. Aýda onlar. Bugün biziň Ahun babamyz müdümýlik uka gidipdir. Kimin elinden ne edip gidenligine bolsa göz ýetirdik. Oho dogonlar. Bir pirlik ýetişip barýan hoşgulaw Ahunymyz allardyk. Sabureke uly bilen tedetdi. Oňa ýüren hemmeler ah arman ne giden Ahun babamyz o. Aşına ağarlyn Ahun babamyz entekler ölmeli däli diýilen agyr sesler uzaklar diýenlerini. Türmäniň günü or tarapyna Diýosaray diýen ýerde Moğolly Ýagmyr Ahuny iň soňky ýolyny uratmak üçin 2000-den gowrak adam görew çolup gatnaşdy. Şondan soň şol ýüliýe Ahun baba ýüliýat ady galdy. Söz soňy. Ýeriniň diýarynyň ertirkuni barada süýzi arzulara gark bolan Moğolly Ýagmyr Ahun Muhammed oğlunyň eden arzulary bugün hasyl boldy. Külli türkmen öz garaşdyrlygyny, öz ýetiýarlygyny gadanan soň ähli zat aýan boldy. Ähli türkmen eri totalitar sistemadan azat boldy. Sen diniň ziýanyny kadrlaryny ýaýradyjy. Sen baý diýip daşdaşdyrylan atylanma ýatlamagy, olaň gören sömlerini ertirkin nesli ýetirmäge wagt ýetdi. Hawa. Uzak özbek topragyny ýatan Moğolly Ýagmyr Ahun bugün tirsegine galdy. Ýöwletiniň etrabynyň häkimi Ýagşymrat Taýyrowyň, Watan olarky Moskwa daýhan birleşiginiň başlygy Arsyny Urwada Kadyrowyň, Ahunyň ineti Jumatynyň ogly Perdeliniň, oba ýaşullarynyň unumy bilen Moğolly Ýagmyr Ahunyň gadym kümünleriniň ýanyndan mesçit bina edildi. Şo mesçide bolsa, ertirki gününe ynamly garan Moğolly Ýagmyr Ahun Muhammed Berdoğlu'nun adı da kıldı. Ertirki netil, külli Türkmenin şeýle Ahun oğullarının, işanların, bayların yalan töhmeti taslanıp, ağır tüteme dusar edenliklerini beyan edip gitmek kurdu. Ul nesillen olan her bir adamın borcu olup duruyor. Kitabın sonu. Kitap, köýerler we kerler üçin Türkmen Döwlet Kitapkanasynyň ýazgy edişi köpeldiş bölümini ýazga geçirildi. Tetrişdori Husan Ataýew okudy Settar Abduýew. 2008-nji ýylyň dekabr aýy.